Ynha, şeýlelik bilen, syçanjyk hiç kim ýok ýerinde özüni şir edip görkezmek bilen onýança-da onuň bir gapdalynda diňläp duran pişik onuň üstüne topulmak bile bolýar. Diýmek, şu çagalara ulumsylygyň, ýagny men-menligiň bolýan däldigini şolaryň aňyna düşündirmek ýeňil bolýar. Şular ýaly gurjak sahnalarymyzyň, halk ertekilerimiziň gahrymanlarynyň birnäçesi biziň kitaphanamyzda bar hem-de ony biz çagalarymyza, körpeje çagalarymyza şular ýaly sahnalaryň üsti bilen günde Her gün diýen ýaly biz öz çagalarymyza hyzmat edýäris. Mundan başga-da biz öz çagalar kitaphanamyzda mekdep çagalary bilen belli sene günlerine bagyşlap bäsleşikleri gurnamak, soň sorag-jogaplar alyşmak, söhbetdeşlik agşamlaryny geçirmek, özara çagalaryň arasynda, ýaşlaryň arasynda bilimini artdyrmak maksady bilen olary bäsleşdirmek ýaly agşamlaryny guraýarys. Şeýle hem Şu welaýatymyzyň çäklerinde ýerleşýän körpeje çagalarymyzyň hem çagalar baglaryna baryp ýörite gurjak oýunlarymyz bilen olara sahnalary görkezip gaýtýarys. Olar bilen her hili oýunjyklary, çaga oýunjyklaryny, tapmaçajyklar, şol öz ýaşyna degişli ertekileri gürrüň berip, çagalarda kitaphana bolan uly höwesini artdyryp gaýtýarys. Esasan hem şu çagajyklarymyza ertekiler gürrüň bermek, tapmaçalary gürrüň bermek, tapmaçalar öwretmek, olara aýdym, goşgular öwretmek, olardan gyzyklanma döretmek, şeýle hem ýaş çagajyklarymyzyň eýýäm mekdep ýaşyna ýetmedik çagalarymyzyň hem kitaphana bolan höwesini artdyrmak ugrunda birnäçe işler alnyp barylýar. Şeýle hem mekdep ýaşyna ýeten ýaş nesillerimiziň bolsa nim öz kitaphanamyzyň içinde bäsleşikleri çalt-çaltdan gurap durmak, surat çekmek bäsleşikleri ýa-da bolmasa sorag-jogap alyşmak bäsleşikleri, şeýle-de bir belli bir ylmyň, bilimiň pudagyna degişli bolan bäsleşikleri gurnap durmak, olar eýýäm çagajyklaryň bir has hem okamagyna, has hem uly sepgitlere ýetmegine olara itergi berýär. Şeýle hem biziň kitaphanamyzda diňe bir ýaş nesillerimiz, körpeje çagalarymyzdan daşary hem uly ýaşlarymyz hem gelip biziň kitaphanamyzda köp maglumatlary almak, döwürleýin maglumatlar, ýurdumyzda bolýan üstünlikleri olara çalt ýetirmek, biziň günlerimizde häzirki ajaýyp zamanamyzda şu kitaphana ulgamymyzda ýaşlarymyza habarlary çalt ýetirmegiň elektron görnüşleriniň, ylmyň, tehnikanyň ösen görnüşleri hem häzirki günde bizde has hem uly depginlere alyp bardy. Bu bolsa ýaşlarymyzy, halkymyzy, uly ýaşlarymyza olaryň isleg bildirýän soraglaryna çalt tapyp bermekde, kitaplary, habarlary çalt tapyp bermekde elektron tehnikanyň üsti bilen hem uly işler alnyp barylýar bu günki günde. Bulardan başga-da biziň hazynamyzda ýaş nesillerimiz üçin, çagalarymyz üçin diňe bir türkmen ertekileri bolman, eýsem, daşary ýurt döwletleriniň hem ertekileri ýa-da bolmasa türkmen halk ertekileriniň daşary ýurt dillerinde terjime edilen görnüşleriniň-de birnäçesi bardyr. Bu bolsa biziň ýaş körpejelerimizi, ýaşlarymyzy dünýä dilleri bilen ugrukmakda, daşary ýurt dillerini öwrenmekde hem uly gollanma bolup durýar. Biziň gaznamyzda saklanýan sözlükler, terjime kitaplary, bular has-da şol ýaş çagalarymyza öwretmäge, öwrenmäge uly gollanma bolup durýar. Ynha, şu pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza biz kitaphanaçylara işlemäge, döretmäge şeýle döredip berýän uly mümkinçilikleri üçin köp sagbolsunymyzy aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmydama rowaç bolsun! Şu pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin türkmen halkymyzy 2024-nji Täze ýyly bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Sag boluň Laçyn Aşyrowa beren gyzykly, täsirli gürrüňleriňiz üçin. Size-de mundan beýläk çagalar bilen alyp barýan işiňizde uly üstünlikler ýar bolsun! Mähriban ildeşler, eziz watandaşlar, ynha bilşimiz ýaly, biziň welaýatymyzda diňe welaýat merkezlerinde kitaphanalaryň gurlup ulanylmaga berilmän, eýsem, çet etraplarymyzda, çet obalarymyzda hem medeniýet öýleriniň gurlup ulanylmaga berilmegi, şol ýerde bolsa kitaphanalaryň bolmaklygy bizi diýseň buýsandyrýar. Ynha bilýäs, Saýýara, siz etrap kitaphanasynda zähmet çekmek bilen, etrap kitaphanasynda, etrapda, oba ýerlerinde, oba ilatlaryna hyzmat etmekleri ýola goýýarsyňyz. Bular dogrusynda siziň bilen söhbetdeşligimizi dowam etsek. Ynha, kitaphanalarda bir kitaphana diýlende, bir ýadyňa düşýär, ähli bir hazynanyň jemlenen ýeri, ylymyň, bilimiň öwrenilýän ýeri, şol ýere baryp öwrenýän adamlar, şol ýerden bir kämilleşýän adamlar diýseň kän. Oba ilatyna hyzmat etmegiň özi hem aýrybaşga tapawutlandyrylýar. Ine şular dogrusynda, oba ilatyna hyzmat etmek dogrusynda alyp barýan işiňiz barada söhbetimizi siz bilen dowam edeliň. Biz hem etrap kitaphanasynda zähmet çekmek bilen, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň ýol-ýörelgelerinden yz alýan Arkadagly Gahryman Serdarymyz durmuşymyzda gün-günden täze üýtgeşikler, özgerişler amala aşyrýar. Ähli ulgamlarda gazanylýan bu üstünlikler bolsa halkymyzy bagtyýarlyk ýoluna eltýär. 2023-nji ýyl Arkadag Serdarly bagtly ýaşlar ýyly diýip yglan edilmegi hem biziň ýurdumyzda ýaşlara uly orun berilýändigini görkezýär. Biz Çärjew etrabynyň Farap şäher kitaphanaçylary bolup, şäherimiziň çägindäki bakja-baglarynda, umumybilim berýän orta mekdeplerinde yzly-yzyna çäreler gurnaýarys. Çärelerimiziň bolsa täsirligini artdyrmak maksady bilen, biz çärelerimize sungat işgärlerini, halypa mugallymlary, il sarpaly ýaşulularymyzy, mährem enelerimizi çagyrýarys. Kitaphana işini ýokarlandyrmak maksady bilen okyjylarymyza kitap bilen deň derejede elektron kitaplarymyzy hem hyzmat edip hödürleýäris. Gelen okyjylarymyza bolsa biziň kitaphanamyzda gerekli kitabyny tapyp bermek maksady bilen hökmany elektron kitaplarymyzdan olara elektron katalogymyza ýüzlenip gelen okyjynyň islegini kanagatlandyrýarys. Gündogaryň beýik akyldar şahyry Magtymguly Pyragynyň doglan güni 300 ýyllygy mynasybetli çagalaryň arasynda, mekdep okuwçylarynyň arasynda şygryýet bäsleşiklerini, surat bäsleşiklerini yzygider geçirip durýarys. Ýagny kitaphanamyzyň özünde bolsa okyjy konferensiýasyny, sazly edebi agşamlary geçirip, yzly-yzyna sergiler gurnaýarys. Biz sergilerimizi tiz-tizden gurnap durýarys. Biziň maksadymyz ýaşlara okuwa, ylyma, kitaba bolan söýgüsini döretmek isleýäris. Biziň ýurdumyzda ýaşlara şeýle uly hormat, üns berilýär. Okamana, işlemäne, döretmäne, ýagny ýaşlaryň arasynda bäsleşikler geçirilýär. Kitaphana işgärlerimiziň arasynda-da aýratyn kitaphana işini ýokary derejede alyp barmak maksady bilen öwrenmek üçin kitaphanaçylaryň arasynda bäsleşik geçirilýär. Özümiziň welaýat kitaphanamyzda bäsleşik geçirildi. Men özüm ýaş kitaphanaçy hökmünde şo bäsleşige gatnaşyp, bir özümde tejribämi ýene bir artdyrmaklygy öwrendim. Nesip bolsa, gelesi ýylda ýene gatnaşyp, şu baýrakly orun alaryn diýen maksat edindim. Häzirki döwrüň şahyrlarynyň eserleri bolsa, biziň ýaşlarymyzyň arasynda söýlüp okalýan eserler bolup durýar. Ondan başga-da, ýa biziň okyjylarymyz esasan hem Gahryman Arkadagymyzyň paýhas ummanyndan dörän eserleri söýüp, yhlas bilen okalýan eserler bolup durýar. Ähli kärdäki, ähli ýaşdaky okyjylarymyz özüne gerek maglumatlaryny alyp okaýarlar. Her bir etrap kitaphanalarynyň hünärmenleri kitaphana ulgamynda ýetilýän sepgitler, mundan beýläk öňümizde durýan wezipeler we alnyp barýan işlerimiz baradaky çykyşlary özleri beýan edýärler. Men hem şu pursatda oba kitaphanalarynyň işlerini kämilleşdirmekde, döwrebaplaşdyrmakda, ösdürmekde uly we tejribe kömeklerini bermekde biziň kitaphanamyzda alnyp barýan işleri barasynda sözläsim gelýär. Biziň kitaphanamyzda kitaphanalara usuly kömek bermek işi ähli bölümleriň üsti bilen amala aşyrylýar. Kitaphana täze okyjylary çekmek, ýaşlarda kitaba bolan söýgini döretmek, kitaba bolan hormaty has-da çuňlaşdyrmak, bitewi elektron kitaphana ulgamy boýunça hyzmat etmek, ony doly derejede ýola goýmak, elektron kitaplary ýaşlaryň arasynda wagyz-nesihat işini alyp baryp, ony has-da kämilleşdirmek, etrap kitaphanalaryna welaýat kitaphanasy usuly merkez bolup durýar. Etrap. Oba kitaphanalarynyň işini kämilleşdirmek maksady bilen, welaýat kitaphanasynda okuwlary ýygy-ýygydan geçirilýär. Kitaphanaçylaryň ylmyň, tehnikanyň, medeniýetiň gazanýan täzelikleri bilen yzygiderli tanyşdyrylyp durulýar. Kitaphana işi boýunça umumy nazary we amaly häsiýetdäki täze işleri öwredýärler. Usuly we bibliografiýak gollanmalar bilen tanyşdyrylyp durýarlar we biz hem bularyň ählisini öz işlerinde peýdalanylmaga gazanýarys. Biziň etrabymyzda ýaşlara nusga alarlyk oňat terbiýe bermekde we ylmyň tehnologiýalarynyň ösüşini çaltlandyrmakda kitaphanalaryň alyp barýan işlerine uly uly üns berilýär. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe okyjylar köpçüligine hyzmat etmek işini dünýä derejesine çykarmak, medeni we ruhy baýlygymyza bolan neşir önümleri aýawly saklap geljekki nesillere ýetirmek, neşirleriň wagyz edilişini kämil we döwrebap usullary bilen işjeňleşdirmek kitaphanalaryň iň esasy wezipesiniň biri bolup durýar. Şol nukdaýnazar hem kitaphana işini kämilleşdirmek, häzirki döwrüň ösen tilsimatlaryny kitaphana işinde peýdalanmaklygy kitaphanaçylara düşündirmek üçin hormatly Prezidentimiziň eserleriniň terbiýeçilik ähmiýeti gaty uludyr. Şol nukdaýnazardan hem kitaphana işini kämilleşdirmek, häzirki döwrüň ösen tilsimatlaryny kitaphana işinden peýdalanmaklygy kitaphanaçylara düşündirmek üçin Gahryman Arkadagymyzyň eserleri terbiýeçilik ähmiýeti gaty uludyr. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden sagbolsun aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun! Tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, türkmen halkymyzy 2024-nji Täze ýyly bilen tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Sag bol Saýara, saňa-da beren gyzykly, täsirli gürrüňleriň üçin. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe etrap kitaphanasynda alyp barýan işleriňde mundan beýläk-de uly üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýäris. Gülälek, söhbetimizi seň bilen dowam edeli. Gülälek, bilşimiz ýaly, şu ýyl seň üçin bir ýatda galyjy, täsirli ýyllaryň biri boldy. Üstünlikli, bagt getiren ýyllaryň biri boldy. Bagtyýar ýaşaýşa, eziz Watanymyza, käriňe bolan söýgiň bu günki gün seni uly üstünliklere iterdi. Gülälek, ine, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda Watanyň geljegi bagtyýar ýaşlar atly bir hünär bäsleşigimizde baýrakly orunlara, ýagny ikinji orna mynasyp bolmagyň biziň welaýatymyzyň kitaphanaçylarynyň hem işiniň ilerlemegine bir ýakyndan ýardam berdi. Şu üstünligiň dogrusynda, kitaphanada alnyp barylýan işler dogrusynda Gülälek söhbetimizi seň bilen dowam edeli. Her bir dogýan nurly güni bilen ykballarymyza ýatdan çykmajak ýakymly pursatlary paýlaýan, goja taryhyň sahypalaryna altyn harplar, zer setirler bilen ýazylan, türkmen ýaşlaryna uly ynam bildirilen, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar diýlip yglan edilen ajaýyp ýylymyzyň her bir güni-aýy, her bir pursady göwün galkyndyryjy ajaýyp wakalara beslenýär. Adam ykbalynda her bir ýakymly ýatlamalaryň ömürlik aňymyzda galyşy ýaly, bu ýyl hem türkmen ýaşlaryna uly ynam bildirilen, Bizi ýaşlara uly ynam bildirilen Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýyly meniň hem durmuşymda ýatdan çykmajak ýakymly pursatlara baý boldy. Her ýyl däp bolup gelşi ýaly, kitaphana hünärmenleriniň arasynda yglan edilýän, bu ýyl hem yglan edilen ajaýyp bäsleşigiň, ýagny Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyzda Watanyň geljegi bagtyýar ýaşlar atly bäsleşigiň ilki welaýat tapgyryna gatnaşyp, birinji orna mynasyp bolmak, Soňra bolsa, döwlet tapgyrynda geçirilen bäsleşikde ikinji orna mynasyp bolmak meniň durmuşymda ýatdan çykmajak ýakymly wakalaryň biri boldy. Ynha, mälim bolşy ýaly, her ýyl ýurdumyzda şeýle bäsleşikleriň geçirilmegi bizi ýaşlaryň kitaphana ulgamynda zähmet çekmäne uly itergi berýär. Bu bäsleşikde baýrakly orunlara mynasyp bolmak meni has üstünlikli zähmet çekmäne ruhlandyrdy. Men geljekde-de ýurdumyzyň kitaphanalar ulgamyna öz mynasyp goşandymy goşjaklygyma Şu ajaýyp pursatda ynandyrasym gelýär. Çünki biz ýaşlar, sesine ses goşup döwrüň, öz ornuňda bolsa paýyň, şundan uly bagt ýokdur. Watan, hyzmatyňa taýyn. taýyn diýip, ak ýürekden halal zähmet çekmegimiz galýar. Biz ýaşlara uly ynam bildirip, Arkadagly Serdarymyz Watanymyzyň bagtyýar ýaşlarymyzyň bagtyýarlygy Watanymyzyň geljegi bilen berk baglydyr diýip belläp geçýär. Şu bäsleşigiň jemleýji tapgyrynda hem üstünlik gazanmagym meni öz işime bolan ussatlygymy ýene bir gezek aýdyň subut etdi. Men geljekde-de ýurdumyzyň kitaphanalar ulgamyna öz mynasyp goşandymy goşjakdygyma şu pursatda ynandyrasym gelýär. Ýagny Döwletmämmet Azady adyndaky Arkadag şäher kitaphanasynda geçirilen döwlet derejesindäki bäsleşige gatnaşmagym, kitaphana hünärmenleri bilen pikir alyşmagym, galyberse-de olar bilen öz işimiz baradaky gyzykly söhbetleri etmek has-da ýakymly boldy. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Serdarymyzyň saýasynda biz ýaşlaryň döwrebap işlemegimiz, şeýle döwrebap edaralarda döredijilikli zähmet çekmegimiz üçin, ösüp gelýän ýaş nesilleriň beden taýdan sagdyn, ruhy taýdan kämil, giň dünýägaraýyşly ýaşlar bolup ýetişmegi üçin ähli mümkinçilikler, şertler döredilýär. Döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanýan ýaşlaryň bolsa her biriniň kalbynda bu gün Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Serdarymyza buýsançly sözler pürepürdir. Ýurdumyzda ähli ulgamlar bilen bir hatarda, kitaphana ulgamynyň hem dünýä derejesinde döwrebap ýola goýulmagy örän buýsandyryjy ýagdaýlaryň biridir. Aslynda türkmen halky kitaba uly sarpa goýýan halk. Munuň şeýledigini bolsa geçmişde ata-babalarymyzyň ýekeje kitaby guba düýesine çalşan Nurmyrat Saryhanowyň kitap hekaýasyny okanymyzda hem aýdyň göz ýetirýäris. Ynha, hut şu ýylyň özünde Gahryman Arkadagymyzyň birnäçe kitaplaryny ilkinjileň hatarynda elimize almak, ýüzümize sylmak bagtynyň miýesser edenligine bolsa biz diýseň buýsanýarys, begenýäris. Gahryman Arkadagymyz Ömrümiň manysynyň dowamaty atly ajaýyp eserinde Terbiýe bagtyýarlygyň çeşmesi bölüminde Kitaphanalar, paýhaslar öýi diýip belläp geçýär. Hakykatdan-da, kitaba uly sarpa goýýan Gahryman Arkadagymyz özüniň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi, Paýhas çeşmesi, Ömrümiň manysy, Ömrümiň manysynyň dowamaty atly ajaýyp eserlerinde kitaphanalar hakda, kitap hakda birnäçe ajaýyp jümleleri getirýär. Hakykatdan-da, şeýle döwrebap ojakda zähmet çekmegiň özi, şeýle mukaddes käriň eýesi bolmagyň özi, onda-da şu bagtyýar zamanada özüň hakyndaky edilýän aladany duýup ýaşamagyň özi bolsa bagtlykdan nyşan bolsa gerek. Arkadagyň her bir pendini sena saýyp ömrümize, Arkadagyň her bir bendini sena saýyp ömrümize, Nura besläp gül Watany, şan getirip döwrümize, Ösüşlerden ösüşlere öňe barýan nesiller biz, Öňe, diňe öňe barýan Arkadagly nesiller biz. Ynha, biziň kitaphanamyzda hem ýan kärdeşlerimiziň hem belläp geçişi ýaly, Ýurdumyzyň bedew batly ösüşlerini Gahryman Arkadagymyzyň alyp barýan, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan içeri we daşary syýasatyny, öňdengörüjilikli içeri syýasatyny, ynsanperwer daşary syýasatyny wagyz etmekde, galyberse-de, Gahryman Arkadagymyzyň jöwher paýhasyndan dörän ajaýyp eserlerini halkyň arasynda wagyz etmekde uly işler amala aşyrylýar. Ynha, hemmämize mälim bolşy ýaly, Gündogaryň beýik akyldary, Türkmeniň nusgawy şahyry Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy mynasybetli ýurdumyzyň ähli künjeklerinde bolşy ýaly, bu günki gün biziň Lebap welaýat kitaphanamyzda hem şahyryň doglan gününiň 300 ýyllygyna uly taýýarlyklar görülýär. Ynha, şahyryň doglan gününiň 300 ýyllygy mynasybetli biziň welaýat kitaphanamyzda halypa şahyrlar bilen döredijilik duşuşyklary, galyberse-de, ýaş şahyrlaryň arasynda bäsleşikler yglan edilýär. Gahryman Arkadagymyz hut şu ýylyň özünde Ajaýyp kitaplary bilen birlikde Magtymguly Pyragynyň döredijiligine bagyşlap, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy atly ajaýyp şygryny hem halkymyza peşgeş berdi. Ýagny şu şygryň ilkinji setirlerini okanyňda hem ähli şygyr äleminiň wepaly hyzmatkäri, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy, mizemez binalaryň peýmany-ygtybary, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýip belläp geçýär. Hakykatdan-da, Gahryman Arkadagymyzyň bu ajaýyp goşgusynyň ilkinji setirlerini okanyňda, Magtymguly Pyragynyň şygryýet dünýäsine aralaşanyňy duýman galýarsyň. Şygryýetiň murabba görnüşine degişli bolup, okyjy üçin örän bir sada, düşnükli dilde ýazylan bu ajaýyp şygryň her bir setirini okanyňda, özüň türkmen halkydygyna, onda-da şu bagtyýar döwrümiziň bagtyýar ýaşlarydygyna buýsanjyň, begenjiň artýar. Ynha, geljek 2024-nji ýylda Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna ähli babatlarda biziň ýurdumyzda uly taýýarlyklar görülýär. Ýagny, ÝUNESKO-nyň Dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň sanawyna Magtymguly Pyragynyň goşgularynyň girizilmegi örän buýsandyryjydyr. Hakykatdan-da, döwürleriň, nesilleriň, eýýamlaryň, heňňamlaryň şahyry, köňüllerimizde, ýüreklerimizde orun alan türkmeniň akyldar şahyry. şahyry Magtymguly Pyragynyň döredijilik söhbedi bir gepleşigiň, bir söhbetdeşligiň çägine sygardan juda giňdir. Çünki şahyryň şygyrlary gün geçdigiçe her bir ynsanyň kalbynda müdimilik orun alýar. Bir suprada taýýar kylynsa aşlar göteriler bu ykbaly türkmeniň diýip, türkmen halkynyň ykbalynyň göterilmegini turuwbaşdan arzuw eden şahyryň bu gün ykbaly göterilen türkmen halky şahyryň doglan gününiň 300 ýyllygyna barha golaýlaşýar. Hakykatdan-da, Gahryman Arkadagymyz özüniň halkymyza peşgeş beren Ynsan kalbynyň öçmejek nury atly ajaýyp eserinde Pyragynyň şygyrlary ähli nesiller üçin beýik taglymatdyr diýip belläp geçýär. Hakykatdan-da, bu günki gün biziň kitaphanamyza gelýän aglaba dürli ýaşdaky raýatlarymyzyň, okyjylarymyzyň birnäçesiniň şu Magtymguly Pyragynyň kitaplaryny we ol hakdaky kitaplary gyzyklanyp, Gahryman Arkadagymyzyň ähli kitaplaryny gyzyklanyp okamagy Biz kitaphanaçylarda işimize bolan söýgini has-da artdyrýar. Ynha, biziň kitaphanamyza gelýän dürli ýaşdaky raýatlara biz özümiziň hyzmat ediş bölümimiziň üsti bilen biz kitaphanaçylar döwrüň talabyna laýyk, okyjylaryň isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen döwrebap hyzmatlary ýola goýýarys. Häzirki wagtda biziň günsaýyn okyjylarymyzyň sany barha artýar. Şeýle döwrebap kitaphanalarda, şeýle döwrebap mukaddes ojakda işlemegiň özi, şeýle mukaddes käriň eýesi bolmagyň özi bolsa uly bagtdan nyşandyr. Bu günki gün döwrüň ösmegi bilen, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Serdarymyzyň halkymyza berýän ähli peşgeşleriniň biri bolan Sanly ulgamyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, ähli ýerlerde bir döwrebap tehnologiýalardan peýdalanýan ak mekdepler bilen birlikde kitaphanalar ulgamynda hem bir bitewi elektron ulgamynyň köm hyzmat etmegi örän buýsandyryjy ýagdaýlaryň biridir. Ynha, ýaňy hem belläp geçişimiz ýaly, bäsleşikde orun almagym meni has-da bir işime bolan söýgimi has-da artdyrdy. Men geljekde-de öňümde baş maksadym Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadag Serdarymyzyň biz ýaşlara bildirýän uly ynamyny, mukaddes ynamyny ödäp, geljekde-de Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň biz ýaşlara bildirýän mukaddes ynamyny ödäp, kitaphanalar ulgamyna öz mynasyp goşandymy goşjakdygyma şu dabaraly pursatda ynandyrasym gelýär. Çünki özümiz hakyndaky edilýän aladany biz her gezek elimizi ýüregimiziň üstüne goýup, harasatlar alma syndyrylan siller, nesiller döş gerip, Gora şanymyz diýip, döwlet senamyzy ýerine ýetirenimizde hem mukaddes ynamyň her bir bendini duýup ýaşaýarys. Şowly bolsun gadamlaryňyz, goý sag bolsun janyňyz! Siziň bilen birdir mydam ykbalymyz, ilimiz. Täze döwür, täze eýýam, beýik geljege gadam Arkadagly Serdar bilen öňe barýar gül Watan. Türkmen halkyny bedew atly ösüşler bilen ösüşiň täze belentliklerine tarap ynamly öňe alyp barýan, Ýaşlar, ýaşaýşyň tugudyr diýip, biz ýaşlara uly ynam bildirýän, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçly menzillerde rowaçlyklara beslensin! Goý, keremlidir ene toprak, keramatdyr mawy asman, Edermendir ogul-gyzyň Jan Watanym Türkmenistan diýip, waspy şygyr bilen söýlenen Jan Watanymyz Türkmenistan döwletimiz goý gülläp gül açsyn, onuň gazanan üstünlikleri dowamly bolsun. Şu ajaýyp pursatda ülkämize şatlyk-şowhun bolup, baky bahar bolup gelýän täze 2024-nji ýyl bilen tutuş bagtyýar türkmen halkymyzy, Gahryman Mähriban Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy tüýs ýürekden gutlaýaryn. Goý, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýyly ýaly geljek 2024-nji ýyl ýurdumyza rysgal-döwlet getirsin, bereket getirsin! Tagamlaryňyz datly bolsun, gadamlaryňyz batly bolsun, täze ýyllaryňyz gutly bolsun! Sag bol, Gülälek, beren joşgunly gürrüňleriň üçin. Saňa-da Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe, geljek täze ýylda-da şeýle üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýärin. Mähriban kitaphanaçylar, gelip, Biziň şu günki gepleşigimize gatnaşanyňyz üçin siziň ähliňize sagbolsun aýdýarys. Siziň ähliňize-de saýlap alan mukaddes käriňiz bolan kitaphana ulgamynda çekýän zähmetiňizde uly üstünlikleň arzuw edýäris. Kitaphana ulgamynda döredilip berilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp, giň okaýjylar köpçüligine döwrebap hyzmat etmegiň ugrunda alyp barýan işleriňiz mundan beýläk-de rowaçlyklara beslensin! Siziň saýlap alan mukaddes käriňizde, kitaphana ulgamynda çekýän her bir tutumly işleriňizde uly rowaçlyklaryň ýar bolmagyny arzuw edýäris. Ine, mähriban ildeşler, eziz watandaşlar, size ýetirmek islän söhbetdeşliklerimiz şulardan ybarat. Döwlet adam üçindir diýýän baş şygary ýörelge edinýän, eziz Watanymyzy ösüşiň täze belentliklerine tarap öňe, ynamly öňe alyp barýan Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edip, şu günki Altyn asyr teleýaýlymynda Lebap welaýat kitaphanasynda kitaphanaçylar bilen taýýarlan gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Şu pursatda Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin türkmen halkymyzy täze 2024-nji ýyly bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Täze ýyl her bir ojaga, her bir maşgala agzybirlik, bereket, rysgal-döwlet getirsin! Täze ýyl her bir öýe çaga gülküleriniň belentden ýaňlanmagyny tüýs ýürekden arzuw edýäris. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadag Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Il-ýurt bähbitli, bütin adamzat ähmiýetli alyp barýan her bir tutumly işleri rowaçly menzillerde rowana bolsun! Ine, şeýle ýagşy arzuwlar bilen şu günki Altyn asyr teleýaýlymynda Lebap welaýat kitaphanasynda taýýarlan gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Ýene ýagşy günlerde Altyn asyr teleýaýlymynda duşýançak hoş sag boluň! Gepleşigi alyp bardy Lebap welaýat kitaphanasynyň birinji derejeli usulçysy Akjagül Şamuhammedowa. Mebata mebata owadan geýim Mebata mebata güýzde geýiň Mebata mebata gyşda geýiň Mebato mebato. Mebato brendiniň güýzki we gyşky egin-eşiklerini ýurdumyzyň ähli künjeginde ýerleşýän Mebato dükanlaryndan örän amatly bahalardan satyn alyp bilersiňiz. Mebata mebata owadan geýim Mebata mebata güýzde geýiň Mebata mebata gyşda geýiň. Ykjam we rahat ol. Mähriban ildeşler! Täze Aý kompaniýasy siziň ähliňizi Täze ýyl bilen gutlap, innowasion tehnologiýalar arkaly Türkmenistanda ilkinji gezek öndürilen Meat Sticks etli taýajyklary hödürleýär. Ýokary hilli etden taýýarlanýan bu önümler dünýä standartlaryna laýyk bolup, halkara ISO we Halal sertifikatlaryna eýedir. Täze Aý, ýürekleriň islegi! Essalawmaleýkim hormatly harby gullukçylar! Salam eziz watandaşlar! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda bu günki günde döwletli Diýarymyzda Täze ýyl baýramçylygy uly şatlyk-şowhun bilen bellenip geçilýär. Täze 2024-nji ýyl bilen Gahryman Arkadagymyzy hem-de hormatly Belent Serkerdebaşymyzy, şeýle-de ähli türkmen halkymyzy tüýs ýürekden mähirli gutlaýarys. Merdana ýurt gerçekleriniň Watan goragynda pugta durup, harby gulluklaryny birkemsiz ýerine ýetirmekleri üçin bimöçber işleri durmuşa geçirýän hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň jany sag, ömri uzak, belent başy aman bolsun! Bu günki günde Täze ýyl baýramy mynasybetli dabaralar ähli harby we hukuk goraýjy edaralarda bolşy ýaly, Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylarynyň gatnaşmagynda hem ýokary derejede geçirilýär. Häzir bolsa Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylarynyň gatnaşmagynda Täze ýyl baýramy mynasybetli taýýarlanan baýramçylyk dabarasyna başlaýarys. Çaşdanam atly ata atlanandyrlar, Jeýhun deý joşguna batlanandyrlar, Diňe ýagşylykda ýatlanandyrlar, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Bu möwsüm ömrüň bagy-bossany, Bu möwsüm döwrüň ajap dessany, Bu möwsüm gülleriň güli reýhany, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Görelde alýandyr atadan ogul, Ýerlige eýerýär dogumdan dogum. Günlerim beglige, saglyga sowul, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Görelde alýandyr atadan ogul, Ýerlige eýerýär dogumdan dogum. Günlerim beglige, saglyga sowul, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Gujur-gaýrat hyjuw merdem billedir, Agzybirlik hem jebislik illedir, Pähim-paýhas adamçylyk hilledir, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Bu möwsüm ömrüň bagy-bossany, Bu möwsüm döwrüň ajap dessany, Bu möwsüm gülleriň güli reýhany, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Görelde alýandyr atadan ogul, Ýerlige eýerýär dogumdan dogum. Günlerim beglige, saglyga sowul, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Görelde alýandyr atadan ogul, Ýerlige eýerýär dogumdan dogum. Günlerim beglige, saglyga sowul, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Hormatly adamlar, gadyrly watandaşlar, ine görşümiz ýaly bu günki günde Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylarynyň gatnaşmagynda baýramçylyk dabarasy ýokary ruhubelentlik derejesinde geçirilýär. Biziň merdana Watan goragçylarymyz, harby gullukçylarymyz bu geçirilýän baýramçylyk dabara bir şatlyk-şowhun bilen gatnaşýarlar. Hakykatdan hem Täze ýyl baýramçylygy bir maşgala baýramçylygy, ähli ildeşlerimiz, mähriban türkmen halkymyz bir uly şowhun derejesinde belläp geçýär. Ine, şeýle baýramlar, toýlar bu günki günde döwletimiziň ähli künjeginde geçirilýär. Biz hem şu günki günde Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylarynyň gatnaşmagynda geçirilýän baýramçylyk dabarasyna gatnaşýan merdana Watan goragçylarymyzyň baýramçylyk gutlaglary siziň dykgatyňyza ýetirýäris. Biziň söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçysy maýor Didar Baýew. Ýoldaş maýor, Täze ýyl baýramçylygy bilen tüýs ýürekden mähirli gutlaýarys. Toý gutlaglaryňyzy, baýramçylyk gutlaglaryňyzy bize tomaşa edýän watandaşlarymyza ýetirseňiz. Berkarar döwletiň täze eýýamy Galkynyş döwründe hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň ýolbaşçylygynda her bir günümiz taryhy wakalara, uly üstünliklere beslenýär. Biz merdana Watan goragçylarynyň harby gulluklaryny halal hem ak ýürekli, tutanýerli ýerine ýetirmegimize çäksiz şertler döredilýär. Döwletli Diýarymyzda toýlanýan toýlara, baýramlara merdana ýurt gerçeklerimiz hem ruhubelentlik bilen gatnaşyp öz mynasyp goşantlaryny goşýarlar. Bu günki günde Berkarar döwletimizde Täze ýyl baýramy ýokary derejede bellenip geçilýär. Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylarynyň gatnaşmagynda aýdym-sazly dabara geçirilýär. Her ýylyň her ynsan üçin aýratyn talaplary, ýatda galyjy pursatlary bolýar. Maňa hem 2023-nji ýylda Türkmenistanyň Watana bolan söýgüsi üçin medaly bilen sylaglanmak bagty nesip etdi. Bu bolsa hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň biz Watan goragçylary üçin tagallalarynyň has-da ýokarydygyny ýene bir ýola subut edýär. Biz harby gullukçylar üçin ähli döredilip beren mümkinçiliklerdir şertlerine hormatly Belent Serkerdebaşymyza, Gahryman hem mähriban Arkadagymyza egsilmez alkyşlarymyzy aýdýarys. Hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň hem-de Gahryman Arkadagymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, alyp barýan rowaçly tutumlary diňe üstünliklere beslensin! Täze ýyl baýramy bilen Gahryman Arkadagymyzy hem-de hormatly Belent Serkerdebaşymyzy we ähli Watan goragçylaryny tüýs ýürekden gutlaýaryn. Ýoldaş maýor eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Size täze ýylda täze üstünlikleri, Watan goragynda, ýurdumyzyň ykdysady howpsuzlygyny üpjün etmekde belent menzilleri tüýs ýürekden arzuw edýäs. Hormatly watandaşlar, merdana Watan goragçylary, biz bolsa bu gepleşigimizi ajaýyp aýdymdyr sazlar bilen dowam edýäs. Şirmaý, şirmaý, şirmaý darakyndan Zülpüňi bölüp gelýän şirmaý darakyndan Şirmaý, şirmaý, şirmaý darakyndan Zülpüňi bölüp gelýän şirmaý darakyndan. Dilber ýazaryn waspyň, ýandym gypyrakyňdan, Men teşnäni bir gandyr, meý berip dodakyňdan. Ýar kamaty peýkerdir, rugsany onuň zerdir, Älem kimin ömürdir, göwsümdäki ahyňdan. Meý berib-ä, meý berip, meý berip dodakyňdan, Men teşnäni bir gandyr, meý berip dodakyňdan. Meý berib-ä, meý berip, meý berip dodakyňdan, Men teşnäni bir gandyr, meý berip dodakyňdan. Pyrkat işigin ýapsam, Rehmetde wysal tapsam, Gähi gözüňden öpsem, Gäh alma ýaňakyňdan. Baglarda kylyp seýran, Aklymny kyldyň weýran, Zülpüňni bölüp her ýan, Şirmaý darakyňdan. Şirmaý, şirmaý, şirmaý darakyňdan, Zülpüňni bölüp gelýän, şirmaý darakyňdan. Şirmaý, şirmaý, şirmaý darakyňdan, Zülpüňni bölüp gelýän, şirmaý darakyňdan. Çyn maşygy messana, Laglyň meýinden gana, Hem başyňa gurbana, Hem gaşy gabakyňdan. Messana nepes kerdem, Özüne dilär hemdem, Tozun ýüzüme sürtüp, Gel çyksa aýakyňdan. Şirmaý, şirmaý, şirmaý darakyňdan, Zülpüňi bölüp gelýän şirmaý darakyňdan. Şirmaý, şirmaý, şirmaý darakyňdan, Zülpüňi bölüp gelýän şirmaý darakyňdan. Şirmaý, şirmaý, şirmaý darakyňdan, Zülpüňi bölüp gelýän şirmaý darakyňdan. Şirmaý, şirmaý, şirmaý darakyňdan, Zülpüňi bölüp gelýän şirmaý darakyňdan. Hormatly ildeşler, biz gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýäs. Biziň indiki söhbetdeşimiz Türkmenistan Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçysy kapitan Arslan Kakabaýew. Ýoldaş kapitan sizi ýetip gelýän Täze ýyl baýramy bilen tüýs ýürekden gutlaýas. Gepleşigimiziň şu ýerinde ýürek buýsançlaryňyzy ildeşlerimize ýetiräýseňiz. Sag boluň, ine-de her bir ynsanyň sabyrsyzlyk bilen garaşýan Täze ýyl baýramy ýetip geldi. Hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň taýsyz tagallalary bilen Garaşsyz, hemişelik Bitarap Diýarymyzyň ähli künjegi Täze ýyly mynasyp garşy almak üçin baýramçylyk lybasyna beslendi. Bu ajaýyp baýramyň şanyna döwletli Diýarymyzyň ähli künjeginde baýramçylyklar, aýdym-sazly çykyşlar ýokary derejede guralyp, halkymyzyň Täze ýyly mynasyp garşylamagy üçin ähli şertler döredilýär. Ine, bu günki gün hem Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylarynyň gatnaşmagynda Täze ýyl baýramy mynasybetli taýýarlanylan baýramçylyk dabarasy uly şatlyk-şowhun bilen geçirilýär. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýyly hem biz ýaşlar üçin aýratyn täsirli ýyllaryň biri boldy. Bu ýylda maňa hem Türkmenistanyň Ýaşlar baýragynyň eýesi diýen hormatly ada mynasyp bolmak bagty nesip etdi. Taryhyň gatlaryna altyn harplar bilen ýazyljak 2023-nji ýyl bagtyýar ýaşlaryň hakydasyndan hiç wagt öçmez. Täze 2024-nji ýylda asuda Watanymyza ähli babatda ösüşleri hem belent derejeleriň hemra bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýän. Bagtly hem bagtyýar günlerimiziň sakasynda duran Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun! Ýagşy umyt-arzuwlar bilen gadam basjak täze 2024-nji ýylymyz mähriban halkymyz üçin abadan, bagtyýar, rysgal-bereketli ýyl bolsun! Köp sag boluň ýoldaş kapitan. Sizi ýene bir ýola Täze ýyl baýramy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaýas. Hormatly ildeşler, biz gepleşigimizi dowam edýäs. Ata mekan bu mukaddes topragym, Göwnümi göterýär joşup kükregim. Toýlaryn goşadan toýlan türkmenim, Toýlarymyz mydam toýa ulasyn. Garaşsyzlyk, Bitaraplyk pajarlap, Iliň belent ösüşleri nazarlap. Ýaşyl tug astynda awy hatyrlap, Toýlarymyz mydam toýa ulaşsyn. Baýramdyr türkmeniň her gün aýlary, Toýlarymyz mydam toýa ulaşsyn. Baýramdyr türkmeniň her gün aýlary, Toýlarymyz mydam toýa ulaşsyn. Ýaradan ýalkamyş ýaşyl ýaýlaly, Ýaşyl ýaýla ýaraşýandyr ýazlary. Baýramdyr türkmeniň her gün aýlary, Toýlarymyz mydam toýa ulasyn. Garaşsyzlyk, Bitaraplyk pajarlap, Iliň belent ösüşleri nazarlap. Ýaşyl tug astynda awy hatyrlap, Toýlarymyz mydam toýa ulaşsyn. Baýramdyr türkmeniň her gün aýlary, Toýlarymyz mydam toýa ulaşsyn. Baýramdyr türkmeniň her gün aýlary, Toýlarymyz mydam toýa ulaşsyn. Toýlarymyz. Toýlarymyz mydam toýa ulaşsyn. Hormatly watandaşlar, merdana Watan goragçylary, Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylarynyň gatnaşmagynda geçirilýän bu baýramçylyk konsertinde ýerine ýetirilýän aýdymdyr sazlar merdana Watan goragçylaryna joşgun berýär, ylham berýär. Bu ýerine ýetirilýän aýdymlarda Täze ýylyň waspy, 2023-nji ýylymyzda ýetilen sepgitler, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň üstünlikleri wasp edilýär. Täze ýylda gowy arzuwlar edilýär. Munuň özi Watan goragçylarynyň şu günki günde bir ýokary derejede gatnaşmagynda geçirilýän baýramçylyk konserdiniň şatlyk-şowhuna beslenýändiginiň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Bizem gepleşigimizi ýene-de söhbetdeşlik arkaly dowam edýäris. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçysy, maýor Resulmuhammet Nagmatyllaýew. Ýoldaş maýor, ilki bilen-ä Täze ýyl baýramçylygy bilen tüýs ýürekden mähirli gutlaýas. Şeýle-de 2023-nji ýylda size Hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň hut özüniň degişli Permany esasynda Türkmenistanyň Watan öňündäki birkemsiz harby gullugy üçin medalynyň üçünji derejesi bilen sylaglanmak bagty nesip etdi. Munuň özi bir siziň durmuşyňyzda-da 2023-nji ýylyň bir aýratyn täsirli ýyllaryň biri bolandygyna mysal bolup durýar. Şu pursatda toý gününde, baýram gününde bize tomaşa edýän watandaşlarymyza özüňiziň ýürek buýsançlaryňyzy, Täze ýyl gutlaglaryňyzy ýetirseňiz. Hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň ýolbaşçylygynda her ýyl gazanylan üstünlikler bilen jemlenýär. Ähli ugurlarda bolşy ýaly, Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugynda hem 2023-nji ýylda taryhy üstünlikler gazanylyp, hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň tagallalary bilen halkara gümrük guramalary bilen işjeň hyzmatdaşlyk ýola goýuldy. Ençeme döwletleriň gümrük edaralary bilen gazanylan ylalaşyklar netijesinde hyzmatdaşlyklar has-da ýokarlanyp, Ýurdumyzda eksport edilýän harytlaryň möçberleri barha artdy. Ýokary derejeli okuw maslahatlar, sanly ulgamyň mümkinçilikleri esasynda wideoaragatnaşyk arkaly duşuşyklar ýokary derejede geçirilýär. Bu görkezijiler beýleki ugurlarda bolşy ýaly, Döwlet gümrük gullugynda hem ýylyň dowamynda netijeli işleriň amala aşyrylýandygyny görkezýär. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda Watan goragçylarynyň ençemesi döwlet sylaglary, gymmat bahaly sowgatlary we beýleki höweslendirmeler bilen sylaglandy. Maňa hem 2023-nji ýylda Türkmenistanyň Watan öňündäki birkemsiz harby gullugy üçin medalynyň üçünji derejesi bilen sylaglanmak bagty nesip etdi. Biz täze ýylymyzda hem ähli Watan goragçylaryna harby gullugynda çäksiz üstünlikler arzuw edýäris. Merdana Watan goragçylary üçin döredýän ähli mümkinçiliklerine hormatly Belent Serkerdebaşymyza hem-de Gahryman Arkadagymyza alkyşlar aýdýarys. Elmydama döwletli Diýarymyzda her bir günümiz uly üstünliklere beslensin! Täze ýylyňyz gutly bolsun! Ýoldaş maýor köp sag boluň beren gürrüňleriňiz üçin size geljekde-de uly üstünlikler arzuw edýäs täze ýyl baýramyňyz gutly bolsun! Hormatly watandaşlar biz bolsa gepleşigimizi Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugynyň aýdym-saz toparynyň taýýarlan baýramçylyk konserti bilen dowam edýäs. Dura bilmez seni gören adamzat Akyl huşum haýran eden aýna gyz Toý güni synladym seni perizat Ýüregimi weýran eden aýna gyz Dura bilmez seni gören adamzat Akyl huşum haýran eden aýna gyz Toý güni synladym seni perizat Ýüregimi weýran eden aýna gyz Aýna gyz aýna gyz Päk söýgim aýna gyz Päk söýgim aýna gyz Seni söýdüm men köýdüm dolan bäri aýna gyz Aýna gyz aýna gyz Päk söýgim aýna gyz Päk söýgim aýna gyz Intizarym aýna gyz. Joralaryň bilen dursuň jem bolup. saýlanýarsyň aý bolup. Ak ýüzüňde gara gaşyň ýaý bolup, Akyl-huşum haýran eden aýna gyz. Deň-duşlaryň bilen dursaň jem bolup, Arasyndan saýlanýarsyň aý bolup. Ak ýüzüňde gara gaşyň ýaý bolup, Akyl-huşum haýran eden aýna gyz. Aýna gyz, aýna gyz, Päk söýgim aýna gyz, Päk söýgim aýna gyz. Seni söýdüm, men köýdüm, dolan bäri aýna gyz, Aýna gyz, aýna gyz, Päk söýgim aýna gyz, Päk söýgim aýna gyz, Intizarym aýna gyz. Dogry bakyşyň seniň janymy alyr, Sada diýşiň meni haýrana goýur. Sözleşmeseň janym armana galar, Akyl-huşum haýran eden aýna gyz. Dogry bakyşyň seniň janymy alyr, Sada diýşiň meni haýrana goýur. Sözleşmeseň janam armana galar, Akyl-huşum haýran eden aýna gyz. Aýna gyz, aýna gyz, Päk söýgim aýna gyz, Päk söýgim aýna gyz. Seni söýdüm, men köýdüm. Hormatly watandaşlar, biz baýramçylyk dabaramyzy dowam edýäs. Dabaramyzyň şu ýerinde Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçysy uly leýtenant Kerim Baýgeldiýew bilen söhbetdeşligimizi dowam edýäs. Ýoldaş uly leýtenant, sizi Täze ýyl baýramy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaýarys. Ýürek buýsançlaryňyzy ildeşlerimize ýetiräýseňiz. Elbetde, 2023-nji Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýyly gözel Diýarymyz we mähriban halkymyz üçin ýatdan çykmajak bir taryhy wakalara baý ýyllaryň biri boldy. Mähriban Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň şanly 32 ýyllygynyň hem-de hemişelik Bitaraplygymyzyň 28 ýyllygynyň uly dabaralar bilen bellenmegi biziň buýsanjymyzy has-da artdyrdy. Ýylyň jemlerine bagyşlanyp, Türkmenistanyň Söwda-senagat edarasynda geçirilen ýaşlaryň dabaraly ylmy-amaly maslahatynyň hem-de sergisiniň guramaçylykly geçirilmegi we öňdebaryjy bagtyýar ýaşlarymyzyň ençemesiniň döwlet sylaglary, gymmat bahaly sowgatlar bilen hem-de hormat hatlary bilen sylaglanmagy bu ýylyň aýratyn täsirli pursatlarynyň birine öwrüldi. Ähli gazanylan ösüş-özgertmeleriň, üstünlikleriň gözbaşynda hem Watan diňe halky bilen Watandyr diýen parasatly, ynsanperwer taglymaty durmuşa ornaşdyrýan hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň taýsyz tagallalary durýar. Bu günki günde aýdym-saza, şatlyk-şowhuna beslenip Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylarynyň gatnaşmagynda hem Täze ýyl baýramçylygy ýokary derejede bellenip geçilýär. Biz merdana Watan goragçylaryny ähli babatda has-da ruhlandyryp, belentliklere gadam urmagymyza ähli şertleri döredýän hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň hem-de Gahryman Arkadagymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, alyp barýan rowaçly tutumlary üstünliklere beslensin! Täze ýyl baýramy bilen Gahryman Arkadagymyzy hem-de hormatly Belent Serkerdebaşymyzy we ähli Watan goragçylaryny tüýs ýürekden gutlaýaryn. Köp sag boluň ýoldaş uly leýtenant. Sizi ýene bir ýola Täze ýyl baýramy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaýarys. Hormatly watandaşlar, dabaramyzy harby gullukçylaryň aýdym-sazlary bilen dowam edýäs. Bagtyýar agzybir parahat ile Hoş geldiň täze ýyl salam täze ýyl Gülki şatlyk paýlap eziz ilime Hoş geldiň täze ýyl salam täze ýyl Hoş geldiň bize täze ýyl hoş geldiň bize täze ýyl Bagt getir sen her bir ojaga Hoş geldiň bize täze ýyl hoş geldiň bize täze ýyl Yşgal getir sen her bir ojaga. Yşgal döwlet bagt paýla diýara Nur ýagdyr sähramy besläp ak gara Päk ýollarymyz uzap gitsin çar ýana Hoş geldiň täze ýyl salam täze ýyl Hoş geldiň bize täze ýyl hoş geldiň bize täze ýyl Bagt getir sen her bir ojaga Hoş geldiň bize täze ýyl hoş geldiň bize täze ýyl Yşgal getir sen her bir ojaga Hoş geldiň bize täze ýyl hoş geldiň bize täze ýyl Bagt getir sen her bir ojaga Hoş geldiň bize täze ýyl hoş geldiň bize täze ýyl Yşgal getir sen her bir ojaga Bagt getir sen her bir ojaga Yşgal getir sen her bir ojaga. Hormatly watandaşlar, merdana Watan goragçylary! Ine şunuň bilen Türkmenistanyň Döwlet gümrük gullugynyň harby gullukçylarynyň gatnaşmagynda Täze ýyl baýramy mynasybetli geçirilen dabaramyz hem jemleýäs. Täze ýyl baýramy bilen ýene bir ýola türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Belent Serkerdebaşymyzy hem-de ähli Watan goragçylaryny tüýs ýürekden mähirli gutlaýarys. Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Belent Serkerdebaşymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun! Goý, elmydama döwletli Diýarymyzda toýlarymyz toýlara, baýramlarymyz baýramlara ulaşsyn! Hoş sag boluň! Uly sepgitlere ýetip, Ýol-ýodalyň dyzyn epip, Barýas dünýä gülle sepip. Hak sereder merdem sere, Ýeteris biz menzillere, Arkadagly Serdar bilen. Täze eýýam, bilen galkynýar Watan, Täze ösüşlerimiz bedew badynda. Alkyş size, Arkadagly Serdarymyz, Alkyş size eziz halkyň adyndan. Dilde aýdym owaz bolar, Gelişleriň rowan bolar, Ägirt işler dowam bolar. Atalardan ýol gelýändir, Watan ruhy beýgelýändir, Arkadagly Serdar bilen. Täze eýýam, belent galkynýar Watan, Täze ösüşlerimiz bedew badynda. Alkyş size, Arkadagly Serdarymyz, Alkyş size eziz halkyň adyndan. Essalawmaleýkim mähriban adamlar siziň ähliňiziň agzybir ojagyňyz abadançylyk Hormatly Prezidentimiziň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda öz milli ýolumyz bilen ösüşlerden ösüşlere ynamly öňe barýan Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimize mundan beýläk-de belent sepgitler, hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, şeýle-de türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň janlarynyň sag, illeriniň abat bolmagyny arzuw etmek bilen, Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymynda Bitarap Türkmenistan atly syýasy gepleşigimiziň nobatdaky sanyna başlaýarys. Mähriban adamlar, biz şu gün gepleşigimize Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Taryh we arheologiýa institutynyň uly ylmy işgäri, Türkmenistanyň Ýaşlar baýragynyň eýesi, şeýle-de 2023-nji Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň jemi boýunça hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Şa serpaýyna mynasyp bolan Merdan Nepesowy çagyrdyk. Merdan, sizi gepleşigimizde hoş gördük. Merdan, ine, 2023-nji Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyz Türkmenistan döwletimiziň durmuşynda uly üstünliklere bellenip jemlendi. Muny hormatly Prezidentimiz hem 2023-nji ýylyň 29-njy dekabrynda Ruhyýet köşgünde geçirilen ýurdumyzyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisinde eden taryhy çykyşynda hem belläp geçdi. Ine, Türkmenistan döwletimiz 2023-nji Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyzy uly üstünliklere besläp jemledi. Aýratyn-da, şu ýylyň aýratynlyklary hakynda gürrüň edilende, 2023-nji Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýyly ýurdumyzda ýaşlaryň Watana, hormatly Prezidentimize, Gahryman Arkadagymyza bolan buýsançlarynyň, Watanymyzyň ösüşlerine bolan guwançlarynyň, olara goşan uly bir buýsançlarynyň hem-de ýagny goşantlarynyň ýylyna öwrüldi. Türkmenistan döwletimiziň ýaşlary bu günki günde Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, hormatly Prezidentimiziň, türkmen halkynyň Milli Lideriniň daşyna agzybirlikde jebisleşip, ýurdumyzda amala aşyrylýan uly özgerişlere, beýik ösüşlere özleriniň mynasyp goşantlaryny goşýandyklaryny subut etdiler. Türkmenistan döwletimizde 2023-nji ýyl, elbetde, hormatly Prezidentimiziň alyp barýan işleriniň bütin dünýäde rowaçlanýandygynyň subutnamasyna öwrülen taryhy wakalara-da baý boldy. Aýratyn-da, ine, şol ýurdumyzyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisinde hormatly Prezidentimiz özüniň eden taryhy çykyşynda belläp geçdi, ýagny 2023-nji ýylda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy, Türkmenistany 2022, 2052-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasy ine üstünlikli durmuşa geçirilýändigini ine hormatly Prezidentimiz özüniň şol taryhy çykyşynda belläp geçdi. Aýratyn-da hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň kuwwatynyň has-da berkändiginiň subutnamasy bolan, ýagny zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň we talyp haklarynyň 10% artdyrylan möçberleriniň doly maliýeleşdirilendigini belläp geçdi. Aýratyn-da ýurdumyzda hereket edýän kanunçylyklara görä has-da bir, ýagny döwrebaplaşdyrylýar, ösdürilýär. Ýurdumyzda Döwlet adam üçindir, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen syýasatymyz hem üstünlikli durmuşa geçirilýär diýip, hormatly Gahryman Prezidentimiz özüniň taryhy çykyşynda belläp geçdi. Ine, şeýle-de, ýagny ýurdumyzyň Ministrler Kabinetiniň 29-njy dekabrda geçirilen mejlisiniň 2024-nji ýylyň hem her ýylda ýurdumyzda däp bolşy ýaly döwrebap ösüşleri aňladýan, ýagny bir atlar bermek baradaky biziň däbimiz hem üstünlikli dowam etdirilýär. Ýurdumyzyň Mejlisiniň Başlygy Mejlisiň kararyny şol ýerde okady. Ýagny ýurdumyzda 2024-nji ýyl Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly diýlip yglan edildi. Bu-da türkmen halkynyň basyny, buýsançlaryny has-da bir gök diretdi. Türkmenistan döwletimizde çünki Gündogaryň beýik akyldary, dana şahyrymyz beýik Magtymguly Pyragynyň ömri, döredijiligi bir öwrenilýär, dünýäde wagyz etmek işleri giň gerimlerde alnyp barylýar. Ösüp gelýän ýaş nesli beýik Pyragynyň ündewlerine laýyk terbiýelemek işleri hem döwrebap ösdürilýär. Ine, hut şu zatlara ýokary derejede badalga berlip, ýagny ýurdumyzda 2023-nji ýyl Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly bilen utgaşyp gitmegi, ine, bu-da bir ullakan many-mazmuna eýe bolup durýar. Hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda bu günki günde Garaşsyz, hemişelik Bitarap ata Watanymyz ähli ulgamlarda uly ösüşlere, belent sepgitlere eýe bolunýar. Bu günki günde Gahryman Arkadagymyzyň ýoluny üstünlikli dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda ýurdumyzyň ähli ulgamlarynda belent sepgitlere ýetilýändigi biz gündeki durmuşymyzda şaýat bolýarys. Biziň ýurdumyzda amala aşyrylan her işler biziň ýurdumyzda yglan edilen Döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen ajaýyp şygarlarymyz bilen. utgaşykly amala aşyrylýandygy biz bu günki günde durmuşymyzda şaýat bolýarys. 2023-nji Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyzyň özi hem biziň durmuşymyzda iň şatlykly wakalara baý ýyllaryň biri boldy. Hormatly Prezidentimiziň hem-de Gahryman Arkadagymyzyň başda durmaklygynda bu günki günde biziň ýurdumyzda amala aşyrýan her bir işlerde ýaşlara uly ynamy döretmek bilen birlikde, biziň ýurdumyzyň ähli halk hojalygynyň ähli pudaklarynda üstünlikli zähmet çekmekligine ruhlandyrýar. Ine, biziň ýurdumyzda amala aşyrýan her bir işlerde ýaşlara uly ynam bildirilýändigini biziň ýurdumyzda ýörite Türkmenistanyň ýaşlar syýasaty barada Türkmenistanyň rejelenen kanunynyň kabul edilmekligi, şeýle-de ýurdumyzda ýaşlar syýasatyny durmuşa geçirmeklik boýunça ýörite döwlet maksatnamasynyň, şeýle-de meýilnamasynyň kabul edilmekliginiň özi hem biziň ýurdumyzda ýaşlara bildirilýän uly ynamdan şaýat bolup durýar. Ine, şu Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň özünde-de, ine, ýaňy-ýakynda ýene bir ajaýyp buýsançly wakalaryň biri bolup geçdi. Ol hem hormatly Prezidentimiziň Ýaşlar Watanyň daýanjy atly ajaýyp Kitabynyň biziň elimize gelip gowuşmaklygynyň özem diýseň buýsandyryjy wakalaryň biri boldy. Sebäbi hormatly Prezidentimiziň bu ajaýyp eserinde 2023-nji Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň bir jemlemesi bolmak bilen birlikde, şu ýylyň dowamynda biziň ýurdumyzda biziň ýaşlarymyzyň amala aşyran üstünliklerini beýan edýän ajaýyp eser bolmak bilen birlikde, hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň baştutanlygynda biziň ýurdumyzda ýaşlaryň alyp baran işleri beýan edilmek bilen bir wagtyň özünde, hormatly Prezidentimiziň ýaşlara bildirýän uly ynamyny, ýaşlara berýän öwüt-ündewleri şu ajaýyp kitabynda öz beýanyny tapýar. Bu bolsa biziň ýurdumyzyň ýaşlaryna bir ýol görkeziji ajaýyp nusgalyk kitap bolup durýar. Ýene bir buýsançly zady belläp geçjegimiz gerek, olam ine ýaňy-ýakynda paýtagtymyz Aşgabat şäherinde Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň jemlerine bagyşlanan ýörite halkara ylmy-amaly maslahatynyň, serginiň, şeýle-de dabaralaryň geçirilmekleriniň özi hem diýseň buýsandyryjy wakalaryň biri boldy. Ine, şu 2023-nji ýyl Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň özi hem meniň durmuşymda-da şeýle ajaýyp wakalara beslenen ýyllaryň biri boldy. Sebäbi şu ýylda Türkmenistan Ýaşlar baýragynyň eýesi bolmak maňa meniň bagtyma miýesser etdi. Şeýle-de Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň jemleri boýunça hormatly Prezidentimiziň ýörite gymmat bahaly sowgadyna, Şa serpaýyna mynasyp bolmak maňa-da miýesser etdi. Bu zatlar bolsa biziň biziň öňümizde-de uly uly borçlary döredýär. Sebäbi geljekde-de Watanymyzyň, halkymyzyň şöhratly taryhyny öwrenmeklik, ony halkymyzyň arasynda wagyz etmeklik boýunça özümiziň işlerimizi has hem güýçlendireris. Geljekde Watanymyzyň gazanan üstünlikleri dogrusynda, halkymyzyň şöhratly taryhy dogrusynda halkymyzyň arasynda wagyz-nesihat işlerini, şeýle-de dürli özümiziň alyp barýan işlerimizde döwrüň sesine ses goşup zähmet çekjekdigimize ynandyrýarys. Ine, şu Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň jemleri boýunça belläp geçenimizde, şu ýylyň dowamynda biziň ýaşlarymyzyň halkara derejesindäki at-abraýynyň has hem dabaralanan ýyllarynyň biri boldy. Sebäbi, Şu Magtymguly adyndaky Türkmenistanyň Ýaşlar guramasynyň Ýunesko-nyň Bütindünýä ýaşlar jemgyýetiniň resmi agzalygyna kabul edilmekliginiň özi, ýa bolmasa biziň ýurdumyzda ýörite noýabr aýynda Mary welaýatynda geçirilen Merkezi Aziýa döwletleri hem-de Hytaý Halk Respublikasynyň ýaşlarynyň bilelikdäki forumynyň geçirilmekliginiň özi hem biziň ýurdumyzda ýaşlara bildirilýän uly ynamdan nyşan bolup durýar. Şeýle-de hemmämize mälim bolşy ýaly, 2023-nji ýylyň Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň Taryhy sahypalar altyn harp bilen ýazylan ýene bir ajaýyp wakanyň şaýady bolup, ol hem Arkadag şäheriniň biziň ýurdumyzda gurlup ulanmaga berilmegi bolup durýar. Sebäbi Arkadag şäheri hormatly Prezidentimiziň hem, Gahryman Arkadagymyzyň hem belläp geçişi ýaly, ýaşlar şäheri bolup durýar. Bu ýerde ýaşlarymyzyň işlemekleri üçin, döretmekleri üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Ine, şol Arkadag şäheriniň hem bir birnäçe halkara derejesindäki şahadatnamalara eýe bolmaklygy, ýaşlaryň durmuşy bilen baglanyşykly birnäçe halkara maslahatlaryň geçirilmekleriniň özi hem Biziň ýurdumyzda ýaşlaryň alyp barýan işleriniň hem halkara derejesinde dabaralanýandygyna mysal bolup durýar. Siziň belläp geçişiňiz ýaly, 2023-nji Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyz uly üstünliklere belendi. Şol sanda, elbetde, Türkmenistan döwletimiziň halkara ähmiýetli başlangyçlarynyň hem has-da rowaçlanýandygynyň subutnamasy bolan taryhy wakalara-da baý boldy. Ine, mälim bolşy ýaly, Türkmenistan döwletimiz özüniň baky Bitaraplyk hukuk derejesine ermek bilen, bu günki günde dünýäniň iri abraýly halkara guramalary bilen, sebitleýin guramalary bilen, şol sanda goňşy döwletler bilen, serhetdeş döwletler bilen giň gerimli işleri alyp barýar. Özem Türkmenistan döwletimiz tarapyndan öňe sürülýän bir umumadamzat bähbitli başlangyçlar bütin dünýä jemgyýetçiliginde-de gyzgyn goldawa-da eýe bolýar. Ine, şolaryň hatarynda biz belläp geçmek isleýäris buýsanç bilen, ýagny şu ýylda 2023-nji. ýylda Magtymguly Pyragynyň golýazmalar ýygyndysy Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, ylym we medeniýet baradaky guramasy bolan Ýunesko-nyň Dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanawyna goşuldy. Şeýle-de, şu ýylyň ýakynda-da bu guramadan şatlykly habar gelip gowuşdy, şu ýylyň noýabr aýynda, ýagny Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem bütin dünýäde şu Ýunesko bilen birlikde geçirilýän 2024-nji, 2025-nji ýyllarda Ýunesko bilen birlikde geçirilýän bir belli seneleriň sanawyna goşuldy. Bularyň ählisiniň hem ähmiýeti örän uly bolup durýar. Diýmek, Türkmenistan döwletimiz, hormatly Prezidentimiz Gahryman Arkadagymyz tarapyndan öňe sürülýän her bir il-halk umumadamzat bähbitli başlangyç bütin dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan guzgyn goldawa eýe bolýar, bütin adamzadyň bähbitlerine doly laýyk gelýär. Ine, beýik akyldar dana Magtymguly Pyragynyň öňe süren her bir pikiri, ýörelgesi bu günki günde döredijilikli ösdürilýär hem-de şolaryň hem dünýäde parahatçylygy berkitmekde, döwletleriň arasyndaky gatnaşyklary ösdürmekde, dost-doganlyk hyzmatdaşlygyny berkitmekde ähmiýeti hut şu günki günde-de, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe-de has-da ýokarlara galýar. Biziň ýurdumyzda her bir ýylymyzy şanly senelere beslemeklik, bütin ýylyň dowamyny uly toý-baýrama beslemeklik indi däbe öwrüldi. Şol bir wagtyň özünde biziň bir ýylymyzy ýörite atlar bilen atlandyrmaklyk däbe öwrüldi. Ine, 2024-nji ýylda-da hemmämize mälim bolşy ýaly, beýik türkmen akyldary Magtymguly Pyragynyň 300 ýyllyk şanly toýy uly dabaralara beslenip geçiriljek esasy wakalaryň biri bolup durýar. Şol mynasybetli hem Türkmenistanyň Mejlisi tarapyndan 2024-nji ýyly Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly diýip atlandyrmak hakyndaky ýörite buýsançly habar hem biziň başymyzy gök diretdi. Hemmämize mälim bolşy ýaly, Magtymguly Pyragynyň döredijiligine biziň ýurdumyzda uly ähmiýet berilýär. Gahryman Arkadagymyzyň hem, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hem uly ähmiýet bermekligi netijesinde Magtymguly Pyragynyň döredijiligi bu günki günde dünýä derejesinde dabaralandyrylýar. Onuň baý many-mazmuny dünýä derejesinde, halkara derejesinde dabaralandyrmak boýunça birnäçe işler geçirilýär. Bütin geljekki 2024-nji ýylymyzyň hem ýörite halkymyzyň isleglerini nazarda tutup, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýip atlandyrmaklygyň özi hem buýsandyryjy wakalaryň biri bolup durýar. Hemmämize mälim bolşy ýaly, paýtagtymyz Aşgabat şäherinde ýörite Magtymguly Pyragynyň medeni-seýilgäh toplumynyň gurulmaklygy, ol ýerde Magtymguly Pyragynyň şeýle ajaýyp heýkeliniň oturdylmaklygynyň özi hem şahyra goýlan belent sarpadan nyşan bolup durýar. Şol wagtyň özünde Magtymguly Pyragynyň şygyrlary dünýäniň ençeme dillerine neşir edilmekliginiň özi we şol Magtymguly Pyragynyň şygyrlaryny terjime etmek bilen birlikde onuň şygyrlarynyň ähmiýetini, many-mazmunyny düşündirmeklik boýunça dünýäniň dürli künjeklerinde birnäçe ylmy-amaly maslahatlaryň yzygiderli geçirilip durmaklygynyň özi hem Magtymguly Pyragynyň bir şygryýetine goýlan sarpadan nyşan bolup durýar. Şol wagtyň özünde 2024-nji ýylda ýörite türki dünýäsinde hem atlandyrmaklygyň özi hem buýsandyryjy wakalaryň biri bolup durýar. Şol bir wagtyň özünde-de, ýaňy özüňiz hem belläp geçişiňiz ýaly, Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, ylym, medeniýet boýunça guramasy bolan Ýunesko tarapyndan 2024-nji, 2025-nji ýyllarda geçiriljek belli seneleriň sanawyna Magtymguly Pyragynyň 300 ýyllyk dabarasynyň girizilmekliginiň özi hem buýsandyryjy wakalaryň biri bolup durýar. Magtymguly Pyragynyň şygryýetini öwrenmeklik boýunça biziň ýurdumyzyň ýurdumyzda alymlar tarapyndan hem birnäçe işler amala aşyrylýar. Şol wagtyň özünde ýörite ýurdumyzda Magtymguly Pyragynyň portalynyň döredilmekligi, şol ýerde Magtymguly Pyragynyň portalynda hem ýörite dünýä jemgyýetçiligi Magtymguly Pyragynyň şygyrlary bilen, dürli dillerdäki şygyrlary bilen tanyşmaklygyna, onuň döredijilik bilen baglanyşykly birnäçe gyzykly maglumatlar bilen tanyşmaklygyna giň mümkinçilikler döredilýär. Bulardan başga-da ýörite biziň ýurdumyzda ýurdumyzyň alymlary tarapyndan Magtymguly Pyragynyň ýörite ensiklopediýasyny döretmeklik boýunça işler alnyp barylýany hakynda hormatly Prezidentimize hasabat berildi. Ine şu zatlaryň özünde-de biziň ýurdumyzda Magtymguly Pyragynyň döredijiligine näderejede uly ähmiýet berilýändiginiň bir aýdyň subutnamasy bolup durýar. Ine, Merdan ýaňy siziň hem buýsanç bilen belläp geçişiňiz ýaly, 2024-nji ýyl diňe bir Türkmenistan döwletimizde däl, eýsem, bütin dünýäde beýik akyldar, dana şahyr Magtymguly Pyragynyň döredijiliginiň giňden öwrenilýän ýylyna öwrülýär. Muňa siziň belläp geçişiňiz ýaly, elbetde, Gahryman Arkadagymyz eýýäm şu Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyzda Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy şygryny halkymyza, dünýä sowgat bermek bilen, şol toý baýramçylyklarynyň şanyna şan goşdy. Ine, bu günki günde Türkmenistan döwletimizde hem-de Türkmenistan döwleti bilen dostlukly hyzmatdaşlyk alyp barýan ýurtlarda, ýagny Türki halklaryň medeni guramasyna, Türksoý agza döwletlerde-de, şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, ylym we medeniýet baradaky guramasy Ýunesko-nyň dabaralary geçirilýän ähli döwletlerde, ýurtlarda-da Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300. 300 ýyllygy ýokary derejede bellenilip geçiler. Munuň özi türkmen halkynyň gadymdatdan gözbaş alyp gaýdýan parahatçylyk döredijilikli, dostlukly, doganlykly ýörelgelerini Magtymguly Pyragynyň şygyrlarynyň üsti bilen dünýä ýaýmakda-da örän uly ähmiýetli uly çäreler bolar. Elbetde, Magtymguly Pyragynyň arzuwlan berkarar döwleti ine bu günki günde Türkmenistan döwletimiziň-de bir amal edildi. Ýurdumyz bu günki günde şol Magtymguly Pyragynyň ýörelgelerini üstünlikli ýöredip, bütin dünýäde parahatçylyk döredijilikli, dostlukly gatnaşyklaryny, ýörelgelerini üstünlikli durmuşa geçirilýär. Arkadagly Serdarymyz Gahryman Prezidentimiz tarapyndan alnyp barylýan işler hem munuň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Ine, şolaryň hatarynda şol ýene-de Birleşen Milletler Guramasy, onuň ýöriteleşdirilen edaralary bilen alnyp barylýan hyzmatdaşlyklar hakynda gürrüň edilende, şu ýylyň özünde, 2023-nji ýylda Türkmenistan döwletimiziň dört sany halkara guramasynyň agzalygyna saýlanmagy hem muny aňryýany bilen subut edýär. Şeýle-de, ine, şu 2023-nji ýyl Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda ýetilen belent sepgitler hakynda gürrüň edilende, ak mermerli paýtagtymyz Aşgabat şäherimiz hem hormatly, ýagny Prezidentimiziň şeýle Gahryman Arkadagymyzyň başlangyçlary bilen bu günki günde dünýäde bir iň bir ajaýyp, ýaşamak üçin amatly şäherleriň birine öwrüldi. Aşgabat şäheri ine hut Türkmenistan döwletimiziň başlangyjy bilen, ýagny Ýunesko-nyň dizaýn ugry boýunça döredijilik şäherleriniň toruna girizilmegi hem munuň aýdyň subutnamalarynyň biri bolup durýar. Ine, muny hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz hem özüniň şol ýurdumyzyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisinde eden taryhy çykyşynda belläp geçdi. Elbetde, şeýle-de Türkmenistanyň daşary syýasat ugrunyň 2022, 2028-nji ýyllar üçin Konsepsiýasy hem üstünlikli durmuşa geçirilýär diýip, hormatly Prezidentimiz şol taryhy çykyşynda belläp geçdi. Ýagny, diýmek, 2023-nji ýyl diňe bir biziň ýurdumyzyň durmuşynda däl, eýsem, bütin dünýäde-de bir üstünlikli geçen ýyllaryň biri boldy. Şeýle-de şu 2023-nji ýyl hakynda gürrüň edende Merdan Türkmenistan döwletimiziň başlangyjy bilen 2023-nji ýylda Parahatçylygyň kepili hökmünde dialogyň halkara ýyly hökmünde diýibem yglan edildi. Hut şu şygar astynda-da bütin dünýäde geçdi. Diýmek, Türkmenistan döwletimiziň parahatçylyk döredijilikli syýasaty bu günki günde bütin dünýä ýaýylýar. Ýurdumyzda bu günki günde hemmämize mälim bolşy ýaly, 2023-nji Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyz diýseň taryhy wakalara baý ýyllaryň biri boldy. Ine, hormatly Prezidentimiziň halkymyza peşgeş beren Ýaşlar Watanyň daýanjy atly ajaýyp eserinde-de belläp geçişi ýalak, taryh halkyň bitiren beýik işlerinden ýazylýar diýip belläp geçýär. Şeýle-de halk üçin bitiren her bir işleriň taryhda uly ähmiýete eýe bolup durýany hakynda Arkadagly Gahryman Serdarymyz şu ajaýyp kitabynda belläp geçýär. Ine, bu zatlaryň özi bolsa bu günki günde biziň ýurdumyzda amala aşyrylýan her bir işleriň mysalyny görýäris. Ýaňy özüňiziň hem belläp geçişiňiz ýaly, 2023-nji ýylda Biziň ýurdumyz Birleşen Milletler Guramasynyň birnäçe düzüm birliklerine agzalyga kabul edilmekliginiň özem diýseň esasy bellemeli wakalarymyzyň biri. Şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ylym, medeniýet boýunça Ýunesko guramasy tarapyndan hem biziň ýurdumyz birnäçe hormatly şahadatnamalaryň ençemesine eýe boldy. Ine, olaryň arasynda ýaňy özüňiz hem belläp geçişiňiz ýaly, ak mermerli paýtagtymyz Aşgabat şäherimiz Ýunesko-nyň dizaýn ugry boýunça döredijilik şäherleriniň toruna girizilmekliginiň özi hem Bellemeli wakalarymyzyň biri, sebäbi hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda bu günki günde paýtagtymyz Aşgabat şäheri özgerýär, ösýär. Biziň ýurdumyzda, ýurdumyzyň paýtagtynda gurulýan her bir binalarda biziň paýtagtymyzyň gözelligine gözellik goşmak bilen birlikde, biziň ýurdumyzdan gelen myhmanlarda-da diýseň uly buýsanç duýgularyny döredýär. Şeýle-de Türkmenistanyň at gazanan arhitektory Gahryman Arkadagymyzyň ýoluny mynasyp dowam etdirýän Arkadagly Serdarymyz tarapyndan Biziň ýurdumyzyň paýtagtynyň şeýle gözelliklere beslenmekliginiň özi, şeýle-de şu ýerde bir zady belläp geçjegimiz gerek, ol hem Gahryman Arkadagymyzyň hem-de şeýle-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda bu günki günde ýurdumyzda ýene bir ajaýyp şäheriň, Arkadag şäheriniň döredilmekliginiň özi hem 2023-nji ýylyň esasy buýsandyryjy wakalaryň biri bolup durýar. Ine, şol 2023-nji ýylda Arkadag şäheriniň gurlup ulanmaga berilmekligi, Arkadag şäherinde-de birnäçe durmuş maksatly, şeýle-de ylym-bilim ojaklarynyň, dürli Kärhananyň gurlup ulanylmaga berilmekligi esasy wakalaryň biri. Ine şu şeýle binalaryň hatarynda birnäçe bilim ojaklarynyň bolmaklygy, şeýle-de Arkadag şäherindäki birnäçe binalara biziň taryhymyzda mynasyp orun eýelän şahsyýetleriň adynyň ebedileşdirilmekliginiň özi hem esasy buýsançly wakalaryň biri bolup durýar. Ine şol Arkadag şäherinde-de Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynyň döredilmekliginiň özi hem esasy belläp geçmeli wakalarymyzyň biri bolup durýar. Sebäbi Aba Annaýew adyndaky Halkara atçylyk akademiýasynda-da ýörite ahalteke atlary boýunça ýörite Ýunesko klubunyň döredilmekliginiň özi hem halkara wakalaryň biri bolup durýar. Biziň ýurdumyzda amala aşyrylan şeýle beýik üstünlikleriň mysalynda birnäçe halkara derejesinde ylmy-amaly maslahatlaryň geçirilmekliginiň özi, bu ylmy-amaly maslahatlarda biziň ýurdumyzda gazanýan üstünlikleriň bir dünýä derejesinde dabaralanmagynyň özi hem esasy bellemeli wakalarymyzyň biri bolup durýar. Şu pursatdan peýdalanyp, şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän hormatly Prezidentimize, Gahryman Arkadagymyza alkyş aýdýarys. Goý, hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň alyp barýan il-ýurt bähbitli işleri hemişe rowaç bolsun! Köp sag boluň Merdan ýagşy arzuwlaryňyz üçin size geplenişimize gelip 2023-nji Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyzda Garaşsyz baky Bitarap Türkmenistan döwletimize ýetilen belent sepgitler hormatly Prezidentimiz şeýle Gahryman Arkadagymyz tarapyndan öňe sürlen halkara ähmiýetli umumadamzat bähbitli işleriniň rowaçlanyşy dogrusynda olaryň umumadamzat jemgyýetçiligi tarapyndan biragyzdan goldanylyşy, makullanyşy barasynda, şeýle-de Türkmenistan döwletimizde ösüp gelýän ýaş nesli mynasyp terbiýelemek, olary dünýä ülňüne laýyk bilim bermek ugrunda alyp barýan işlerde türkmen ýaşlarynyň halkara derejesinde geçirilýän çärelere, işlere işjeň gatnaşmak üçin ýurdumyzda Arkadagly Gahryman Serdarymyz Gahryman Arkadagymyz tarapyndan döredilip berýän giň mümkinçilikler, şertler barasynda beren täsirli hem-de buýsançly gürrüňleriňiz üçin size köp sagbolsun aýdýarys. Size alyp barýan işleriňizde mundan beýläk-de uly üstünlikler, berk jan saglygyny arzuw edýäris. Türkmenistan döwletimizde hormatly Prezidentimiziň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, şeýle-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň alyp barýan işleri rowaçlanýar, bütin dünýä jemgyýetçiliginiň gyzgyn goldawyna eýe bolýar. Biz hem hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan, şeýle-de türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz tarapyndan alyp barylýan il-halk, umumadamzat bähbitli işleriň rowaçlanmagyny 2024-nji ýyl bilen, Täze ýyl bilen tüýs ýürekden gutlamak bilen, olaryň janlarynyň sag, işleriniň mundan beýläk-de üstünliklere beslenmegini arzuw etmek bilen, Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymynda Bitarap Türkmenistan atly syýasy gepleşigimiziň nobatdaky sanyny geçirip gutarýarys. Gepleşigi Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Taryh we arheologiýa institutynyň uly ylmy işgäri Kakabaý Amanmyradow alyp bardy. Hoş, sag boluň! Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Gün bolup doganlar bu ajap çaglar. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar, Täze Aý dogan dek bagtyny buşlar, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Asuda asmanda durnalar uçar, Bilbil güle gonup bagda saýraşar, Bilimli nesiller ýagty ýol açar, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Parahat ilim bar Garaşsyz ýurdum. Bitarap döwletde parlaýar Tugum, Halypadan şägirt alýandyr tälim, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Dünýäde ýaňlanýar türkmeniň ady, Sowulmaz döwrany şany-şöhrady. Mukaddesdir Watan bakydyr baky, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Ýyl-ýyldan ösýändir Watanyň bady, Mizemez, sarsmaz gurýan binýady. Geçmişe, geljege nusga zamany, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Arkadag pähminden berlen paýdyr. Peder ýolun dowam edýän Serdardyr, Hak nazaryn salyp erenler ýardyr, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar. Mebata mebata owadan geýim Mebata mebata güýzde geýiň Mebata mebata gyşda geýiň Mebato mebato. Mebato brendiniň güýzki we gyşky egin-eşiklerini ýurdumyzyň ähli künjeginde ýerleşýän Mebato dükanlaryndan örän amatly bahalardan satyn alyp bilersiňiz. Mebatda mebatda owadan geýim Mebatda mebatda güýzde geýiň Mebatda mebatda gyşda geýiň Ykjam we rahat ol. Hormatly ildeşler! Arzuw haly dükanynyň islendik ajaýyp haly önümlerini Garry Kulyýew köçesiniň Ak toprak binasynda täze açylan Arzuw haly dükanyndan satyn alyp bilersiňiz. Şeýle-de biziň ähli haly önümlerimiziň welaýat şahamçalarymyzda hem satylýandygyny size ýatladýas. Bahalar halylara görä dürli-dürlüdir. Telefon belgilenme, 862 36 55 66, 863 07 91 70. Arzuw haly, dürli hil, dürli baha. Mähriban ildeşler! Täze Aý kompaniýasy siziň ähliňizi Täze ýyl bilen gutlap, innowasion tehnologiýalar arkaly Türkmenistanda ilkinji gezek öndürilen Meat Sticks etli taýajyklary hödürleýär. Ýokary hilli etden taýýarlanýan bu önümler dünýä standartlaryna laýyk bolup, halkara ISO we Halal sertifikatlaryna eýedir. Täze Aý, ýürekleriň islegi! Goý Täze ýyl her bir ojaga şatlyk getirsin. Şatlyk elden-ele, ýürekden ýürege geçsin. Täze ýyl saçagynda ähli ýürekler bir bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze Aý önümleri şatlykly pursatlaryň şaýady. Mähriban ildeşler! Biz size Türkmen döwlet medeniýet instituty hem-de Türkmenistan kinokonsert merkezi bilen bilelikde guraýan aýdym-sazly konsertimize çagyrýas. Konsertimizde ýurdumyzyň meşhur aýdymçylary Serdar Çaryýew, Resul Çopanow, Aman Sähedow çykyş ederler. Konsertimiz 2024-nji ýylyň ýanwar aýynyň ikisine sagat on sekiz nol nolda başlanýar. Habarlaşmak üçin 862 nol nol 31 21 we 49 26 58. Peder ýoly öz gözbaşyny gadymyýetden alyp gelýär. Atamyň maňa öwreden hünärini menem öz neslime ýetirip bilsem, armanym näme? Menem tizräk ulansadym, atam ýaly ussa bolardym. Men owadan oturgyç ýasaryn. Men öz maksadyma ýetdim. Ata kesbi ogla halal diýlen sözüň manysam hut meň saýlan ýolum bolmaly. Bu gün hünärim bilen uly abraýa eýe boldum. Aýbölek mebel önümleri bu gün peder dowamatymyň şöhlesi bolup kalplara nur paýlaýar. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýyly tamamlanyp täze ýyl gelýär. Halkara amaly maslahatlary ýaşlar bilen jemläp täze ýyl gelýär. Arkadagly Serdarymyň sözleri Ýaşlar bolar Watanymyzyň daýanjy, Siz geljegiň hazynasy hem genji, Täze maksat bilen Täze ýyl gelýär. Arkadagyň sözi durşuna many, Ündewi Watana bolmak wepaly, Toýlar toýulaşýar köpelýär sany, Toý lybasyn geýip Täze ýyl gelýär. Ýaşlar bilen öňe Watanyň bady, Egsilmez beýgeler şany-şöhrady, Netijeli jemläp her bir ýyllary, Bosagadan garap Täze ýyl gelýär. Erkin! Ädimläp, ýürü! Salowmaleýkim hormatly alymlar! Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýarys. Şu gün türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow Arkadag şäherine iş saparyny amala aşyryp, täze şäheriň futbol toparynyň türgenleri hem-de ýolbaşçylary bilen duşdy. Duşuşygyň dowamynda Gahryman Arkadagymyz täze toparyň futbolçylaryny gazanan ajaýyp ýeňişleri bilen gutlady hem-de olar bilen öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmegiň ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdy. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow Arkadag şäheriniň köpugurly sport toplumyna geldi. Sagdyn durmuş ýörelgeleriniň işjeň tarapdary we köpçülikleýin bedenterbiýäniň, ýokary netijeli sportuň ösdürilmegini döwlet syýasatynyň möhüm ugurlarynyň hatarynda kesgitlän Gahryman Arkadagymyz türkmen sportunyň dünýä ýüzündäki abraýynyň belende galmagy ugrunda hemmetaraplaýyn tagalla edýär. Türkmen halkynyň Milli Lideri bu ýerde Arkadag futbol toparyna hormatly Prezidentimiziň sowgat beren awtobusyny synlap, onuň enjamlaşdyrylyşy, awtobusyň özboluşly bezeg aýratynlyklary bilen tanyşdy. Täze awtobusyň keşbinde futbol toparynyň nyşany, aýratyn-da, Arkadag şäheriniň baş bezegine we ady rowaýata öwrülen Akhan atly şöhratly bedewiň şekili ýerleşdirilipdir. Häzirki döwürde Gahryman Arkadagymyzyň öňe süren we nesilleriň sagdynlygy babatda ähmiýetli başlangyçlary Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan üstünlikli dowam edýär. Bu bolsa ýurdumyzda sportuň ähli görnüşleriniň, şol sanda futbolyň sazlaşykly ösdürilmegine giň ýol açýar. Arkadag futbol toparynyň futbol boýunça Türkmenistanyň çempiony bolup, şeýle hem final ýaryşynda ýeňiş gazanyp, Türkmenistanyň Kubogyna mynasyp bolmagy munuň aýdyň beýany bolup durýar. Gahryman Arkadagymyz Arkadag futbol toparynyň ähli türgenlerini, ýolbaşçylaryny Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda gazanan ýeňişleri hem-de Täze ýyl baýramçylygy bilen gutlap, olara Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda-da uly üstünlikleri gazanmaklaryny arzuw etdi. Gahryman Arkadagymyz uly ýeňşe mynasyp bolan futbolçylaryň türkmen sportunyň halkara giňişligindäki abraýynyň belende galmagyna mundan beýläk-de mynasyp goşant goşjakdyklaryna ynam bildirdi. Gahryman Arkadagymyz hormatly Prezidentimiziň ýakynda sanly ulgam arkaly geçiren iş maslahatynda Arkadag toparynyň futbolçylaryna ýadygärlik höküminde futbol topuna gol çekip duran suratyny toparyň futbolçylaryna sowgat gowşurdy hem-de futbolçylaryň şu ýylky gazanan ýeňşiniň täze üstünlikleriniň başlangyjydygyny belledi. Arkadag futbol toparynyň futbolçylary hormatly Prezidentimiziň topa gol çekip duran suratyny çuňňur hoşallyk duýgulary bilen kabul edip, bu sowgadyň özlerini täze ýeňişlere ruhlandyrjakdygyny hem-de onuň toparyň muzeýiniň iň ähmiýetli gymmatlyklarynyň birine öwrüljekdigini uly buýsanç bilen bellediler. Gahryman Arkadagymyz täze şäherde sportuň ähli ugurlaryny, şol sanda türkmen futbolyny ösdürmek üçin ähli zerur şertleriň döredilendigini we toparyň maddy-enjamlaýyn binýadynyň yzygiderli berkidiljekdigini belledi. Ýaşlaryň yhlasly bolmaklarynyň, öňde durýan maksada ýetmek ugrunda zerur tagalla etmekleriniň wajypdygyny belläp, Gahryman Arkadagymyz ýaşlaryň hemişe işjeň hereketde bolmalydygyny, diňe öňe hereket etmelidigini aýtdy. Her bir adam öz saýlap alan kesp-kärini yzygiderli kämilleşdirmelidir, munuň üçin yhlasyny gaýgyrmaly däldir. Arkadag futbol toparynyň futbolçylary Gahryman Arkadagymyzdan özleri bilen ýadygärlik surata düşmegini haýyş etdiler. Gahryman Arkadagymyz futbolçylaryň haýyşyny kanagatlandyryp, olar bilen ýadygärlik surata düşdi. Arkadag futbol toparynyň türgenleri ajaýyp sowgat üçin Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza ýene-de bir gezek tüýs ýürekden hoşallyk bildirdiler. Şeýle hem olar öňde boljak ýaryşlara ykjam taýýarlyk görüp, türkmen sportunyň abraýyny belende galdyrmak ugrunda yhlaslaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Gahryman Arkadagymyz futbolçylaryň has-da kämilleşmegi bilen baglanyşykly meselelere zerur üns bermelidigini belläp, dünýä ýurtlarynyň futbol toparlary bilen ýoldaşlyk duşuşyklaryny yzygiderli guramak bilen baglanyşykly meseleleri işjeň öwrenmegi tabşyrdy. Munuň özi futbolçylaryň tejribe toplamaklary, olaryň kämillik derejesiniň ýokarlanmagy, olimpiýa hereketiniň yzygiderli ösdürilmegi üçin bolşy ýaly, türkmen sportunyň dünýä ýüzündäki abraýynyň belende galmagynda aýratyn ähmiýetlidir. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz futbolçylara Ýeňiş gazanmak siz bilen, alkyşlamak biz bilen diýen sözleri aýdyp, olaryň türkmen futbolynyň halkara giňişliginde möhüm orun eýelemegi ugrunda yhlaslaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynam bildirdi. Gahryman Arkadagymyz futbolçylary ýene-de bir gezek gazanan ajaýyp ýeňişleri hem-de Täze ýyl bilen gutlap, olara üstünlikleri arzuw etdi. Gahryman Arkadagymyz Arkadag futbol toparynyň yzygiderli türgenleşikleri geçirmekleri, olar üçin ýokary derejeli mümkinçilikleriň döredilmegi bilen baglanyşykly meseleleri yzygiderli gözegçilikde saklamagy tabşyrdy we hemmelere üstünlikleri arzuw edip, bu ýerden ugrady. Indi bolsa hormatly Prezidentimiziň adyna gelen gutlaglar bilen tanyş edýäs. Ilkinji tanyşdyryjy gutlagymyzda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Täze ýyl mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglarymy kabul ediň. Tamamlanyp barýan ýylda Russiýanyň we Türkmenistanyň gatnaşyklary çuňlaşdyrylan strategik hyzmatdaşlyk ruhunda okgunly ösdürildi. Syýasy dialog dowam etdirildi. Söwda-ykdysady, ylmy-tehniki, ynsanperwer we beýleki ulgamlarda hyzmatdaşlygyň oňyn netijeleri gazanyldy. Dostlukly halklarymyzyň Merkezi Aziýada we Hazar deňzi sebitinde durnuklylygy, howpsuzlygy pugtalandyrmagyň bähbidine ikitaraplaýyn we halkara gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça bilelikdäki netijeli işimizi dowam etjekdigimize umyt edýän. Size we siziň ýakynlaryňyza berk jan saglyk we üstünlikleri, Türkmenistanyň ähli raýatlaryna bolsa abadançylyk hem-de rowaçlyk arzuw edýän. Hormatlamak bilen, Wladimir Putin, Russiýa Federasiýasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Sizi täze 2024-nji ýyl bilen gutlaýan. Si Szinpin, Hytaý Halk Respublikasynyň Başlygy. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Sizi Täze ýyl baýramy bilen gutlaýarys we iň gowy arzuwlarymyzy beýan edýäris. Ýaponiýanyň Premýer-ministri Fumio Kisida maşgalasy bilen. Bu gutlagda şeýle setirler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Sizi we Türkmenistanyň doganlyk halkyny ýetip gelýän täze 2024-nji ýyl bilen tüýs ýürekden we mähirli gutlamaga şatdyryn. Tamamlanyp barýan ýylda bilelikdäki tagallalarymyz, amala aşyran özara saparlarymyz netijesinde taryhynyň, diliniň, dininiň hem-de medeniýetiniň umumylygy bilen baglanyşan dostlukly halklarymyzyň arasynda köpugurly, uzakmöhletleýin gatnaşyklaryň hemmetaraplaýyn çuňlaşdyrylmagynda uly üstünlikler gazanyldy. Ähli ugurlarda özara bähbitli hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça yzygiderli işimiziň geljek ýylda-da dowam etdiriljekdigine, döwletlerimiziň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň bolsa hil taýdan täze derejä çykaryljakdygyna ynanýan. Täze ýylda Siziň Alyhezretiňize berk jan saglyk, maşgala abadançylygyny, jogapkärli döwlet işiňizde uly üstünlikleri, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk we mundan beýläk-de gülläp ösüş arzuw edýän. Hormatlamak bilen, Şawkat Mirziýoýew, Özbegistan Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç, Sizi ýetip gelýän täze 2024-nji ýyl bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Tamamlanyp barýan 2023-nji ýylda ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň we köpugurly hyzmatdaşlygyň möhüm wakalary hem-de doganlyk halklarymyzyň düýpli bähbitlerine laýyklykda bu gatnaşyklary yzygiderli ösdürmek boýunça bilelikdäki tagallalarymyza beslenendigini bellemek ýakymlydyr. Biz şu ýylyň başynda iki ýurduň özara hyzmatdaşlygynyň täze taryhynda şanly senäni, diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygyny belläp geçdik. Bu babatda Siziň Täjigistana amala aşyran döwlet saparyňyzy aýratyn bellemek isleýän. Saparyňyzyň çäklerinde geçirilen gepleşikler täjik-türkmen dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ähli ugurlaryny netijeli ösdürmek üçin ýokary derejedäki yzygiderli döwletara dialogyny dowam etmegiň möhümdigini ýene bir gezek tassyklady. Biz 2024-nji ýylda-da bu işi dowam etmäge doly taýýardyrys. Bilelikdäki tagallalarymyzyň netijesinde Türkmenistanyň we Täjigistanyň arasyndaky gatnaşyklaryň strategik hyzmatdaşlyk ruhunda mundan beýlägem ösdüriljekdigine ynanýan. Täze ýylyň öňüsyrasynda size berk jan saglyk, bagtyýarlyk we jogapkärli döwlet işiňizde täze üstünlikleri, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk, abadançylyk, mundan beýlägem gülläp ösüş arzuw edýän. Hormatlamak bilen, Emomali Rahmon, Täjigistan Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle setirler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Siziň Alyhezretiňiz, Sizi Täze ýyl bilen gutlaýan. Ilham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa 2024-nji ýylda Size parahatçylyk we ähli gowulyklary arzuw edýän. Wladimir Zelenskiý, Ukrainanyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa täze 2024-nji ýyl mynasybetli Siziň Alyhezretiňizi tüýs ýürekden gutlaýan we Size berk jan saglyk, bagtyýarlyk, dostlukly türkmen halkyna bolsa mundan beýlägem gülläp ösüş we rowaçlyk arzuw edýän. Tüýs ýürekden dostluk we hormat goýýandygym baradaky ynandyrmalarymy kabul etmegiňizi haýyş edýän. Muhammed bin Zaýed Al Nahaýan, Birleşen Arap Emirlikleriniň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle setirler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa Täze ýyl mynasybetli Size tüýs ýürekden gutlaglarymy we iň gowy arzuwlarymy beýan edýän. Serjio Mattarella, Italiýa Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa Siziň Alyhezretiňiz Täze ýylda Size berk jan saglyk, uly üstünlikleri we ähli gowulyklary arzuw edýän. Pursatdan peýdalanyp, Koreýa Respublikasyna bildirýän gyzyklanmaňyz hem-de goldawyňyz üçin tüýs ýürekden hoşallygymy beýan edýän. Ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň bütin dünýäde parahatçylygyň hem-de abadançylygyň pugtalandyrylmagyna goşant goşjakdygyna ynanýan. Koreýa Respublikasynyň Prezidenti Ýun Sok Ýol maşgalasy bilen. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň adyna ýetip gelýän täze 2024-nji ýyl mynasybetli daşary ýurtlaryň döwlet Baştutanlaryndan hem-de halkara syýasy-jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylaryndan gutlag hatlary gelip gowuşýar. Hatlarda Gahryman Arkadagymyzyň döwletara hem-de parlamentara gatnaşyklaryň pugtalandyrylmagyna goşýan ägirt uly şahsy goşandy, şeýle hem sebitde durnuklylygy, parahatçylygy üpjün etmegiň bähbidini öňe sürýän başlangyçlarynyň möhüm ähmiýeti bellenýär. Şeýle hem hatlarda özara bähbitli, deňhukukly hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça alnyp barylýan bilelikdäki işleň geljek ýyllarda üstünlikli amala aşyryljakdygyna, ýurtlaryň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň bolsa hil taýdan täze derejä çykaryljakdygyna ynam bildirilýär. Gutlaglarda ýetip gelýän ýylda Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy mynasybetli dabaralar halkara derejesinde belleniljekdigi hem-de munuň demokratik hem-de Bitarap Türkmenistanyň dünýädäki halkara abraýynyň pugtalandyrylmagyna ýardam etjekdigi beýan edilýär. Hatlary iberenler türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedowy ýetip gelýän Täze ýyl bilen tüýs ýürekden gutlap, berk jan saglyk, bagtyýarlyk, Garaşsyz, Bitarap Türkmenistanyň bähbidine alyp barýan tutumly işlerinde uly üstünlikleri arzuw edýärler. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň adyna 2024-nji ýylyň Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýlip yglan edilmegi mynasybetli köp sanly gutlag hatlary gelip gowuşýar. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri, ministrlikleriň, pudaklaýyn dolanyş edaralaryň ýolbaşçylary, ýurdumyzyň raýatlary öz hatlarynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň baştutanlygynda Türkmenistanyň medeni syýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýändigini belleýärler. Bu syýasatyň netijesinde beýik şahyryň döredijiligi ýurdumyzda we daşary ýurtlarda ylmy esasda hemmetaraplaýyn öwrenilýär. Garaşsyz Watanymyzda halkymyzyň baý medeni mirasyny, nusgawy türkmen edebiýatynyň wekilleriniň eserlerini dünýä ýaýmak boýunça uly işler alnyp barylýar. Şunda beýik akyldar, söz ussady, döredijiliginde tutuş dünýäde uly hormat goýulýan Magtymguly Pyragynyň eserlerine aýratyn orun degişlidir. Beýik şahyryň şygryýetinde türkmen halkynyň durmuş filosofiýasy, däp-dessurlary, ýokary ruhy-ahlak gymmatlyklary, şeýle hem berkarar döwlet baradaky arzuwlary öz beýanyny tapýar. Bu arzuwlar häzirki döwürde hasyl boldy. Magtymguly Pyragynyň ynsanperwer taglymlary bolsa Garaşsyz, Bitarap Türkmenistanyň döwlet syýasatynda mynasyp orun aldy. Umumadamzat gymmatlyklary şahyryň dünýä medeniýetiniň altyn hazynasyna giren eserleriniň içinden eriş-argaç bolup geçýär. Türki medeniýetiň halkara guramasy tarapyndan 2024-nji ýylyň Türki dünýäniň beýik şahyry we akyldary Magtymguly Pyragy ýyly diýlip yglan edilmegi, şeýle hem beýik söz ussadynyň golýazmalar toplumynyň Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, ylym we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň Dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanawyna girizilmegi şahyryň döredijiliginiň umumadamzat ähmiýete eýedigine şaýatlyk edýär. Mundan başga-da, Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy 2024-nji, 2025-nji ýyllarda Ýunesko bilen bilelikde bellenip geçiljek şanly seneleriň sanawyna goşuldy. Hatlary iberenler hormatly Prezidentimizi bu şanly waka bilen mähirli gutlaýarlar hem-de tüýs ýürekden berk jan saglyk, uzak ömür, Watanymyzyň abadançylygynyň bähbidine alyp barýan asylly işlerinde täze üstünlikleri arzuw edýärler. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowa Mejlisiň Başlygy Gulmanowa tüýs ýürekden gutlaglaryny iberdi. Döwlet Baştutanymyza Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlary Amannepesow, Amanow, Annamämmedow, Atahallyýew, Atdaýew, Geldimyradow, Meredow, Mämmedowa, şeýle hem Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Çakyýew iň gowy arzuwlaryny ýolladylar. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowa Türkmenistanyň Prezidentiniň Diwanynyň jogapkär işgärleri gutlaglaryny iberdiler. Döwlet Baştutanymyzy ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan welaýatlaryň hem-de Arkadag we Aşgabat şäheriniň häkimleri, şeýle hem Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Arkadag şäheriniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy gutladylar. Hormatly Prezidentimize Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary tüýs ýürekden gutlaglaryny iberdiler. Döwlet Baştutanymyz Serdar Berdimuhamedowy şanly waka bilen ýurdumyzyň syýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary tüýs ýürekden gutladylar. Paýtagtymyzda Söwda-senagat edarasynda birnäçe günläp dowam eden Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň jemine bagyşlanan sergi öz işini tamamlady. Serginiň jemleýji günem işjeň häsiýetli boldy. Soňky ýyllarda Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan we milli ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlaryny öz içine alýan giň möçberli özgertmeleriň hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde Türkmenistan ykdysady taýdan kuwwatly döwletleriň birine öwrüldi. Şunda dürli ugurlarda gazanylýan ägirt uly üstünlikler mähriban Watanymyzyň ähli ugurlar boýunça sazlaşykly ösüş ýoluna düşendigini görkezýär. Bu ýerde guralan giň möçberli sergi, onda beýan edilýän maglumatlar Türkmenistanyň täzeçil ýörelgeler esasynda okgunly ösýändiginiň nobatdaky beýanyna öwrüldi. Munuň özi hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda amala aşyrylýan döwlet syýasatynyň mähriban Watanymyzyň ykbalyna we geljegine bolan jogapkärçilige has aýdyňlygy bilen düşünýän ýaşlaryň hemmetaraplaýyn esasda gollanýandygynyň subutnamasydyr. Serginiň jemleýji gününde ony görmäne gelýänler sergi bölümlerine aýlanyp, bu ýerde ýerleşdirilen diwarlyklary synladylar hem-de döwlet ösüşinde ýaşlara möhüm ornuň degişlidigini aýratyn bellediler. Serginiň Täze ýyl baýramçylygynyň uly dabaralar bilen garşylanýan günlerinde geçirilmeginde çuňňur many bar. Munuň özi ykdysadyýetimiziň pudaklarynyň ýylyň dowamynda gazanan üstünlikleriniň aýdyň beýanyna öwrüldi. Ýurdumyzyň sazlaşykly ösüşini we mähriban halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesiniň yzygiderli ýokarlanmagyny üpjün etmegi möhüm wezipe hökmünde kesgitlän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz, türkmen halkynyň Milli Lideri, Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan durmuş-ykdysady we demokratik özgertmeler ugruny üstünlikli amala aşyrýar. Şeýlelikde, öňde durýan wezipeler we beýik maksatlar ýokary derejede amala aşyrylýar. Bu bolsa döwletimiziň anyk ykdysady strategiýa esaslanýan hem-de halk hojalygynyň pudaklaryny hemmetaraplaýyn ösdürmegi esasy ugur edinýän döwlet syýasatynyň rowaçlyklara beslenýändigini görkezýär. Ykdysady görkezijiler jemi içerki önümiň ýokary ösüş depginini ýurdumyzyň ykdysady we senagat taýdan kuwwatly döwlete öwrülendigini aýdyň edýär. Munuň özi ýurdumyzda senagat önümçiliginiň möçberiniň, daşary söwda dolanyşygynyň mukdarynyň yzygiderli artýandygynyň aýdyň subutnamasydyr. Ýurdumyzyň jemgyýetçilik-syýasy, ykdysady, medeni we sport durmuşynyň esasy wakasyna öwrülen giň möçberli sergi diňe bir ýylyň dowamynda gazanylan üstünlikleri görkezmek bilen çäklenmän, eýsem, ol ýaşlaryň döwlet dolandyryş düzüminde eýeleýän ornuny kesgitlemekde ähmiýetli bolan meýdança öwrüldi. Şunuň bilen baglylykda, paýtagtymyzda ýaýbaňlandyrylan giň gerimli sergide ýurdumyzyň ähli ugurlar boýunça gazanýan üstünlikleri we ýetilen sepgitleri öz beýanyny tapdy. Şunda ýaşlaryň ýurdumyzda ýaýbaňlandyrylan özgertmeleriň durmuşa geçirilmegine işjeň gatnaşýandyklary aýdyň görünýär. Häzirki döwürde Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen ýurdumyzda milli demokratiýa dabaralanýar. Şunda mähriban Watanymyzyň beýik geljegini gurmakda ýaşlara aýratyn ornuň degişliligini bellemek gerek. Ýurdumyzyň ýaş raýatlarynyň jemgyýetimiziň we ykdysadyýetimiziň durmuşyna has içgin aralaşmaklary we ýaýbaňlandyrylan giň möçberli özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegine goşant goşmaklary üçin degişli şertnamalaýyn hukuk binýady berkidilýär. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda ýurdumyzyň dürli künjeklerinde milli ykdysadyýetimiziň ähli pudaklarynda ýerine ýetirilýän işleriň jemlerine bagyşlanan sergide Ministrlikleriň we pudaklaýyn dolandyryş edaralarynyň hem-de ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň döwrebap mahabat enjamlary bilen enjamlaşdyrylan köp sanly ýöriteleşdirilen diwarlyklary, pudaklaýyn üstünlikleri we kuwwatlyklary tanyşdyrmak, ýurdumyzda öndürilýän, içerki we daşarky bazarlarda uly islegden peýdalanýan önümleriň giň görnüşleri, şeýle-de hyzmatlar ulgamyndaky teklipleri tanyşdyrmak üçin netijeli meýdança öwrüldi. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyna Ýüzlenmäniň kabul edilmegi bilen sergi öz işini tamamlady. Türkmengaz döwlet konserniniň Türkmen gaz burawlaýyş müdirliginiň gazçylary Mary welaýatynyň çägindäki Ýylan gaz känindäki ikinji ulanyş baha beriş guýusyndan Täze ýyl baýramynyň öň ýanynda tebigy gazyň senagat taýdan ähmiýetli gaz akymyny aldylar. Munuň özi Täze ýyl baýramçylygyna ajaýyp sowgatdyr. Türkmengaz burawlaýyş müdirliginiň gazçylary şu gaz guýusynda gaýratly hem tutanýerli zähmet çekip, guýynyň burawlaýyş işlerini 2875 metr çuňluga ýetirdiler. Burawlaýjylar özlerine berilýän kömek golawlar hem-de burawlamakda toplanan baý iş tejribesi arkaly Mary welaýatynyň çägindäki Ýylan gaz känindäki nol iki belgili ulanyş baha beriş guýusyndan 2856, 2852 metr çuňlukdaky aralykdan degişli işleri geçirip, tebigy gazyň senagat taýdan ähmiýetli täze gaz akymyny aldylar. Bu guwandyryjy zähmet üstünligi burawlajylaryň birnäçe aýyň dowamynda agzybirlikli çeken zähmetiniň miwesidir. Guýudan alnan tebigy gazyň düzüminiň kükürt wodorodsyz arassa bolmagy bu ýatagyň mawy ýangyjynyň iň esasy aýratynlygydyr. Ýylan gaz känindäki nol iki belgili ulanyş baha beriş guýusyndan alynjak tebigy gazyň hil babatynda dünýä derejesiniň ölçeglerine laýyk bolmagyny şertlendirýär. Elbetde, bu gaz guýusynyň önümiň ykdysady taýdan bähbidiniň ýokary boljakdygyny hünärmenler aýdýarlar. Türkmen gaz burawlaýyş müdirliginiň gazçylary Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylyny ajaýyp zähmet üstünlikleri bilen jemlemek üçin Mary welaýatynyň çäginde ýerleşýän beýleki gaz känlerinde-de guýulary burawlamak işlerini ýokary depginde alyp barýarlar. Bu ýerden alnan täze gaz akymy Täze ýyl baýramyna uly toý sowgady bolmak bilen, hormatly Prezidentimiziň göz öňünde tutan maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine müdirligiň gazçylarynyň goşan mynasyp goşandydyr. Olar täze gaz känlerini özleşdirmeklige döredilýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Täze ýyl baýramynyň öň ýanynda Türkmennebit döwlet konserniniň Balkan welaýatynyň merkezindäki nebitgaz çykaryş trestine Hytaý Halk Respublikasyndan satyn alnan kuwwatly buldozerleriň nobatdaky tapgyrynyň gelip gowuşmagy nebitçiler üçin Täze ýyl sowgady boldy. Giň gerimli işleri ýokary talaplara laýyk derejede alyp barmaga niýetlenen kuwwatlygy 160 at güýjüne barabar bolan bu täze buldozerleri trestiň nebitgaz çykaryş müdirlikleriniň hünärmenleri hormatly Prezidentimize buýsanç we bimöçber hoşallyk duýgusy bilen kabul etdiler. Täze buldozerleriň gelip gowuşmagy mynasybetli geçirilen çärede milli ykdysadyýetimiziň binýatlyk pudagy bolan nebitgaz ulgamyny ösdürmeklige berýän bimöçber goldawy üçin Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözleri aýdyldy. Ozal baglanyşylan şertnama laýyklykda Hytaý Halk Respublikasyndan gelip gowşan bu kuwwatly buldozerler trestiň nebitgazly ýataklaryny özleşdirmekde, ýagny uglewodorod çig malyna baý ojaklardaky dürli desgalarda gurluşyk-gurnama işleri, ýangyç geçirijileriniň gurluşygynda turbalary çekmek we olaryň üstüni toprak bilen örtmek, baýlyklar mesgenlerine barýan ýollary gurmak, ozaldan bar bolan ýollary çäge syrgyndylaryndan arassalamak, täze guýulara barýan ýollary çekmek we buraw desgalarynyň oturdyljak meýdanlaryny talabalaýyk taýýarlamak ýaly birnäçe möhüm işlerde giňden peýdalanylar. Hormatly Prezidentimiziň ýetip gelýän Täze ýyl baýramçylygyny many-mazmunly çärelere beslemek bilen birlikde, bazarlarda hemem dükanlarda azyk bolçulygyny üpjün etmek barada öňde goýýan aýdyň maksatly wezipelerini durmuşa geçirmekde Mary welaýatynda giň gerimli işler amala aşyrylýar. Şu günler welaýatyň çägindäki döwrebap bazarlarda hemem söwda merkezlerinde halkymyzyň baýramçylyk toý saçaklaryny bezejek dürli görnüşli önümler ilata ýetirilýär. Hemmeleň kalbynda şatlyk duýgusyny döredýän Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli Mary welaýatynyňam bazarlarynda, dükanlarynda haryt bolçulygy döredilýär. Baýramçylyk söwdalarynda welaýatyň çäginde ýerleşýän hojalyk jemgyýetleriniň, hususy kärhanalaryň işçileri tarapyndan öndürilýän ýokary hilli azyk önümleri uly orun tutýar. Baýramçylyk çäreleriniň dabaralanýan günlerinde ilata ýokary hilli söwda hyzmatlary ýola goýulýar. Alyjylar öz isleg bildirýän hem-de harytlyk derejesi ýokary bolan azyk önümlerini, baýramçylyk sowgatlaryny elýeterli bahadan satyn alýarlar. Şu günler tamamlanyp barýan 2023-nji ýyly Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylyny uly üstünlikler bilen jemleýän hem-de Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýen şygar bilen atlandyrylan 2024-nji ýyly belent maksatly toý tutumlary bilen garşy alýan Mary welaýatynyň bagtyýar ilatynyň baýramçylyk toý saçaklarynyň nazy-nygmatdan dolup durmagy barada uly aladalar edilýär. Welaýatyň bazarlarynyň, dükanlarynyň datly miwelerden, gök önümlerden hem-de beýleki zerur bolan azyk önümlerden dolup durmagy bagtyýar raýatlaryň baýramçylyk şatlygyny has-da belende göterýär. Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli raýatlarymyzyň baýramçylyk sowgatlaryny we azyk harytlaryny satyn almaga gelýän ýerleri bolan welaýatyň söwda hem dynç alyş merkezlerinde-de haryt bolçulygy döredilip, ilata ýokary hilli söwda hyzmatlary ýola goýulýar. Ter gök we miwe önümleriniň aglaba böleginiň ýurdumyzyň babadaýhanlarynyň hem-de hususy önüm öndürijileriniň yhlasy bilen ösdürilip ýetişdirilip, Ýylyň islendik paslynda halkymyzyň bu önümler bilen ýeterlik üpjün edilýänligem hasam guwandyryjydyr. Welaýatyň bagtyýar raýatlaryna hödürlenýän önümleň hatarynda ýurdumyzyň hususy önüm öndürijileriniň ýokary tehnologiýaly enjamlar arkaly önümi gaýtadan işleýän kärhanalarynda öndürýän Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwrüniň azyk önümlerem uly orun tutýar. Bu ýerdäki azyk önümleri özüniň ýokary hililigi, harytlyk derejesiniň ýokary bolmagy bilen tapawutlanýar. Hormatly Prezidentimiz daşary döwletlerden getirilýän azyk önümleriniň ornuny tutup bilýän önümleri öz ýurdumyzda öndürmek baradaky meseläni esasy wezipe hökmünde kesgitleýär. Şu wezipeleri durmuşa geçirmekde tutanýerli zähmet çekýän welaýatyň döwlet eýeçiligindäki we hususy kärhanalarynda öndürilýän önümler daşary ýurtlardan getirilýän önümler bilen bäsleşip bilýän önümler bolmagy aýratyn bellenmäge mynasypdyr. Ýetip gelýän Täze ýyl baýramçylygynyň öň ýanyndaky günlerde ak bazarlaryň hem-de söwda merkezleriniň halkymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrýan azyk önümlerinden we harytlardan dolup durmagy bagtyýar raýatlarymyz üçin ýokary derejedäki söwda hyzmatlarynyň ýola goýulmagy türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň asylly başlangyçlaryny üstünlikli dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini ýokarlandyrmak barada gije-gündiz edýän bimöçber aladalarynyň aýdyň netijeleridir. Şu wezipelerden ugur alyp işleýän welaýatyň söwda ulgamynyň işgärleri we hususy önüm öndürijileri ýurdumyzda bazar bolçulygyny üpjün etmek baradaky aladalara mynasyp işler bilen jogap berip, ähli gujur-gaýratlaryny halkymyza bähbitli işlere gönükdirýärler. Welaýatyň zähmetsöýer daýhanlary özleriniň halal we päk zähmetleri bilen bereketli topragymyzda ýetişdirýän gawun, garpyz ýaly bakja önümlerini kadaly derejede saklap, häzirki wagtda terligi bilen ilatymyza hödürleýärler. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Prezidentimiziň taýsyz tagallalary netijesinde ýurdumyzda döredilýän bazar bolçulygy halkymyzyň döwrebap önümlere bolan ösen isleglerini kanagatlandyrmaga oňaýly şertleri döredýär. Hemmeleň söýgüli baýramçylygy bolan ýetip gelýän Täze ýyl baýramçylygyny şatlykly, şowhunly garşylaýan welaýatyň bagtyýar raýatlary döredilýän şeýle giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Häzirki günlerde giň gerimde geçirilýän çärelerde Täze ýyl baýramynyň şatlygy duýulýar. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýyly Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň maksatlaryna tarap ynamly öňe barýan Watanymyz üçin aýratyn ähmiýetli boldy. Täze ýyl baýramynyň ruhuna beslenen çäreler giň gerime eýe bolýar. Çäreler ýokary ruhubelentligi özünde jemleýär. Bu çäreler ýaşlar barada edilýän aladalar üçin hormatly Prezidentimize özboluşly hoşallyga öwrüldi. 2023-nji ýylda ýaş nesliň wekilleri bilimde, ylymda, sportda, medeniýetde, sungatda, oba hojalygynda hemem ykdysadyýetiň beýleki pudaklarynda uly üstünlikleri gazandylar. Şeýle hem diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem, halkara derejeli ýaryşlarda hem-de olimpiadalarda ýeňiş gazanyp, Watanymyzyň Döwlet baýdagyny belentde parlatdylar. Ýaşlarymyzyň hormatlanmagy ýurdumyzda öz işine ussat işgärlere, öz tejribesini, bilimini, zehinini mähriban Watanymyza gulluk etmäge bagyşlaýan adamlara aýratyn hormat goýulýandygynyň nobatdaky subutnamasyna öwrüldi. Maksady okunly, zehinli, öz borçlaryny nusgalyk derejede ýerine ýetirýän, Watanymyzyň bähbidine gulluk edýän ýaşlaryň işleri bellenmäge mynasypdyr. Türkmen halkynyň öňdengörüjilikli hemem döredijilikli zähmeti netijesinde Watanymyz gün-günden gülläp ösýär. Hormatly Prezidentimiziň belleýşi ýaly, Watanymyzy ýokary depginler bilen ösdürmekde, milli hem-de döwlet maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirmekde mähriban halkymyzyň hal-ýagdaýyny yzygiderli gowulandyryp, Watanymyzyň halkara abraýyny ýokarlandyrmakda ýurdumyzyň her bir raýatynyň mynasyp paýy bar. Özbaşdak ösüş ýyllarynda ýurdumyzda asyrlara ýaň saljak beýik işler bitirildi. Durmuşyň ähli ugurlarynda ýokary netijeler gazanyldy. Şoňa görä-de, Bitarap döwletimiz öňdebaryjy ýurtlaryň birine öwrüldi. Çärelerdäki şatlyk, begenç gülleýän ýurdumyza, hormatly Prezidentimize bolan söýgiň alamatydyr. Hormatly Prezidentimiziň beýik işleri Watanymyzyň gülläp ösmegine, türkmen halkynyň hal-ýagdaýyny gowulandyrmaga gönükdirilen düýpli özgertmeleri Täze ýyl baýramyna bagyşlanan dabaralaryň içinden eriş-argaç bolup geçýär. Ýokary ruhubelentlige beslenýän çäreler raýatlarymyzyň bagtyýarlygynyň aýdyň nyşanydyr. Täze ýyl baýramynyň ruhubelentlige beslenýän dabaralary hormatly Prezidentimiziň beýik özgertmeleri netijesinde ýurdumyzda ýetilen belent sepgitleriň özboluşly beýanyna öwrülýär. Hormatly Prezidentimiz belent maksatlara ýetmek üçin öňümizde uly hem-de maksada okgunly işleň durandygyny hemişe belleýär. Göz öňünde tutulan giň möçberli meýilnamalaryň hemmesiniň üstünlikli durmuşa geçiriljekdigini ýurdumyzyň ösüş depgini tassyklaýar. Arkadagly Gahryman Serdarymyz türkmen halkynyň döredijilikli zehininiň hem-de tutanýerli zähmetiniň öňde goýlan belent maksatlary amala aşyrmagyň ygtybarly kepili bolup durýandygyny nygtaýar. Çärelere bezeg berýän ajaýyp owadanlyk biziň her bir günümize mahsusdyr. Ol Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan amala aşyrylýan işleň üstünliklere beslenmegi bilen berk baglanyşyklydyr. Bu arabaglanyşyk baýramçylyk mynasybetli geçirilýän çärelerde aýdyň ýüze çykýar. Dabaralar Watanymyzyň ähli babatda ösüşlere tarap ynamly barýandygynyň, hormatly Prezidentimiziň beýik özgertmeleriniň rowaçlyklara beslenýändiginiň aýdyň alamaty bolup, buýsanç duýgusyny döredýär. Bu ýagdaý täze 2024-nji Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýlip atlandyrylan ýylyň uly üstünliklere beslenmeginde ruhy güýçdür. Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginiň gurnamagynda Ýokanç keseller merkezleri müdiriýetinde, Morfologiýa merkezinde, Halkara saglyk merkezleri müdiriýetinde abraýly halkara guramalar tarapyndan ýurdumyza güwänamalaryň gowşurylmagy, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň Hökümetiniň hemmeler üçin ýokary hilli dermanlara elýeterliligi. Lukmançylyk hyzmatlarynyň yzygiderligini hemem hilini üpjün etmek arkaly saglygy goraýşyň hyzmatlarynyň ählumumy gurşawynyň ýoluny ösüşi çaltlandyrmak boýunça möhüm tagallalary üçin atly güwänamanyň Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Mýunhen şäherindäki Gauting Supramilli referens barlaghanasy tarapyndan Ýokanç keseller merkezleri müdiriýetiniň Merkezleşdirilen barlaghanasynyň molekulýar barlaglarynyň hiline daşarky baha beriş işleriniň üstünlikli geçirilendigini tassyklaýan üç sany güwänamanyň Morfologiýa merkeziniň düzümindäki Merkezi kazyýet lukmançylyk edarasynyň kazyýet-himiýa barlaghanasyna halkara akkreditasiýa şahadatnamasynyň gowşurylmagy mynasybetli saglygy goraýyş edaralarynda hoşallyk maslahatlary geçirildi. Hormatly alymlarymyz bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda otuzynjy dekabrda sagat ýigrimiden 31 birinji dekabrda sagat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-günordan tizligi sekuntda dokuza 14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine noldan bäş gradusa çenli, gündizine dokuza 14 gradus, kenarýaka etraplarynda bäş-on gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümürli bolmagy mümkin. Günorta-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine bir gradus sowukdan dört gradusa çenli maýyl, gündizine dokuz-on dört gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümürli bolmagy mümkin. Günorta-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine üç gradus sowukdan iki gradusa çenli maýyl, gündizine sekiz-on üç gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümürli bolmagy mümkin. Günorta-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine üç gradus sowukdan iki gradusa çenli maýyl, gündizine alty-on bir gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tizligi sekuntda dokuz-on dört metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine dört gradus sowukdan bir gradusa çenli maýyl, gündizine dört-dokuz gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümürli bolmagy mümkin. Günorta-gündogardan tizligi sekuntda on-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine noldan iki gradusa çenli, gündizine on iki-on dört gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 31 birinde magnit hadysasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, gyş paslynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertip-düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäris. Mähriban ildeşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habar gepleşigimizi jemleýäris. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda Döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň, eziz ildeşler! Hormatly ildeşler! Arzuw haly dükanynyň islendik ajaýyp haly önümlerini Garrykulyýew köçesiniň Ak toprak binasynda täze açylan Arzuw haly dükanyndan satyn alyp bilersiňiz. Şeýle-de biziň ähli haly önümlerimiziň welaýat şahamçalarymyzda hem satylýandygyny size ýatladýas. Bahalar halylara görä dürli-dürlüdir. Telefon belgilenme, 862 36 55 66, 863 07 91 70. Arzuw haly, dürli hil, dürli baha. Goý Täze ýyl her bir ojaga şatlyk getirsin. Şatlyk elden-ele, ýürekden ýürege geçsin. Täze ýyl saçagynda ähli ýürekler bir bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze Aý önümleri şatlykly pursatlaryň şaýady. Peder ýoly öz gözbaşyny gadymyýetden alyp gelýär. Atamyň maňa öwreden hünärini menem öz neslime ýetirip bilsem, armanym näme? Menem tizräk ulansadym, atam ýaly ussa bolardym. Men owadan oturgyç ýasaryn. Men öz maksadyma ýetdim. Ata kesbi ogla halal diýlen sözüň manysam hut meň saýlan ýolum bolmaly. Bu gün hünärim bilen uly abraýa eýe boldum. Aýbölek mebel önümleri bu gün peder dowamatymyň şöhlesi bolup, kalplara nur paýlaýar. Henek ýamak atyşmak Täze ýylda ýoň bolsun Agşamyňyz gülküli Säher şatlykdan dolsun. Gülüň gülen şekilli Şatlygyňyz dargamasyn Gülüp dursun ýüzüňiz Göwnüňiz garramasyn. Gülüň gülüň gülmekden Bagtyňyzy görüň siz Ýylgyryp endik ediň Gülkä ýürek beriň siz. Sahnada hem durmuşda men durunca gülüne, Güldürseňiz güldüriň, gülki bolman il-güne. Täze ýyl bereketli, arslan döwletli bolsun. Öýlerimiz abadan, gülki şatlykdan dolsun. Guşlaň erbedi hekge, Düşünmedikler pekge, Adamlaň iň ýagşysy, Biliň mendirin çepbe. Saýlap aldym begenýän, Gülki diýen käri men. Bir görseň-ä Ependi, bir görseňem Çary men. Zeminimiz asuda, durmuş parahat bolsun, Gündiziňiz şowhunly, gijäňiz rahat bolsun. Täze ýylda haýyşym meniň her bir adamdan, Kalbyňyz sazdan dolsun, zybanyňyz aýdymdan. Täze ýyl bereketli, arslan döwletli bolsun. Öýlerimiz abadan, gülki şatlykdan dolsun. Täze ýyl bereketli, arslan döwletli bolsun. Öýlerimiz abadan, gülki şatlykdan dolsun. Adam. dünýä inýär. Günleň bir güni. Iki jahan syry guýlup ýüregne. Adam dünýä inýär öz-özi bolup. Başga hiç kim doglup bilmez deregne. Ynsan ogly öz ene-atasynyň mähir-muhabbetinden çykyp, nahal bolup gögerýär. Soňra ýaşaýşy dowam etmek üçin nahalyň agaja öwrülişi ýaly öz juwanlygyny Watanyna, topragyna, halkyna bagyş etmek üçin uzak ýollara ýola rowana bolýar. Kökleri çuňluga urup, boýlary al-asmana galýan şol nahalyň ady ýaşlyk. Hawa, juwan ýaşlyk. Mähriban ýaşlyk. Ol hyjuwlaryň öz hanasyna sygmaýan, ýürek urgularynyň sesi daşyndan diňe özüne däl, deň-duşlaryna, söwer ýaryna eşdilýän ýaşlyk. Ol Güne salam berýän ýaşajyk nahal bolsa-da, geljekki nahallara ylham berjek, zehin berjek, ýanyp duran ýürek berjek ýaşlyk. Ýaş ýürekde joşgun emele gelende, ony hiç mahal saklap bolmaýar. Çünki gudrat bilen ynsanyň kalbynda dörän juwanlygynda emele gelen ylhamam, mähirem, zehinem müň mertebe köpelýär. Gahryman Arkadagymyz Ýaşlar biziň geljegimizdir diýýär. Biz nähili bagtly ynsanlar. Biz ýaşlara Watanyň geljegi ynanylýar. Galyberse-de, biziň ýurdumyzda ykdysadyýetinde, biliminde, medeniýetinde öňe saýlanjak we hiç wagt mertebesini ýitirmejek ynsanlar bolup Watanymyzy gülletmeli. Biz, ýaşlar Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Serdarymyzyň daşynda jem bolup, Watan öňündäki borjumyzy berjaý etmelidir. Biz, ýaşlar enelerimiziň ýüzündäki ýylgyryşlarynyň, atalarymyzyň ýüzündäki buýsançlarynyň, şeýle hem Gahryman Arkadagymyzyň biz ýaşlara bildirýän ynamyny ödemeli ynsanlar bolup ýetişmelidiris. Biz ýaşlar Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Serdarymyza alkyşlarymyz çäksizdir. Milli Lider, eziz Arkadagymyz! Belentdir siz bilen ykbal tugumyz, Giň jahana şowhun salan çagymyz, Nesillere beýik mekdep nusga siz, Şu Watanyň, şu milletiň nesli biz. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar, Şu günüň ak bagtyn geljege buşlar, Köňüller buýsançly, belentdir başlar, Watan diýýär her dem ýürek sesimiz, Şu Watanyň, şu milletiň nesli biz. Mähriban ildeşler gepleşigimiz dowam edýär. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Baş akademiki drama teatrynyň sahna ussady, biziň halypamyz, söýgüli artistimiz, Türkmenistanyň halk artisti Orazgül Abbasowa, ýagny Ozzeje. Ozeje baýramlaryňyz gutly bolsun. Sag boluň. Ine türkmen halky ýene bir ýyly özüniň bir berekedi, rysgal, şatlygy, şowhuny bilen garşy alýada. Edil şu pursatda siziň hem bir täze ýyl gutlaglaryňyzy halkymyza ýetiräýeli. Biziň 2023-nji ýylymyz gaty şatlykly geçdi. Owadan, yrsgal-döwletli geçdi. Biziň 2024-nji ýylymyzam Ýigirmi üçünji ýylymyzdan pes bolmasyn. Jan saglykly bolsun. Esasanam hormatly Liderimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ömürleri uzak bolsun, janlary sag bolsun. Şeýle seredip oturýaň welin, şu dünýede näçe ýaşasaň, ýaşasyň gelýär. Sebäbi sahnada edilmeli Etmeli zatlar kän. Şo zatlaram edesiň gelýär. Işläsiň gelýär. Göwnüň açylýar. Umuman, sungatyň haýsy görnüşini alaňda-da ummasyz. Hiç oňa gutarma ýok. Näçe döretseň, döredesiň gelýär. Hemmäňiziň Täze ýylyňyz gutly bolsun! Görüşip, duşuşyp duralyň. Arkadagymyzyň, Arkadagly Serdarymyzyň ömürleri uzak bolsun, janlary sag bolsun! Halk üçin. Umuman, adamzat üçin edýän işleri mydama rowaçlyklara beslensin. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Sag boluň, arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Ozeje, täze ýylda ildeşlerimiz täze-täze sahna eserlere, gülküli degişmelere garaşyp bilermi sizden? Nesip bolsa ýetirerin. Sag boluň, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, täze ýylyňyz gutly bolsun! Sag boluň! Bir gelmezmikäň-aý bir hezil edip bir güleýin-de. Bir hezil edeýin-de bir gülüp. Aha gel gel gel. Täze ýylyňam gutly bolsun. Siziňkileriň gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun. Eý, size bir bar, gowy degişme aýdyp bereýin-aý. Bir hezil edip gülüň sen-aý. Dur, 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 biz gyssanyp, biziň wagtymyz ýok. Howlukmadyr asla sen. Soň arkaýyn öýüňe baryp diňläp. Wagt ýok, wagt. Gel, gel, eý, gel, eý. Hey, daýza, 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 gel, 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 daýza, gel. Gel, daýza, gel, gel, gel. Salam aleyküm, daýza. Ha, aleyküm. Gowy ýagdaýlar, gutly bolsun täze ýyl. Ha, sag bol, hemmäňki bile bolsun, näme, näme? Neme, men bir saňa degişme aýdyp berjek. Degişme? Bir hezil edip gülsene. Ha. Ýaňy bir degişme okadyp. Gülkülimi? Gaty gülküli, men naýym bar, e diýmäkäm gülüp gülüp içim. Hany bolany güldürip bilseň güleýin men, bol. Gaýrat et gül, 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 gül. Seret diňle. Ha. Ependi bir gün bir okara bugdaýly gelýän eken. Hawa. Hawa, öňünden hem töňňe çykýar, muňa büdüräp ýykylýar. Ha. Aňyrdan aýaly gygyrýar diýýär. Heý, Ependi, eliňdäki bugdaýlary ýere dökdüňmi diýýär. Ondan bu Ependem, ýok bugdaýa dökemok, men okarany tapamok diýýär. Okara bilen hemişe bar bugdaýyny çöplemeli eken-dä. Näme? Bugdaýyny çöplemeli, nämesinde, nämesine güleýin men o? Düşünmediňmi daýza, täzeden aýdyp bereýin, güläý. Ha, ha. Diňle. Ependi bir okara bugdaýly gelýän eken. Hawa. Öňünden töňňe çykýar, büdräp ýykylýar. Ha. Aňyrdan aýaly gygyrýar diýýär. Heý, Ependi, eliňdäki bugdaýlary ýere dökdüňmi diýýär. Olam, ýok, bugdaýa dökemok, ýöne okara tapamok diýýär. Otursana ýöne özüň aýdyp özüň gülüp otyrdyň. Ependiň okara ýaly gözi bar. Şol bugdaýy nemäni görmän näme işi bar o? Aý daýza düşünmez ýaly zat ýok-ow. Goýsana ýo meni zorlan goýduň. Ýa diňle diňle yzyny diňle yzy gowy diňle. Ependi okaraly gelýän eken. Öňündenem aýal çykýar büdüräp ýykylýar. Aňyrdan taýak gygyrýar diýýär. Ependi okaraňdaky bugdaýy ýere dökdüňmi diýýär. Olam ýok olar-ha dökemok ýöne okarany tapamok diýýär. Güläý jan ogul. Daýza, bu nähili-aý sen bir Güläý men ýarym göwün adam hiňk etdiň gitdä. Daýza diňle diňle how diňle. Diňle daýza gel how diňle. Mähriban ildeşler, gepleşigimizi ýene-de söhbetdeşlik arkaly, gutlaglar arkaly dowam edýäs. Ine, biziň häzirki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Baş akademiki drama teatrynyň artisti Dilşat Meläýewa. Dilşat, baýramlar gutly bolsun! Ine, her bir geçýän ýyl ynsanda özüniň ýatdan çykmajak pursatlaryny bagyş edýär-de. Şu geçip barýan 2023-nji ýylam siziň durmuşyňyzda ýatdan çykmajak ýyllaryň biri boldy, sebäbi Şa serpaýyna mynasyp bolduňyz. Hem Şa serpaýyňyz bilen, hem baýramlar bilen ýene bir ýola gutlaýas. Gutly bolsun! Hawa, sag boluň, Gülöwser. Biziň asuda, parahat ýurdumyzda ýyl geçdigiçe uly-uly ösüşlere, özgerişlere gazanýas. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Serdarymyzyň saýasynda biz ýaşlara şeýle mümkinçilikleri döredip berýär. Şeýle döredijilik işgärleri üçin, teatr işgärleri üçin biziň söýüp saýlap alan hünärimizde arkaýyn işläp, zähmet çekmäge uly mümkinçilikleri döredip berýärler. 2023-nji ýyl, ýaňky aýdyşyňyz ýaly, meň üçin gaty ýatdan çykmajak ýyllaryň biri boldy. Sebäbi bu ýylda maňa Şa serpaýa mynasyp bolmak bagty miýesser etdi. Men gaty juda özüm bagtly duýýan. Şeýle-de bu ýylda dördünji halkara teatr festiwalam geçirildi. Daşary ýurtlardan, dürli teatrlardan, uly-uly teatrlardan daşary ýurt artistleri biziň teatrlarymyza myhman boldular. Biz olaryň sungaty bilen tanyşdyk, olar biziň sungatymyz bilen tanyşdy. Biz ýaşlara şeýle dünýägaraýşymyzy baýlaşdyrmaga, daşary ýurt sungat işgärleri bilen tanyşmaga, olaryň zähmet ýollary bilen tanyşmaga şeýle mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýan. Goý, olaryň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri mundan beýlägem rowaç alsyn. Şu pursatdan peýdalanybam, iň ajaýyp baýramlaryň biri bolan Täze ýyl baýramy bilen hemmämizi gutlaýan. Sag boluň, arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Çekseň zähmet, ýagar rehnet diýilýär. Şonuň üçin hem ýene-de gelejekki ýyllarda şa serpaýlara mynasyp bolup, özüňizi şu sahnada bir täze-täze keşpler bilen görkezip, halkymyzy begendirip durmagyňyzy tüýs ýürekden arzuw edýäs. Gutly bolsun baýramlar! Sag boluň, siziňkem gutly bolsun! Ynsan ömri pursatlardan, güllerden, Şatlyklardan, käte gaýgylardan, käte aladalardan durýar. Ynsan ömri bir sözüň manysyny müň gezek tirmelerden, soňra yşgyň kenarynda durmalardan, ömrüň manysyny öz perzendiňde görmelerden durýar. Ine, ýene bir ýyl biziň Nijeme şatlykly, gaýgyly, aladaly günlerimiziň şaýady boldy. Ömrüň bir ýyly geçende, ömrüň dowamy hakynda oýlanýaň. Sen bir ýylda näme etdiň? Watana şöhrat getirjek Haýsy işler etdiň? Ene bolup perzendiň ösmegini, özgermegini, Watana gerekli adam bolup ýetişmegi üçin näme goşant goşduň? Sen bir ýyl, göze görünýän ýa-da görünmeýän nijeme şatlykly günleriň şaýady bolduň. Sen bir ýyl. Ömrüň bir ýylynda nijeme keşpleri janlandyryp, halkyň ýüreginde galdyň. Hawa, tutuş bir ýyl öz-özüňe sowal berýäň. Tutuş bir ýyl ömrüň bir çetinden gädenem bolsa, Watana şöhrat gazandyrjak ädimlerde öz ädimiň barlygyny duýmak, gör nähili bagt! Watan hakynda aýdylýan aýdymlarda öz sesiň barlygyny duýmak, gör nähili bagt! Ýurdumyzda geçirilen birnäçe teatr festiwallarynda milli öwüşginli spektakllar görkezilip, türkmen ýüreginiň owazyny dünýä ýaýmak bize miýesser etdi. Umuman, 2023-nji ýyl Watana şöhratly ýyl boldy. Biziň türgenlerimiz dünýäň çar künjünde baýraklar gazanyp geldiler. Biziň ussatlarymyz, sungat ussatlarymyz dünýäň çar künjünde türkmen ýüreginiň owazyny dünýä ýaýyp gezdiler. Gahryman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hormatyna mynasyp boldular. 2024-nji ýylam biz üçin, Watanymyz üçin şan-şöhratly ýyl boljakdygyna biz ynam bilen aýdyp bileris. Iki beýik ynsanyň saýasynda bu günki gün teatr sungaty ösýär hem özgerýär. Ine indem täze ýyla, düşümli ýyla gadam basýas. Hoş geldiň täze ýyl! Sapa geldiň! Seniň saýaňda biz nijeme şan-şöhratlara eýe bolarys diýip ynam bilen aýdyp bileris. Şoň üçin hem siziň her biriňiziň ojagyňyzda mähriban adamlar, saglyk, yrsgal-döwlet, bagt, abadançylyk ýaran bolsun! Täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze ýylyňyz düşümli bolsun! Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmydama-da rowaçlyklara beslensin! Täze ýylyňyz gutly bolsun! Her ýyl Täze ýylda kakasy maňa üýtgeşik sowgat getirýär. Bu ýyl näme sowgat ederkä? Aý, garaşýan-da. Duýdansyz üýtgeşik gowy sowgada garaşýan. Oho! Kakasy? Täze ýylyň gutly bolsun. Aý, maňamy bi? Elbetde saňa başyk kime bolsun. Aý, sag bol, kakasy, sag bol. Aý, ýaňy ýolda oglanlar gül aldy bolun. Iki sany eken, ony birini alyp gaýdyberdim, aý, täze ýylyň gutlaýyn. Şu bir zat soraýyn diýende. Sora, sora. Haýyş edäýin-dä saňa. Haýyş et, haýyş et. Kakasy, şu paltomda ýekejelik galmandyr-da. Hü? Şu paltomda ýekejelik galmandyr. Zyýany ýok, zyýany ýok keýwany. Ertir satyn alaýarys. Täze paltomy? Ýok-ow, täze ilik. Hawa. Mähriban ildeşler, Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymynda Teatr we döwür atly gepleşigimiz özüniň şatlygy, şowhuny bilen dowam edýär. Ine, gepleşigimiziň baýramçylyk sanyna syn edýäňiz. Türkmenistanyň Baş akademiki drama teatrynyň sahna ussady, halypamyz, Türkmenistanyň halk artisti Baýram Kerimow bilen söhbetdeş bolýas. Baýramlar gutly bolsun! Sag bol. Siziňkem gutly bolsun. Täze 2024-nji ýyl siziň durmuşyňyzda bir üýtgeşik şatlygy, şowhuny, özüniň bir üýtgeşik täsirini getirýän ýyl bolsun. Indi edil şu pursatda halkymyzy bir Täze ýyl gutlaglaryňyzy ýetirip berseňiz, halypa. Bolar. Öňi bilen-ä türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin türkmen halkymyzy Täze ýyl bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Elbetde dogrudanam Gülöwser biziň her bir günümiz, her bir aýymyzam şu Täze ýyl garşylaşymyz ýaly toý bilen geçip dur. Bu nämäň alamaty? Bu ýurdumyzyň parahatçylygynyň alamaty, ýurdumyzda halkymyzyň agzybirliginiň alamaty. Şu halky bir supra jebis edýän türkmen Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň barlygynyň alamaty. Özüň görýäň-ä şu wagt biziň ýurdumyz arzuwlaň hasyl bolýan ýurdy. 2023-nji ýylymyzam biziň şeýle uly üstünlikler getirdi. Ylymda, bilimde, sportda, medeniýetde, sungatda ähli ulgamlar özleriniň üstünlikler bilen tamamlap, Täze ýyly ine garşylap durlar. Elbetde biz muňa guwanýas, buýsanýas. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadag Serdarymyzyň biziň ýaşlarymyz üçin edýän uly tagallasy bar. Birnäçe medeniýet sungatda-da görýän birnäçe ýaşlarymyz uly üstünliklere ýetdiler. Onuň daşynda indi sporty alamyzda-da biz dünýe boýunça geçýän çempionat bar, kuraş çempionat. Şonda biziň ýaş gyzlarymyz şeýle uly üstünlik bilen biziň tugumyzy al-asmana galdyrdylar. Biz muňa buýsanýas, guwanýas. Täze ýylymyz 2024-nji ýyly garşylaýar. Ähli teatrlar özleriniň spektakllary bilen, beýleki ulgamlar özleriniň öndürýän önümleri bilen şeýle uly üstünlik bilen öňe barýar. Bularyň aňyrsynda näme bar? Hälki aýdyşym ýaly, biziň Gahryman Arkadagymyz bar, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bar. Şu ýyl näme özüň görýäň, baryp aýlanyp gördük Arkadag şäherimizi. Şony görmäge göz gerek, taryplamaga söz gerek. Ýeke biziň özümiz däl, gaýry ýurtlardan gelýänlerem şoňa aňk bolup galýarlar. Sebäbi nämeden? Şol Arkadag şähere Gahryman Arkadagymyzyň zähmeti siňdi, oň söýgüsi siňdi, mähri siňdi. Haçanda haýsy bir işi mähir bilen, söýgi bilen etseň, şol özüniň miwesini berýär. Şo gurluşykda-da biziň ýaşlarymyz işleýär. Şoňa-da buýsanýas, guwanýas. Elbetde, biziňem ine şu günki gün bizem halypalar bolup birnäçe ýaş şägirtlerimiz bilen işleýäris. Geçen birnäçe toýlarymyzda-da özleriniň uly çykyşlary bilen çykdylar. Birnäçe şa serpaýyna mynasyp boldy. Bagban öz bagynyň miwesine guwanýan bolsa, şu günki gün menem öz şo şägirtlerime guwanýan. Nesip bolsa näme, mundanam beýläk birnäçe teatrda birnäçe eserleri döretmekde, kino sungatyny ösdürmekde birnäçe şägirtlerimiz bilen işläp, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy begendireris, guwandyrarys diýip ynandyrýan. Täze ýylda-da näme, uly üstünlikler bize ýaran bolsun! Bizi şeýle eşretli, bagtyýar, berkarar durmuşda ýaşadýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýan. Goý Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, il-ýurt bähbitli alyp barýan işleri elmydama rowaçlykdan rowaçlyga beslensin. Täze ýylyňyz gutly mübärek bolsun! Sag boluň arzuwlaryňyz hasyl bolsun bizem size ýene bir ýola täze ýylda täze täze üstünlikler arzuw edýäs. Gutly bolsun baýramlaryňyz. Siziňem täze ýylyňyz gutly bolsun. Sag boluň. Hä, aý balyga geliň balyga, how, balyga gel. Balyk gerekmi? Bal. Balyk satýaňmy? Hawa, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gel. Täze ýyllaryň gutly bolsun. Sag bol, bile bolsun. Düşümli ýyl bolsun. Aýdan gel. Balyk bile balyk almaly ha Hawa, aý şoň üçin-de. Heý. Balyk al, balyk. Balyk almaly bolup azajyk ikirjiňlenýän-dä şu balygyň özi täzemi özi? Täze. Eý, täze bolup bir azajyk ikirjiňlenýän şu balyk ynjygrak zat-da şu. Ýo, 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 ikir, ikirjiňlenme. Täze dälmi şu özi? Täze, janly balyk bu täze boldy-ow. Her hilegi bardyr, gör. Wiý, aňyrsynda-da bar eken-ä. Hawa, ana oňa däl. Aý, gon-a görmen, aý, olam-a bu janly ýaly bolan, bu näme, egri-laý ol. Egri? Hawa. Ol bar-a, ol şu ýabyň aýlawynda tutulan balyk. Egri bolýar. Şeýlemi? Hawa, hawa, ana ol aňyrky. Ýok, soň ol ýapdan çykaranda göneläýjek ýaly. Ýok, tutan ýerinde galýar-da, how. Aý, muňa-da egri diýäýmesinler. Aý, sen bar-a, şu täze diýip dursuň, ol bar, Dur, dur, janyňy dur, dur, dak- dur, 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 dur. Haýtmyrat. Hawa. Haýt. Hawa. Salowmaleýkim. Waleýkim. Gör, ýadyňa düşenokmy? O bileje bir mekdepde okadyk. Bir synpda. Şeýlemi? Hawa, on ýyl bile gatnadyk. Mekdebe. Haý, beýläk seret. Edil özi. Durdyýew. Durdyýew hawa. Aý, bileje bir oturdyk-a, bir bir synpda okadyk-a ikimiz. Beh, meň ýadyma düşenok-da. Ol eşik almana gidende-de dükana bile gidýärdik-le. Bile gidip bir bile aldyk, penjek aldyk. Hawa. Ýadyňa düşýärmi o ýyl? O segseninji ýyllar. Aý, ýadyma düşenok, men ýadyma getiribilemok bir hili. Alaňokmy şumat? Ine seret, seret, ýadyňa düşenokmy? Aý, ýadyma düşenok-aý. Sen şok Haýtmyrat bolmaly. Köwşüň ölçegem 42. Ýok, men uly köwüş geýýän, 44. 42. 44-a men çykaryp görkezeýin, 44 geýýän men, ölçegi 44. Haýtmyrat. Hawa. 42 bolmaly. 44 diýýän-ä, inim, 44 how şu. Aý, bagyşla, onda men meňzedipdirin. Klasdaşymy meňzedipdirin. A, şeý diýsene, men. Bagyşla gör. Boldy, boldy. Aý, balyga geliň, balyga. Keýwany. Hä. Ol ejeňlerde ýadyňa düşýärmi, gyz wagtyň? Hawa. Öýüň gaznasy, gaznaň. Hawa. Ejeňde durýarmydy, kakaňda durýarmydy? Elbetde ejemde. Ýok, bizde on ýaly zat bolmaz. Goý. Keýwany, men anda baýramçylyga ýöredim häzir. Ýakam gowumy? Waý, ýakaň bar bolsun. Näme boldy? Bir bir ýere çykaňda bir üsti başyňa seredip çykaýmaly. Maňa seret. Näme boldy, how, näme boldy? Telpegiňem-ä ters geýipsiň. Otursana-aý, haýsy tarapa ýöreljegini näbilýäň? Waý, ýör onda. Boldy, ýör. Haý. Nähili boldy? Oglum, gowuja bellediňizmi doglan günüňi? Doglan günüm gaty gowy belledim. Şeýlem, aý, sen bir bar-a, o ýerde gowy görýärler-ä oglum seni. Hawa, bir gürrüň ber, näme sowgat etdiler? Kärdeşlerim maňa gaty gowy sowgat etdiler. Waý, bilýän-le, öňdenem bilýän. Nämekä ol? Näme sowgat berendir öýtýäň? Hawa. Eje. Hä? Seret. Seret. Ulag görýäňmi? Akja ulagy. Waý, hawa, görýän. Ana. Ulag bar-a, ulag. Hawa. Şuň bu gapdalyndaky, seret, gapdalda duran. Hawa, beýle hawa. Hawa. Gördüňmi şo ulagy? Hawa, hawa. Şo ulagy bar-a, ulag. Hawa. Ulagyň-da aňyrky tarapyna seret, aňyrda ýene bir ulag durandyr. Hawa, gördüm, gördüm. Nähili şo ulag? Gowy, waý. Gowy ulagmy? Hawa, hawa. Şoň reňkinden maňa bir owadan telpek sowgat etdiler. Aý, waý. Telpek diýsene. O telpegi dagy özümem alyp berjegem. Men saňa ulag berendir öýdüp begenip durun. Waý, eje! Ýöne ýaman gaty gowy beripdir. Men seň täze ýylyňa näme sowgat etjegimi bilemok. Şu bir begendiresim gelýär welin bar-a. Aýt. Seni näme sowgat etjegim? Gül alyp bersem-ä. Solar. Don alyp bersem. Aý olam tozar. Wiý onda men bir dag alyp bersem. Depesi görnüp dur oň. Aý. Bir deňiz sowgat edeýin diýsem. Aý oňam düýbi görnüp dur-da. Bileje gidip ejemlere baryp bar täze ýyl belläli. Ýene aýtmadyk zadyň galdy-da. Elmydama eşidýän zadym-da. Gyňaç alyp bereýseňem gyňajyň kän. Hommak diýsemem köýnegiň kän. Ýör onda ejemlere diýip. Ýör ýör. Ýör onda. Ýör. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ýör. Gutly bolsun, ýör. Döwran gutly bolsun täze ýyl. Täze ýylyň gutly bolsun. Aw, sen näme meň gözläpdiň? Howala Alaçan, sen meň goşgy ýazanymy bilýäň-a. Bilýän, bilýän, bilýän. Men arada bir goşgy ýazdym. Aý berekella. Onsoň Ýeňiş aga okap bereýin diýip barsam, işden çykypdyr-a, how. Wah, Ýeňiş agamy? Hawa. Hawa. Onsoň şo goşgyny Azim okaýyn diýip barsam, olam işden gidipdir, aga. Wah, Azimem işden gidipdir. Hawa, indi şo goşgynam saňa... Dur, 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 dur. Maňa bir okap beräýme. Şo goşgyny özüm taparynam, özüm okarynam. Gaýrat et, maňa bir okap berme, bolýarmy? okap berseň käme? Atajan. Haw. Şu adatça zenan maşgala hemişe nahar bişirýär. Hawa. Ýöne näme üçindir erkek adam nahar bişirse, aýal maşgaladan has tagamly bişirýärmişin. Näme üçinkä? Aý Gülşat, şonam bileňokmy? Ýok. Sebäbi aýallar erkekler üçin bişirýär-dä. A erkekler? Erkekler özi üçin bişirýär. Gülşat jan, Hä? men düýn telewizorda bir alym adam şeý diýýär. Erkek adamlar diýýär günüň dowamynda 4000 sany söz aýdýar diýýär. Hä. Aýallar bolsa 8000 sany söz aýdýar diýýär. Şoň näme üçin şeýledigini bilýäňmi? Ýok. Sebäbi sen bir zady iki gezek gaýtalamaly bolýar. Näme? Ana, aýtdym-a. Mähriban ildeşler, Teatr we döwür atly gepleşigimizi Täze ýyl gutlaglary arkaly dowam edýäs. Häzir indi Täze ýyl gutlagyny size ýetirmek üçin biziň ýanymyzda Türkmenistanyň Baş akademiki drama teatrynyň sahna ussady halypamyz, Türkmenistanyň halk artisti Enejan Orazmyradowa dur. Baýramlar gutly bolsun halypa! Täze ýylam şu 2023-nji ýyl ýaly düşümli, rysgally, bereketli ýyl bolsun! Baýramyňyz gutly bolsun! Sag bol, Gülöwser! Siziňkem gutly bolsun! Şu täze ýyl diýlende uly-kiçi şeýle bir şatlanýar, bir begenýär-de, täze ýyl bolanda üýtgeşik ýyl bolýar. Berkarar döwletime gülüp geldiň täze ýyl, Egsilmez döwlet-döwran alyp geldiň täze ýyl. Geljegimiziň eşretin bilip geldiň täze ýyl. Täze mukam, täze saz çalyp geldiň täze ýyl. Parahat, abadanlyk bolup geldiň täze ýyl. Täze ýyllar gutly bolsun hemmämize. Gülöwse Gahryman Arkadagymyz özüniň Arzuw atly goşgusynda şeýle belleýär. Durmuş neneň owadan, Diýar neneň nurana, Gel täze ýyl şan berip, bi döwletli döwrana. Beýik şahyrymyz, nusgawy şahyrymyz Magtymguly Pyraga bagyşlap ýazan bir goşgusy bar. Şo goşgyny Magtymguly Pyragyň heýkeliniň öňünde özi aýdyp berdi. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Ähli şygyr äleminiň wepaly hyzmatkäri. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Mizemez binalaryň peýmany-ygtybary. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Uly-kiçi her bir işde kaýyldyr ol gullugyna. Külli türkmen halky üçin eziz janly dilligine. Alynmyşdyr asmanlaryň keramatly belligine. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Baş egip külli türkmeniň eziz jana-janyna, Müň togap bilen biz barýarys ýanyna. Barymyzy şärik edýär ägirt şöhrat-şanyna, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Müňýyllykdyr asyrlaryň nurana rowaýaty, Kömegine mätäçlere Taňrynyň hemaýaty. Ähli mekan, zamanlaryň çyn hakyky raýaty, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Hormat goýýas päk ruhunyň baýramyna, toýuna. Tagzym edýäs zer ýalkymly pikirine, küýüne. Köpetdagyň eteginde galdy bu gün ör boýuna onuň aly jenaby Magtymguly Pyragy. Üç asyryň dowamynda geçen ýoly uludyr. Halkynyň hem adamzadyň sadyk sytdyk guludyr. Hemişe we hemme ýerde şol bir Magtymgulydyr. Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy. Onuň aly jenaby Magtymguly Pyragy. Şu şygyr 2023-nji ýylda Gahryman Arkadagymyzyň bize iň gowy sowgady boldy. Täze ýyl baýramy bilen Gahryman Arkadagymyzy, Milli Liderimizi, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, hormatly Prezidentimizi, ähli halkymyzy gutlaýan. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Serdarymyzyň, hormatly Prezidentimiziň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun! Il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan tutumly işleri elmydama üstünliklere, rowaçlyklara beslensin! Sag boluň arzuwlaryňyz hasyl bolsun siziň bilen ýenede birnäçe toýlary baýramlary bellemek. Täze ýylda öz gutlaglarymyzy halkymyza ýetirmek bilelikde nesip etsin Enejan daýza gutly bolsun baýramlar. Sag bol, siziňkem gutly bolsun. Gelnim baý! Keýwany! Wah, öýdäkim! Wah, gelsene, gelsene! Azatjan, näme boldy? Çaltrak aýtsana. Wah, öýdäki. Men täze ýyla saçak ýazmaly, nahar taýýarlamaly. Näme boldy? Ýetişeris. Sen Men. beýik ýazyjyň aýaly bolanyny bir duýýaňmy özüň? Men. Sen beýik ýazyjyň aýaly. Azatjan, senem bir şu bir zat ýazsaň, menem bir ýazyjyň aýaly bolup dynsam, haçan bolarka şol? Wah, sen bar-a, bi haçan bolarka diýme. Men gezip ýörkämem ýöne gezemok, ýatamda ýöne ýatamok men. Ne? Men pikir edip ýatýan, täze zatlar döretmegiň ugrunda. Şeýlemi, sen ýataňda pikirlenip ýatýaň, a? Hawa. Hawa, haçan görseň parlap ýatyrsyň, hor çekip men pikirlenýäniňi göremok-la. Wah, keýwany, men şu täze ýyla bir açyş etdim. Sen? Hawa. Açyş? Açyş! Waý, güldürme, açyş. Aýdyp bereýinmi? Hany aýdan diňläli. Ynha, göz öňüňe getir. Hä. Köne ýyl. Köne ýyl wagty dolup, sagat 12 bolýar-a. Onsoň? Şondan soňra täze ýyl gelýär. Täze ýyl. Açyşmy şu? Açyş. Sen açdyňmy? Hawa. Senden öň açan ýokmy, aýdan ýokmy ony? Aý, öňem aýdan bar, ýöne edil meňki ýaly aýdyp aýdan ýok şony. Onsoňam, Onsoň? Diwany, täze ýylda bar-a, täze ýyl gijesinde bir kelläňe bir pikir gelýär-a. Şonam bir esere geçirýäň-a. Ýöne-möne eser däl ol. Üýtgeşik eser. Üýtgeşik. Täze ýyl gijesinde bir gowy eser ýazyp aýdyp bereýinmi? Aýdyp bereýinmi? Diňlejek bolsaň aýtjak. Öňküler ýalymy? Näme? Öňküler ýalymy? Ýok, öňküler ýaly täze eser. Täzemi? Diňlejek bolsaň aýdyp berjek, bolmasa bar-a men bir ýazyp goýýan ony. O geljekki nesiller okar. Bolýa-la, şu saňa kemçiligiňi aýtsaň derrew öýkeleýäň-dä. Bol çaltrak aýt, men taýýarlamaly diýdim-ä. Seret, bu eserimde Hä. gijelik. Gijelik. Gar ýagyp dur. Hawa. Aňyrdan ýöräp gelýär o. Kim? Ýöräp gelýär-de. Ýok, kim ýöräp gelýär diýende? Nätýäň, eýýäm bir ylhama badak atýaň-aý. Eserimiň baş gahrymany ýöräp gelýär. Ýok, okyjy bilesi geler-ä, bir ady, familiýasy bardyr-a o gahrymanyň. Ady gerekmi şoň? Gerek, maňa gerek. Şu ady Mantotsi ýöräp gelýär. Kim? Mantotsi, eseriň baş gahrymany. O bar-a bir hili o çeh ýazyjyň nemesine meňzeýär. Ýalňyşyny tapjak bolup geçýäň-aý. Onda oň ady Fantossi. Meň eserim gahrymanyň ady Mantossi. Mantyny köp iýýän üçin Mantossi. Maňa göwnüň ýetmän geçýär-de ýazaýaň eserleme. Näme oň baş harpyny üýtgedeniň bilen näme üýtgeýärmi bir zat şo taýda? Ady üýtgäp o Mantossi, o Fantossi. Bolýa, bolýa, yzyny aýt, bol. Diňle, diňle. Hawa, diňleýän. Onsoň Mantossi garynyň üstünden ýöräp gelýär ol. Ýöräp gelýär. Gyrt, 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 gyrt. Eýw, o gyrtylla haçan gutarýar? Onça-da bir gyrtylly bormy gyz bir? Nätýäň-aý? Barmaly ýeri daş şoň, köp ýöremeli. Şeýlemi? Hawa. Bir çaltrak ýetse-dä şo tapgyr. Onsoň barýar, ýaňky Mantossyň öňünden bir äpet bir daýaw adam çykýar. Hä. Eý, adam diýýär. Hä. Ine diýýär, meň köprüm diýýär. Hawa. Şu köprüden öz meýliňe geçseň-ä 20 tylla teňňe. Eger geçmejek bolsaň, süýräp-süýräp, siltäp-siltäp 40 tylla teňňäňi alaryn diýýär. Näçe? 40. Gyýw, Azat, munyň bar-a, nämä meňzeýär-le? Näme? Ol däli domrully. Sen bar ylhama badak atýaň. A meňzeýär-dä, näme edeýin? Neýsi meňzeýär oň? Däli domrully 30 tylla teňňe alaryn diýýär. Hä. Meň eserimde 20 tylla teňňe. O näme, tyllaň, teňňeleň, ol sanyny üýtgedeniň bilen näme üýtgeýärmi şo taýda bir bir zat? Aýdyp berjek ýa, aýdyp berjek ýa yzyny saňa. Waý, Azatjan, bolýa-la, derrew öýkeläberýäň-dä, bol yzyny aýdan, onsoň, onsoň. Diňle, diňle, diňlemän başar, seret, Hawa. yzyny diňle, yzy gyzykly maňa. Hawa, yzy. Onsoň ýaman tosdy. Ýaňky tokaýlygyň içinden, köprüň üstünden geçip, ýene ýoluny dowam edýär. Gyrt, Onsoň? gyrt, gyrt, gyrt. Soň öňünden bir äpet dag çykýar. Näme? Dag. Öň tokaýyň içinde dag näme işleýär? Nätýäň-aý? Dag çykara, tokaý gutaryp öňünden dag çykmaly bolara. Hä, şeýlemi? Hawa, öňünden dag çykýar. Soň dagyň bir gaýasynda aşyk ýigit, beýleki gaýasynda magşuk gyz dur. Ýaňky aşyk ýigidiň ady Jameo, gyzyň ady Ruletta. Näme? Jameo Ruletta? Hawa. Ola bir hili ol Şekspiriň Romeo Julýetta diýlen ýaly. Nätýäň-aý muny? Nätýäň? Nätýäň-aý öýdäki? Oň ady Romeo Julýetta. Hä? Meň eserlerimde bolsa Jameo Ruletta. Näme? Diňle. Diňle ýigim diňle. Hawa. Soň Jameo öz söwer ýaryna gygyryp, Men saňa garaşýan, garaşýan. Näme etýän? Garaşýan. Ýo, dur, dur, näme etýän? Garaşýan. Ýo, näme etýän? Nätýäň-aý? Garaşýan diýip gygyrýar. Ýo, o bir hili nämä meňzeýär-ä ol? O hindi kino bar-a söýgiň güýji. Şonda Sani gygyrýar-a, Digi. Garaş. Sani gygyranok onda. Digi gygyrýar. Garaşýan diýip. A meň eserimde Jameo gygyrýar. Oglan gygyrýar. Tapawudy näme oň? Dag bilen deňiz ýaly tapawudy. Soň ruletda eger men söýýänim çyn bolsa diýýär, şu dagdan özüň ýere taşla diýýär. Jameo bolsa şo pursatda dagyň üstünden özüni ýere taşlaýar. Näme boldy? Näme boldy? Näme boldy? Okan adam aglar-a ol, gaýdýar-a ol, soňy şeýdip gutarýamy oň? Dur, dur, how! Jameo aşak gaýdany bilen bar-a, ýumşak ýere düşýär. Ýumşak ýere? Garyň Dagdanmy? Dagdan bökýär, garyň üstüne düşýär. Ýumşak ýere. Soň aňyrdan Ruletta-da gelýär-de, Men seň söýgiňe ynandym diýip, iki aşyk juwan bir-birine duşýar. Aý, Azatjan, sen munyňa itgenlikden öken ýaljak bir zat-da. Diwany. Ýene muňa iri bir pikir geljek bolýar-a. Ýazaýsam Şeýlemi? Neme edeli, Azatjan, ýör gidip gowsy manty iýeli. Manty Manty iýeli. bişendir. Iýeli. Hawa. Täze ýyly garşy alaly. Ýöne bar-a, Keýwany. Şu Jamilwan bar-a. Mähriban ildeşler, Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymynda Teatr we döwür atly gepleşigimiziň baýramçylyk sany özüniň şatlygy bilen, şowhuny bilen, özüniň gülki sowgatlary bilen dowam edýär. Biziň häzirki söhbetdeşimiz e, şu Türkmenistanyň Baş akademiki drama teatrynyň sahna ussady, halypamyz, hemmämiziň söýgüli artistimiziň biri, Türkmenistanyň at gazanan artisti Amangül Mämetýazowa. Hoş gördük birek-biregi baýramçylyk gününde, toý gününde. Elmydama şular ýaly toýly günde görüşmek hemmämize nesip etsin. Ine, täze ýylymyz ýetip geldi. 2024-nji ýyl. 2023-nji ýyl hem biziň ählimiziň durmuşymyzda şeýle bir uly ýatlamalary goýdy. Eger-de Amangül size 2023-nji ýyl nähili ýatlamalary goýdy diýip sowal berseler, nähiliräk jogap bererdiňiz? 2023-nji ýyl Gülöwser Biziň türkmen halkymyz üçin, biziň üçin şeýle bir üýtgeşik, ýatdan çykmajak ýyllaryň biri boldy. Ilkinji ýatlamaly pursatlaryň biri ine biziň ýurdumyzda Arkadag şäheriniň açylyşy boldy. Onda birnäçe binalaryň açylyşy boldy. Edil şo ýerde-de teatram açyldy. Bize degişli döredijilik sungaty işgärlerine. Ine mundan başga-da ýurdumyzda Kuraş boýunça dünýä çempionaty geçirildi. Umuman sanasaň sogaby kän. 2023-nji ýyl biziň hiç haçan ýadymyzdan çykmajak ýatlamalara baý ýyllaryň biri boldy. Ine biziň Türkmenistanyň Baş akademiki drama teatrymyz birnäçe saparlara gitdik. Welaýatlarymyzda çykyş etmäne gitdik. Esasy döredijilik sungaty işgärlerini joşurýan zat ýurdumyzda şu ýetilen sepgit, alnyp barylýan işler ine mähriban Prezidentimiz Gahryman Arkadagymyz Arkadagly Serdarymyz hormatly Prezidentimiz biz döredijilik sungaty işgärlerine işlemäne şeýle uly mümkinçilikleri döretýär. Hormatly Prezidentimiziň bize döretýän mümkinçiliklerinden biz peýdalanyp elmydama täze-täze keşpleriň üstünde işläsimiz gelýär. Türkmen halkyna düşümli ýyllaryň biri bolmagyny arzuw edýän. Ýurdumyz abadan bolsun, maşgalamyzam abat bolsun. Biziň ýurdumyzyň baýdagy bütin dünýäň depesinde. parlasyn. Bizi şular ýaly eşretli zamanada ýaşadyp, şular ýaly şertler döretýän, hemmämizi bir saçaga jemleýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyz, hormatly Prezidentimiziň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýurdumyz abadan bolsun, Täze ýylyňyzam gutly bolsun, düşümli bolsun! Sag boluň arzuwlaryňyz hasyl bolsun Amanguly bizem size mundan beýlägem bir halkymyza gülki şatlyk paýlap bir halkymyzyň arasynda elmydama öz gülki sahnalaryňyz bilen çykyş edip durmagyňyzy tüýs ýürekden arzuw edýäs goý 2024-nji ýyl biziň hemmämiz üçin düşümli rysgally bereketli ýyllaryň biri bolsun ýatdan çykmajak pursatlary ählimiziň durmuşymyza 2024-nji ýyl bagyş etsin gutly bolsun baýramlar. Şeýle bolsun baýramlar gutly bolsun. Geliberiň, geliberiň, geliberiň. Waleýkim salam. Gowy ýagdaýlar. Salowmaleýkim. Bilen täze ýylyňyz bilen. Sag bol siziňkilerem düşümli ýyl bolsun. Hawa. Agam biz artist bolmak üçin geldik. Hä, ikiňizem. Hawa. Artist bolasyňyz gelýär. Artist bolasym gelýär. Onda artist boljak bolsaňyz, artist bolmak üçin ýatkeşlik gerek. Ýatkeşlik gowy ýatkeşlik diýýär. Hä, hawa bar. Ýatkeşlik. Bar, bar. Tebigy zehin gerek. Zehinem bar. Mende-de bar. Aýdym aýdyp bilmeli, goşgy aýdyp bilmeli. Aýdymam aýdyp bilýär, goşgam aýdyp bilýär. Aý ýogsa-da sesiň barrak welin hany sen bir sesiň barrak welin näl sesiňi çykar. Hany sesiň eşdeýin. Dorama fasolýa sidu. Hoý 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 bol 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 ýarylýaň ýarylýaň ýuwaşrak dur dur. Hany sen sen sesiňi göreýin. Hawa. Aý bakaraýa garşy, suw akar saýa garşy, Aý tapanymyza çakanyna, Dartdyrýaýa garşy. Berekella, berekella gowy gowy boljak boljak boljak. Nimimi siz bir goşgudyr ýa bir basny aýdyp bilýäňizmi? Hawa. Ha başyndan göreýin. Diňle. Şagal bir gün ajykdy. Aha. Awyň gözlegine çykdy. Hawa. Baý-başa. Gidip barýar ýol bilen, diňe bir hyýal bilen. Aha. Garny doýsa, şat bolsa, iýer ýaly zat bolsa, oň duşundan geçjek däl, ogurlykdan aşjak däl. Arçan ýanyna bardy. Aha. Semiz bir horaz gördi. Aha. Ýaradyk oň janyna ylgap bardy ýanyna. Salam hormatly horazlar. Gürrüň edeli biraz. Hä. Ataň bilen meň atam dost eken elmydam. Hawa. Atam nesihat etdi. Hawa. Maňa pugta aýtdy. Hawa. Tap diýdi seni gözläp geldim bu ýere yzlap. Oňat gabat gelişdik. Hal-ýagdaýy bilişdik. Ana. Nätdi? Nätdi? Boldy. Boldy. Bolýa, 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 Bolýamy? boljak, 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 boljak. Şumy bary? Yzam bar. A boldy, yzyny aýtma, yzyny aýtma, gerekkä, gerekkä, gerekkä. Indi siz artist boljak bolsaňyz, indi mysal üçin, ine, diwara serediň. Hawa. Diwaryň ýüzünde näme bar? Bir ulagyň suraty çekilen. Hawa. Eger siz artist boljak bolsaňyz, şol diwardaky çekilen surata, ýagny ulaga münüp, sürüp gidibilseňiz, ine şo hakyky artist boldugy. Hany kim birinji münýär? Bar. Aha, aha. Aha. Gidibersin, gidiber. Bar-da senem. Näme işim bar taýda meniň? Hadi bar ulaga mün-dä senem. Ýok, how, agam, gidibersin o, ulagyň açary mende. Owo, gel-aý bärik, açary mende, gel, gel, gel bärik. Berekella. Gel, how, münübilmeýäň. Açary mende diýýän. Ulaga münüp bolanok diýip ylgap barýaň. Men näme? Münüp bolýarmy şo ulaga, surata? Özüň mün diýdiň-ä. Mün diýdim diýip. Çykalga tapmaly. Ine berekella. Gördüňmi, çykalga tapmaly. Kelläňi işletmeli. Aý, bolubilýär, bolubilýär. Sizden artist bolar. Artist çykar sizden. Indi agam bizi işe alýaňmy? Alýan. Işe alýaňmy? Kim? Siz. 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 Ýolbaşçy dälmi? Men? Hawa. Ýok. Ýa şu teatryň bagbany. Hä? Daş-töwerege seredip duran bagbanmy? Aýtdym-a men saňa şu barlap görüp otur diýip. Onda näme-ow, bizi goýnap otyrsyň-ow ýaňydan bäri-ow. Biz saňa ýolbaşçymyka diýip her hili bolup otyrys-a bärde. Ýok, siz artist bolarsyňyzmy diýip soradyňyz-a. Hawa. A men sizi barlap gördüm, ukyp-başarnygyňyzy gördüm. Siz gelip, siz işe alýaňyzmy meni, bizi diýýäň aga. Bu gün bar oglanlar, dynç güni. Ýolbaşçy ertir geler. Ýolbaşçynyň ýanyna ertir geliň, öz ukyp-başarnygyňyzy görkeziň. Sizi hökman suratda artist edip işe alarys. Bolýamy? Bolýa, men baglary suwarmaly. Men gitdim onda, bolýamy? Ertir geliň. ildeşler, biz Täze ýyl gepleşigimizi Türkmenistanyň Baş akademiki drama teatrynyň sahna ussady, Türkmenistanyň at gazanan artisti, halypamyz Jennet Paltaýewanyň gutlaglary bilen dowam edýäs. Baýramlar gutly bolsun! Ine, täze 2024-nji ýylymyz ýetip geldi. Elbetde, täze ýylda birek-birege gutlag sözlerini aýtmak, bir mähirli sözler bilen birek-biregi gutlamak bul eýýäm türkmeniň däbine, dessuryna öwrüldi. Şonuň üçin hem Täze ýyl gutlaglaryňyzy halkymyza ýetirsek. Täze ýyl iň şowhunly maşgala baýramçylygy. Bize şular ýaly baýramçylyklary uly-uludan bellemäge mümkinçilikler döredip berýän mähriban Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyşymyzyň çägi ýok. 2023-nji ýyl iň bir ýatdan çykmajak ýyllaň biri boldy. Şeýle bir taryhy baý wakalaň şaýady bolduk. Muny hemmämiz durmuşymyzda buýsanyp, guwanç bilen, begenç bilen ýatlaýas. Ynha, bu gün hem döredijilik toparymyz agzybirlikde şu baýramçylyk çäresini uly dabara bilen geçirip otyrys. Hawa, bizi eşretiň gujagynda ýaşadýan, parahat durmuşda ýaşadýan, biziň arzuwlarymyzyň hasyl bolmagy üçin gijesini gündiz edip işleýän Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýan. Pursatdan peýdalanyp, mähriban ildeşlerimizi, Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Serdarymyzy Täze ýyl baýramçylygy bilen tüýs ýüregimden gyzgyn gutlaýan. Olaryň alyp barýan döwletli işleri mundan beýlägem täze ýylda täze üstünliklere, täze rowaçlyklara ýaran bolsun! Parahatlyk, asudalyk, jebislik mydam ilimiziň hemrasy bolsun! Halal zähmet bilen dökülen derler yrsgal-döwlet bolup öýüňize dolsun! Täze ýylymyz yrsgally, döwletli, bereketli, düşümli ýyl bolsun! Täze ýylyňyz gutly bolsun! Sag boluň, arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Siziňem baýramlaryňyz bilen ýene bir ýola gutlaýas, goý, 2024-nji ýyl siziň durmuşyňyza ýatdan çykmajak pursatlary bagyş etsin! Gutly bolsun baýramlar! Sag boluň! Mähriban adamlar, Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymynda Teatr we döwür atly gepleşigimiz dowam edýär. Elbetde, gepleşigimiziň dowamynda siz birnäçe gülküli sahnalara tomaşa edýäňiz, Täze ýyl gutlaglaryny diňleýäňiz. Ýene-de şeýle Täze ýyl gutlaglarynyň birini size ýetirmek üçin meň ýanymda Türkmenistanyň Baş akademiki drama teatrynyň ýokary derejeli artisti, Türkmeniň Altyn asyry atly bäsleşiginiň ýeňijisi Selbi Babylowa dur. Selbi hoş gördük birek-biregi. Elbetde şular ýaly şatlykly günde, toýly günde görüşmek hemmämize miýesser etsin diýip arzuw edýän. Baýram bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Elbetde şular ýaly toýly günde halkymyza siziň gutlaglaryňyzy ýetirsek, biziň üçinem, halkymyz üçinem ýakymly bolardy. Täze ýyl gutlaglaryňyz. Sag boluň Gülöwser. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe ýyllar biri-birinden owadan gelýär. 2023-nji ýyl türkmen halky üçin iň bagtly, iň şowly ýyllaň biri boldy. Syýasatda, medeniýetde, ykdysadyýetde uly ösüşleri başyndan geçirýän Türkmenistan Watanymyz Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda dünýäde parahatçylygy söýüji ýurt hökmünde, döwlet hökmünde tanalýar. Adam üçin iň uly baýlyk parahatçylykmyka diýýän. Hormatly Prezidentimiz Gahryman Arkadagly Serdarymyz şeýle bize ajaýyp zamanany peşgeş berdi. Ýüregi halkym diýip urýar. Hormatly Arkadagymyz Arkadagly Gahryman Prezidentimiz türkmen halkynyň bagtyýar ýaşamagy üçin gijesini gündiz edip işleýär, zähmet çekýär. Medeniýet ulgamynda uly işler amala aşyryldy. Medeniýet hepdeligi, dürli festiwallar, forumlar, maslahatlar geçirildi. Aýratyn belläp geçmeli zadam bagtyýarlyk döwrüniň Teatr sungaty atly halkara teatr festiwaly geçirildi. Medeniýet, sungat işgärlerini diýseň begendirdi, guwandyrdy. Hasam bir öz käriňe, öz işiňe bolan hyjuwyňy artdyrdy. Biziň durmuşymyzda-da ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Sözümiň soňunda şu ajaýyp setirler bilen jemlemegi makul bilýän. Hak sylan, halk sylanmaz, mertebämiz, şanymyz. Şowly bolsun gadamlaňyz, goý sag bolsun janyňyz. Siziň bilen birdir mydam. Ykbalymyz, ilimiz, täze eýýam, täze zaman, beýik maksada gadam Arkadagly Serdar bilen öňe barýar gül Watan. Alkyş aýdýas Arkadaga, alkyş size, şöhrat size, hiç egsilmez kuwwat size, Arkadagly Serdarymyz! Şu pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy täze 2024-nji ýyl bilen tüýs ýüregimden gyzgyn gutlaýan. Her bir ynsan şu durmuşda öz arzuwyna ýetsin. Esasy zat ýurdumyz parahat bolsun, asmanymyz asuda bolsun. Hormatly Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Prezidentimiziň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, belent başlarynyň aman bolmagyny, il-ýurt bähbitli, adamzat ähmiýetli alyp barýan işleriniň rowaç almagyny arzuw edýän. Sag boluň, arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Sizem ýene bir ýola baýramçylyk bilen tüýs ýürekden gutlaýas. Goý, 2024-nji ýyl ýaňky belleýşiňiz ýaly biziň her birimiziň maşgalamyza rysgal, döwlet, bereket eçilsin! Gutly bolsun baýramlar! Sag boluň, siziňkem gutly bolsun! Mähriban adamlar! Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan Watanymyz Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe-de 2023-nji ýylda ýurdumyzda üstünlikli, rowaçlykly ýyllaň biri boldy. Biz siziň ähliňizi türkmen halkymyzyň şeýle toýlarynyň toýlara ulaşýan günlerinde Täze ýylyňyz bilen tüýs ýürekden gutlaýas. Siziň maşgalaňyza abadançylyk, rowaçlyk elmydama ýaran bolsun! Bizi, türkmen halkyny bütin dünýä ýüzüne tanadyp, türkmen halkymyzyň eşretli durmuşda, abadan durmuşda ýaşamagyny gije-gündiz alada edýän türkmen halkymyzyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Biz üçin edýän aladalary elmydama rowaçlyklara beslensin! Goý, 2024-nji ýyl ýene-de türkmen halkymyza diňe rowaçlyk, üstünlik getirýän ýyl bolsun! Mähriban adamlar! Täze 2024-nji ýylyňyz gutly bolsun! Täze ýylyňyz gutly bolsun! Mebata mebata owadan geýim Mebata mebata güýzde geýiň Mebata mebata gyşda geýiň Mebato mebato. Mebato brendiniň güýzki we gyşky egin-eşiklerini ýurdumyzyň ähli künjeginde ýerleşýän Mebato dükanlaryndan örän amatly bahalardan satyn alyp bilersiňiz. Mebato mebato owadan geýim Mebato mebato güýzde geýiň Mebato mebato gyşda geýiň. Ykjam we rahat ol. Mähriban ildeşler! Täze Aý kompaniýasy siziň ähliňizi Täze ýyl bilen gutlap, innowasion tehnologiýalar arkaly Türkmenistanda ilkinji gezek öndürilen Meat Sticks etli taýajyklary hödürleýär. Ýokary hilli etden taýýarlanýan bu önümler dünýä standartlaryna laýyk bolup, halkara ISO we Halal sertifikatlaryna eýedir. Täze Aý, ýürekleriň islegi! Dünýä habarlarynyň şu sanynda. Batgalyk ýa-da tekiz däl ýerler yzygiderli idegi talap edýär. Ýöne adaty otaryjylaryň bu işe çydap bilmeýän ýerinde Germaniýanyň Brielmaier kompaniýasynyň enjamlary kynçylykdan gowy baş alyp çykýarlar. Öň Hoşimin şäherindäki meşhur lybaslaryň bezegçiligi boýunça kompaniýanyň baş bezegçisi Kuang Huanyň dogduk Hýuýe şäherine hemişelik gaýtmagy Audaý Ngut Han däbiniň adaty keşbini janlandyrmaga itergi berýär. Hytaýyň obalarynda syýahatçylaryň isleglerini kanagatlandyrýan özboluşly tebigy ajaýyplyklardan doly ýerler barada köp eşitmek bolýar. Indi şu hem beýleki habarlarymyz barada giňişleýin. El bilen pagta ýygmak uzak wagtlyk işdir. Şoňa görä, ony ýörite serişdelerden düzülen topar ýerine ýetirýär. John Deere kompaniýasy bu ugruň kämilleşdirilen görnüşini işläp düzdi. Täze enjamlar adaty dizaýny doly gözden geçirmäge, meýdanlary bäş göterimlik çalt işläp taýýarlamaga, 20 göterimlik az ýangyç ýakylmagyna, şeýle-de pagtany işjeň gaplamakda we daşamakda wagty 12 göterime çenli tygşytlamaga mümkinçilik berer. Pagta ýygyjy maşynyň tizligi sagatda 32 kilometre çenli ýetýär. Iş öndürijiligi ýokary bolup, şol bir wagtyň özünde alty hatardan pagta ýygmaga ukyplydyr. Batgalyk ýa-da tekiz däl ýerler yzygiderli idegi talap edýär. Ýöne adaty otaryjylaryň bu işe çydap bilmeýän ýerinde Germaniýanyň Brielmaier kompaniýasynyň enjamlary kynçylykdan gowy baş alyp çykýarlar. Kyn eňňitlerde we ýollaryň ýapgytlarynda bu oba hojalyk tehnikasy gowy netije görkezýär. Ol çyglylykdan, tozandan howatyrlanmaýar. Suwuň aşagyndaky ösümlikleri ormagyňam hötdesinden gelýär. Elbetde ähli tehnikalar ekin meýdanlarynda işlere aýawly garamak pikiri astynda birleşýärler. Şoň üçin täze görnüşli otaryjylarda şeýle ýumşy ýerine ýetirmek üçin ýumşak we çygly ýerlere girip biler ýaly ýörite pyçakly tigirler oturdylypdyr. Olary uzakdan dolandyrmak arkaly aýratynlykda işläp bilmeklerini gazanmak mümkin. Çerri pomidorlarynyň hasylyny ýygnamak awtomatlaşdyrylmagy talap edýän işleň biridir. Bir düýp nahalyň her şahasy dürli derejede ýetişýär. Şoň üçinem olar aýratyn ideg çemeleşmesini talap edýär. Bu babatda daýhanlara Amerikaň Root IA kompaniýasynyň döreden Vigo roboty kömek edip biler. Oň kompýuterleşdirilen görüş we emeli aňy jübüt görnüşinde işleýär. Robot her düwünçegiň görnüşini kesgitleýär we olaň reňki, soňra bolsa miwesini ýygmak ýa-da ýygmazlyk baradaky karara gelýär. Şeýlelik bilen, ýetişen pomidor hasyly ýörite gysgyç bilen seresaply ýolunýar. Hünärmenler şeýle görnüşde miweleri ýygnamak hasylyň hilini 20 esse ýokarlandyrmaga mümkinçilik berjekdigine ynanýarlar. Wýetnamda süýt önümlerini sarp etmekligiň hili mundan beýläk hasam ýokarlanar. Häzirki wagtda bu ýerde öndürilýän önümler özüniň ýokary hilliligi bilen Aziýada öňdebaryjy orunda durýar. Ortaça alnanda, dünýä boýunça tebigy önümler beýleki önümler bilen deňeşdirilende bary-ýogy iki göterime golaýyny tutýar. Emma Ýewropada we Amerikada oň düzümi on bäş-ýigrimi göterime deň. Soňky bäş ýylyň içinde süýt önümleriniň öndürijiligi birden artdy we ol häzirki zaman tehnologiýalary bilen bir hatarda umumy ösüşiň on üç göterimini düzýär. Malaýziýanyň Putra uniwersitetiniň ylmy barlagçylary şikes zerarly döreýän ýarany baglamak üçin dermanlyk hasany döretdiler. Deňiz önüminden we kädiň goşundysyndan taýýarlanýan bu çig mal zyýansyzdyr. Oýlap tapylan dermanlyk hasaň çykmagy adamlaň şikes alan ýerini tiz ýagdaýda baglamaga ýardam berer. Bu sargyň iki günden ýa-da 48 sagat geçenden soňra ýarany bitirmek ukyby bar. Serişdeleriň garyndysyndan taýýarlanýan sargy green kompozit diýlip atlandyrylýar. Ol ekologiýa tarapdan arassa bolup, mikroblara garşy durujylyk häsiýeti özünde jemleýär. Şanhaýyň restoranlary täze tertipde görkezilen buýruklary işjeň ýerine ýetirýärler. Oňa laýyklykda, üýşen zyňyndylar dört görnüş boýunça aýyl-saýyl edilýär. Olar gury we çig zyňyndylar, howply hemem gaýtadan işläp bolýan galyndylardyr. Ýurduň degişli edaralary bu ugurda galyndylary ýygnamak üçin ulag serişdeleri bilen ýeterlik üpjün eder. Galyndy ýygnaýan ulag her gün şol bir ugur bilen restoranlaň gapysyna baryp, ähli galyndylary ýörite ýere alyp gider. Bu üpjün ediji her hepdede on tonna täze gök önüm import edip, muň özi 2000 töweregi adamy iýmitlendirmäge ýetýär. Iki onýyllygyň dowamynda enjam ýokary derejeli söwda nokatlary we lomaý satyjylar ýaly esasy oýunçylaryň islegini amal etdi. Bu iş has köp zähmeti talap edip biler. Bu täze ulgamy peýdalanmakdan alynýan girdeji import-eksport işinden iki-üç esse köpdür. Malaýziýa ýurda bähbit getirýän maýa goýumçylaryň ählisini kabul edýär. Hökümet daşary ýurtlardan, esasanam Ýaponiýadan gelýän maýa goýumdarlaryny ýerli işçileriň hakyny ýokarlandyrýanlygy üçin hasam gowy garşy alýar. Infrastruktura ulgamynda maýa goýumlary goýmak barada Malaýziýaň we Ýaponiýaň arasynda baglaşylan ylalaşyk boýunça Taxa Yusin Gold Cold 40% hakyny, ýagny 125 million ringit girdeji gazanar. Wýetnamyň senagat pudagynyň on birisinde harytlaryň we hyzmatlaryň bahasy dokuza çenli ýokary galdy. Ulag senagatynyň indeks bahasy 2,64 göterime çenli ösdi. Ýylyň başyndaky görkeziji bilen deňeşdirilende, ýangyjyň bahasy her litrinde 3610 wonalyk artdy. Şeýle-de, Elektrik energiýasynyň bahasam ýokarlandy. Hünärmenleň pikirine görä, şeýle saklanylmadyk bahalaryň ýüze çykmagy, hökümetiň makroykdysady durnuklylygynyň ösüş maksatnamasy üçin çuňňur maliýe we karz syýasatynyň bolmagy hökmandyr. Hytaýyň Ylymlar akademiýasynyň Çuň deňiz gözleg we inženerçilik institutynyň habaryna görä, Hytaýyň deňiz çuňlugynda işleýän Arzuw suwasty gämisi Mariana çöketliginde soňky suwa çümmek işinde nyşanalary, deňziň düýbündäki çökündileri, gaýalary we biologik nusgalary gapdaldan gözlemek tehnologiýalaryny ulandy. Arzuw suwasty gämisi Mariana çukurynda 10 909 metrden üstünlikli aşak inenden soň, Hytaýda çuňňur suwa çümmekde täze rekordy goýdy. Agramy bary-ýogy dört kilogram bolan Nano Dragon özüniň kiçi görnüşli hemrasy bilen tanyşdyrýar. Millionlarça dollar bahasy bolan uly emeli hemralardan tapawutlylykda, Nano Dragon has gysga wagtda we az çykdajylar bilen öndürilýär. Ony döretmek üçin wýetnamly alymlaryň ýigrimisinden ybarat topara üç ýyl gerek boldy. Nano Dragon hemrasynyň maksady deňizdäki gämileri kesgitlemäge, gözegçilikde saklamaga kömek etmäge mümkinçilik berýän tehnologiýalary barlamakdyr. Şol tehnologiýanyň ulanylmagy geljekde Wýetnamda öndürilen belgili hemralary öndürmek üçin işgärleri taýýarlamaga mümkinçilik berer. Nano Dragonyň Günüň orbitasynda takmynan 560 kilometr belentlikde aýlanmagyna garaşylýar. Wýetnamly hünärmenler mundan ozal emeli hemralaryň ikisini, ýagny 2013-nji ýylda Pico-Dragony, 2019-njy ýylda-da Micro-Dragony uçurdylar. Olar suw çeşmeleriniň gözlegine we kesgitlenmegine goşant goşýarlar. Şeýlelikde, Wýetnam älem gämilerini uçurmak boýunça dünýä jemgyýetçiliginiň işjeň bölegidigini subut edýär. Halkara toparynyň gözlegleriniň netijesine görä, Hytaýyň Aý howa zondy tarapyndan iberilen nusgalar Aýdaky ýüze çykarylan gaýalardan bir milliard uly kiçi bolup, wulkan gaýasy hökmünde kesgitlenildi. Ylym žurnalynyň gözleg makalasynda bazalt wulkan gaýalarynyň takmynan iki milliard ýyl ýaşyndadygy we Aýda ýüze çykarylan iň ýaş wulkan gaýalary bolandygy aýdylýar. Bu makalada Aýdaky wulkanlaryň işjeňliginiň 1,96 milliard ýyl öň, nusgalaryň senesinden soň, ilkinji açyşlardan bir milliard ýyl soň dowam edýändigi barada netijä gelinýär. Yragyň Erbil şäherinde sungat eserleri boýunça halk döredijiligi bazary gurnaldy. Oň çäklerinde zenanlaryň çeper zehinini we ussatlygyny ýüze çykarmak üçin Durmuşyň bahary atly forum köpleň ünsüni özüne çekdi. Şowhunda suratlar, elde ýasalan esbaplar, atyrlar we öýde ýasalan beýleki önümler görkezildi. Elba derýasy atly resminamalaýyn film guşuň uçýan belentliginden dikuçar arkaly 200 metr belentlikden surata düşürilipdir. 90 minutlap dowam edýän film Elba derýasynyň akyp geçýän Aşaky Saksoniýadan Demirgazyk deňzine çenli 250 kilometr aralygyny öz içine alýar. Germaniýaly meşhur suratkeş Emil Noldeniň döredijiliginiň esasy ugry ekspressionizmdi. Oň işleri hereketleň köplügi, reňkleň açyk sazlaşygy, manysynyň täsirliligi bilen tanymal bolupdy. Emil Nolde Daniýada, Şwesiýada, Gamburgda ýaşasa-da, syýahat etmegi gowy görýärdi. Suratkeş Demirgazyk Ýewropaň ençeme ýerlerinde uzak wagtlaýyn tebigata gezelençleri amala aşyryp, öz işlerini hasam kämilleşdirmegi başarýardy. Zehinli suratkeşiň işleri Germaniýaň oň ady bilen atlandyrylýan Emil Nolde gaznasynda köpçüligiň dykgatyna ýetirilýär. Şwesiýaň Bahnhof kompaniýasy adaty bolmadyk maglumatlar merkeziniň taslamalaryny döretmek boýunça ussat hasaplanýar. Oň işleriniň ählisiniň bezegçilik çözgütleri uzak geljegi bolan tehnologiýa filmlerinden alnana meňzeýär. Kompaniýaň işgärleri diňe ýakynda uly taslamaň üstünde işläp başladylar. Oňa laýyklykda, indi maglumatlar merkezi işlände bölünip çykýan ýylylyk bu ugurda ýaşaýjylaň öýlerini üpjün edýän ýerli kärhanalara geçiriler. Merkez uly radiator bolmak bilen, sowuk howaly ýurtlarda şeýle çözgüt uly ähmiýete eýedir. Şeýle merkezler häzirki wagtda Kanadada, Birleşen Ştatlarda, Beýik Britaniýada, Şweýsariýada synagdan geçirilýär. Öň Hoşimin şäherindäki meşhur lybaslaryň bezegçiligi boýunça kompaniýaň baş bezegçisi Kuang Huanyň dogduk Kýuýe şäherine hemişelik gaýtmagy Audaý Ngut Han däbiniň adaty keşbini janlandyrmaga itergi berýär. Iki ýyldan gowrak wagt bäri ol bu ugurdaky resminamalary öwrenip, tikinçilik ussatlygyny, keşdäň çylşyrymly usullaryny we ülňülerini öwrenmek üçin muzeýlere aýlandy. Emma muň özi Kuang Hua üçin iň uly päsgelçilikler däldi. Bu buýsanjy ýaýratmak üçin, bezegçi erkekler we zenanlar üçin bu ugurda has üýtgeşik lybaslary döretmek kararyna geldi. Mundan başga-da, Huang Hua Audaý milli lybaslary geýýänler üçin ýörite günleri gurnaýar we bu ugurda durmuş sahypalarynda suratlary paýlaşýar. Ol bu işde tikinçilik ussatlygynyň adaty äheňini saklaýar. Ýöne nagyşlary, bezegleri we reňkleri biri-biri bilen birleşdirip, ýaşlar üçin täzeçe görnüşi döredýär. Kuang Hua ýaly lybas bezegçileriniň köpüsi Thua Thuen Hue welaýatynyň medeniýet we sport bölümi bilen birlikde iri festiwallarda sahna çykmak üçin hyzmatdaşlyk etdiler. Lybas bezegçileri tarapyndan gaýtadan ýola goýlan Ao Dai Ngunyň keşbi häzirki zaman durmuşyna gaýdyp geldi. Koreý Respublikasynyň hasap boýunça 35-nji milli hazynasy dört sany ýolbarslaryň şekilleriniň kellesinde saklanýan üç gatdan ybarat daş ybadathanasydyr. Birleşen güýç döwründe gurlan diýlip çaklanylýan desga özboluşly hemem owadandyr. Ýöne üstünden geçen wagt ybadathana öz täsirini ýetirdi. Muň üçin bäş ýylyň dowamynda sökmek we abatlamak gerek boldy. Uzak ýyllaryň dowamynda saklanmak üçin döwlen böleklere inçe titanum çybyklarynyň salnandygy mälim boldy. Dikeldiş işleri boýunça hünärmenler bu ugurda ähli tehniki bilimlerini we tejribelerini ulandylar. Asyl daş bölekleriniň köpüsi ybadathanaň taryhy gymmatyny we asyl görnüşini saklamak üçin gaýtadan ulanyldy. 1200 ýyllyk milli gymmatlygyň dikeldiş işinden soň çuňňur öwrenilmegi Günorta Koreýaň daşdan döredilen medeni gymmatlyklaryny hemem buddaçylyk sungatyny öwrenmäge ep-esli goşant goşar diýlip garaşylýar. Masdar, Birleşen Arap Emirlikleriniň paýtagty Abu-Dabiniň golaýynda ýerleşýän akylly şäher taslamasy. Oň düýbüni tutmak işi 2006-njy ýylda başlanyp, akylly şäheriň gurluşygy üçin 6000 inedördül kilometr ýer bölünip berildi. Onda işewürlik merkezleriniň bir ýarym müňüsini we 50 müň adam üçin ýaşaýyş jaýlary gurulýar. Birleşen Arap Emirliklerinde ýylyň ähli paslynda yssy howaň bolýanlygy sebäpli, akylly şäher üçin sowadyş ulgamy ýörite işlenip düzüldi. 46 metrlik diň howany on bäş, 20 derejede saklaýan hemişelik howa akymyny döreder. Binalar Günüň şöhlesiniň köçelere az düşmegi üçin biri-birine ýakyn ýerleşer. Emeli aň bilen dolandyrylýan Gün galkanlary Günüň ýerleşişine baglylykda ýagdaýy üýtgedýär. Toýundan diwarlar Mazdary çölde köplenç halatda ýüze çykýan yssy şemaldan, çägeli tupanlardan gorar. Akylly şäher şeýle ilatly nokatlaryň ilkinjisi bolmak bilen, geljekde ekologiýa meselesine gönükdirilen meýilnama üçin ösüş ulgamyny kesgitlär. Daniýaň paýtagty Kopengageniň günorta bölegi gozgalmaýan emläkler babatda ýurduň iň gymmatly ýeri hasaplanýar. Şo ýerde ýerli äheňlerde gurlan desgalaň aglaba bölegi daşyndan göräýmäge bir gatly ýaly bolup görünse-de, oň arka tarapyna geçseň, jaýlaň birnäçe gatdan ybaratdygyny görmek bolýar. Kristian Lam hem şeýle jaýlaň birinde öz maşgalasy we çagalary bilen ýaşaýar. Oň jaýynyň penjireleriniň uly bolmagy, otaglara Günüň şöhlesiniň köp düşmegine ýardam berýär. Mundan başga-da, Otaglardaky güller, öz gezeginde, jaýyň ekologiýa taýdan oýlanyşykly bezelendigine şaýatlyk edýär. Aşhanaň içi örän giň bolup, şo ýerde birnäçe işler bilen meşgullanmak mümkin. Otaglardaky agaç öý goşlarynyň görnüşini Kristianyň özi işläp düzüpdir. Oň içinde Aziýadan getirilen sowgatlyk zatlar goýlupdyr. Lamyň ýaşaýan jaýynyň taslamasynyň üstünden işlän hünärmenler ony tebigat bilen bir bitewülige öwürmek isläpdirler. Wittelbahs graf iki eýesiniňem adyny göterýän, agramy 35 bütin ýüzden 56 karatlyk mawy göwherdir. 2008-nji ýylda meşhur zergär Lorens Graf ony Londondaky Kristi ýokary söwdalaşyk öýünde 24 bütin ondan üç million dollara satyn aldy. Häzirki wagtda Wittelbahs Graf ady bilen tanalýan bu gymmat bahaly daş gaýtadan kiçeldildi we netijede oň agramy 31 bütin ýüzden alty karata barabar boldy. Daşyň Hindistandan gelendigi çak edilýär. Ýöne ol Žana Batista Tawren atly gözlegçi we gymmat bahaly daşlaň söwdagäriniň ýantorbasynyň üsti bilen Ýewropa gelip düşdi. Taryha ser salanymyzda, bu daşyň 1650-nji ýylda peýda bolup, diňe şa maşgalalarynyň elinde bolandygy mälimdir. Ýaponiýanyň Kumamoto prefekturasynyň Amakusa sebitindäki küýzegärçilik ussahanasynda Hytaýyň nyşan belgisi bolan gaplaňyň heýkeljikleri öndürilip başlandy. Amakusa gap-gaçlary milli senet hökmünde ykrar edilýär. Olaň üstünde işlemek geçen aý Uçida Saraý Amaýakiniň esasy peçleriniň birinde başlandy. Bu amal amakusa daşyny üwemek, suw bilen garyşdyrmak, palçyga şekil bermek we gyzdyrmak bilen baglanyşyklydyr. Soňra senetçiler ýüzleri we zolaklary boýap heýkeljikleri bişirýärler. Ussahanada üç dürli kölegeli gaplaň şekilli heýkeljikleň üç müňsüni ýasamak meýilleşdirilýär. Fin bezegçisi Eero Arnio şar görnüşli oturgyçlary we kürsüleri döredijidir. Nýu-Ýork Taýms gazeti şeýle mebeli adamyň bedeni üçin iň amatly diýip ykrar edipdi. Şol nusgalary ol ýigriminji asyryň altmyşynjy ýyllarynda futuristik äheňde döredipdi. Bezegçilik muň özi tapmaça ýalydyr. Oň jogabyny tapmaga bir hepde ýa-da bir aý sarp edilýär. Şoňa görä-de men oň jogabyny tapamda, özümi bagtyýar saýýan diýip ol gürrüň berýär. Oň döreden işleri dürli ýurtlara sergilere çykaryldy. Şar görnüşindäki kürsüler dürli sazly sahnalarda ulanylypdy. Eero Aarnio tebigaty söýýär we şäheriň daşyndaky öýünde daşky tebigy gözellikden ylham alýar. Bu dükanyň içinde ýüňden egrilen ýüpleň her dürli reňklilerini, inçe ýa-da ýogyn görnüşlerini görmek bolýar. Şo ýerde Mariýa Tarowski we oň ejesi Marina örme işleri bilen meşgullanýarlar. Çig maly satyn almaga gelýän müşderilere olaň ilki näme örmek isleýändiklerini sorap, şoňa haýsy ýüpleriň laýyk geljekdigini aýdýarlar. Dükanda dünýäň ýurtlarynda köp isleg bildirilýän ýüpler bar. Oňa dürli zatlary örmegi öwrenmek üçin gelýänlerem az däl. Karen Gergard Larsen bilen Tina Bruks Kopengagende küýzegärlik sungatynyň bezegçileri bolup işleýärler. Olar özleriniň täsin bezegçiligi bilen uly meşhurlyk gazandylar. Kopengagendäki iş ýerinde küýzegärler ýylyň dowamynda 300 kilogram palçykdan dürli bezegçilik zatlaryny döredýärler. Özleriniň işlerine syrlylyk bermek üçin, Karen dürli usullardan peýdalanýar. Bezegçiligiň işlerini diňe muzeýlerde we galereýalarda däl, eýsem Daniýaň köp dükanlarynda-da görmek bolýar. Olar özleriniň işleriniň alyjylara gözellik taýdan lezzet berýändigine buýsanýarlar. Bu emeli güller adaty ýa-da ýüpek matadan ýasalyp, olardaky her bir gülüň on üçden 21-e çenli ýapraklary bolýar. Olary döretmegiň ähli işleri elle ýerine ýetirilip, her bir gülüň bahasy sekiz ýewro durýar. Ine, şu gül çemeninde hakyky we emeli gülleri saýgarmak kyn. Germaniýaň Zebnit şäherinde ýerleşýän Deutsche Kunstblume kärhanasy şeýle sungat işlerini döretmekde iri merkezleň biri hasaplanýar. Ýörite basyjy enjam arkaly ýüpek matadan gülüň ýapraklary kesilip alynýar. Şol enjamlar bolsa, häzirki döwürde gadymy gymmatlyklar hasaplanýar. Zebnitsde matany ulanmak arkaly döredilýän şeýle güller 1834-nji ýyldan bäri öndürilip gelinýär. On dokuzynjy asyryň ahyry bilen ýigriminji asyryň başlarynda bu sebitde emeli gülleri öndürijileriň iki ýüze golaýy bolup, olar öz harytlaryny dünýäň dürli ýurtlaryna satypdyrlar. Häzirki günde-de Deutsche Kunstblume bu ugurda sargytlary kabul edýän ýeke-täk kompaniýa hasaplanýar. Oň esasy müşderileriniň arasynda myhmanhanalaň, hususy kärhanalaň, restoranlaň sany örän köp. Emeli gülleri öndürijilere Mason gap-gaçlary öndürýän kompaniýaň harytlary ylham çeşmesi bolup durýar. Zebnitsilleň gadymdan gelýän bu sungaty häzirki günde-de adamlara şatlyk paýlaýar. Hormatly tomaşaçylar, indi bolsa 31-nji dekabrda, hepdäň ýekşenbe güni, dünýäň dürli şäherlerinde boljak howa maglumaty bilen tanyşdyryp, siz bilen hoşlaşýas. Hoş sag boluň! Salowmaleýkim hormatly adamlar! Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýarys. Şu gün türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow Arkadag şäherine iş saparyny amala aşyryp, täze şäheriň futbol toparynyň türgenleri hem-de ýolbaşçylary bilen duşdy. Duşuşygyň dowamynda Gahryman Arkadagymyz täze toparyň futbolçylaryny gazanan ajaýyp ýeňişleri bilen gutlady hem-de olar bilen öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmegiň ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdy. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow Arkadag şäheriniň köpugurly sport toplumyna geldi. Sagdyn durmuş ýörelgeleriniň işjeň tarapdary we köpçülikleýin bedenterbiýäniň, ýokary netijeli sportuň ösdürilmegini döwlet syýasatynyň möhüm ugurlarynyň hatarynda kesgitlän Gahryman Arkadagymyz türkmen sportunyň dünýä ýüzündäki abraýynyň belende galmagy ugrunda hemmetaraplaýyn tagalla edýär. Türkmen halkynyň Milli Lideri bu ýerde Arkadag futbol toparyna hormatly Prezidentimiziň sowgat beren awtobusyny synlap, onuň enjamlaşdyrylyşy, awtobusyň özboluşly bezeg aýratynlyklary bilen tanyşdy. Täze awtobusyň keşbinde futbol toparynyň nyşany, aýratyn-da, Arkadag şäheriniň baş bezegine we ady rowaýata öwrülen Akhan atly şöhratly bedewiň şekili ýerleşdirilipdir. Häzirki döwürde Gahryman Arkadagymyzyň öňe süren we nesilleriň sagdynlygy babatda ähmiýetli başlangyçlary Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan üstünlikli dowam edýär. Bu bolsa ýurdumyzda sportuň ähli görnüşleriniň, şol sanda futbolyň sazlaşykly ösdürilmegine giň ýol açýar. Arkadag futbol toparynyň futbol boýunça Türkmenistanyň çempiony bolup, şeýle hem final ýaryşynda ýeňiş gazanyp, Türkmenistanyň kubogyna mynasyp bolmagy munuň aýdyň beýany bolup durýar. Gahryman Arkadagymyz Arkadag futbol toparynyň ähli türgenlerini, ýolbaşçylaryny Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda gazanan ýeňişleri hem-de Täze ýyl baýramçylygy bilen gutlap, olara Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda-da uly üstünlikleri gazanmaklaryny arzuw etdi. Gahryman Arkadagymyz uly ýeňşe mynasyp bolan futbolçylaryň türkmen sportunyň halkara giňişligindäki abraýynyň belende galmagyna mundan beýläk-de mynasyp goşant goşjakdyklaryna ynam bildirdi. Gahryman Arkadagymyz hormatly Prezidentimiziň ýakynda sanly ulgam arkaly geçiren iş maslahatynda Arkadag toparynyň futbolçylaryna ýadygärlik höküminde futbol topuna gol çekip duran suratyny toparyň futbolçylaryna sowgat gowşurdy. hem-de futbolçylaryň şu ýylky gazanan ýeňşiniň täze üstünlikleriniň başlangyjydygyny belledi. Arkadag futbol toparynyň futbolçylary hormatly Prezidentimiziň topa gol çekip duran suratyny çuňňur hoşallyk duýgulary bilen kabul edip, bu sowgadyň özlerini täze ýeňişlere ruhlandyrjakdygyny hem-de onuň toparyň muzeýiniň iň ähmiýetli gymmatlyklarynyň birine öwrüljekdigini uly buýsanç bilen bellediler. Gahryman Arkadagymyz täze şäherde sportuň ähli ugurlaryny, şol sanda türkmen futbolyny ösdürmek üçin ähli zerur şertleriň döredilendigini we toparyň maddy-enjamlaýyn binýadynyň yzygiderli berkidiljekdigini belledi. Ýaşlaryň yhlasly bolmaklarynyň, öňde durýan maksada ýetmek ugrunda zerur tagalla etmekleriniň wajypdygyny belläp, Gahryman Arkadagymyz ýaşlaryň hemişe işjeň hereketde bolmalydygyny, diňe öňe hereket etmelidigini aýtdy. Her bir adam öz saýlap alan kesp-kärini yzygiderli kämilleşdirmelidir, munuň üçin yhlasyny gaýgyrmaly däldir. Arkadag futbol toparynyň futbolçylary Gahryman Arkadagymyzdan özleri bilen ýadygärlik surata düşmegini haýyş etdiler. Gahryman Arkadagymyz futbolçylaryň haýyşyny kanagatlandyryp, olar bilen ýadygärlik surata düşdi. Arkadag futbol toparynyň türgenleri ajaýyp sowgat üçin Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza ýene-de bir gezek tüýs ýürekden hoşallyk bildirdiler. Şeýle hem olar öňde boljak ýaryşlara ykjam taýýarlyk görüp, türkmen sportunyň abraýyny belende galdyrmak ugrunda yhlaslaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynandyrdylar. Gahryman Arkadagymyz futbolçylaryň has-da kämilleşmegi bilen baglanyşykly meselelere zerur üns bermelidigini belläp, dünýä ýurtlarynyň futbol toparlary bilen ýoldaşlyk duşuşyklaryny yzygiderli guramak bilen baglanyşykly meseleleri işjeň öwrenmegi tabşyrdy. Munuň özi futbolçylaryň tejribe toplamaklary, olaryň kämillik derejesiniň ýokarlanmagy, olimpiýa hereketiniň yzygiderli ösdürilmegi üçin bolşy ýaly, türkmen sportunyň dünýä ýüzündäki abraýynyň belende galmagynda aýratyn ähmiýetlidir. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz futbolçylara Ýeňiş gazanmak siz bilen, alkyşlamak biz bilen diýen sözleri aýdyp, olaryň türkmen futbolynyň halkara giňişliginde möhüm orun eýelemegi ugrunda yhlaslaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynam bildirdi. Gahryman Arkadagymyz futbolçylary ýene-de bir gezek gazanan ajaýyp ýeňişleri hem-de Täze ýyl bilen gutlap, olara üstünlikleri arzuw etdi. Gahryman Arkadagymyz Arkadag futbol toparynyň yzygiderli türgenleşikleri geçirmekleri, olar üçin ýokary derejeli mümkinçilikleriň döredilmegi bilen baglanyşykly meseleleri yzygiderli gözegçilikde saklamagy tabşyrdy we hemmelere üstünlikleri arzuw edip, bu ýerden ugrady. Indi bolsa hormatly Prezidentimiziň adyna gelen gutlaglar bilen tanyş edýäs. Ilkinji tanyşdyryjy gutlagymyzda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Täze ýyl mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglarymy kabul ediň. Tamamlanyp barýan ýylda Russiýanyň we Türkmenistanyň gatnaşyklary çuňlaşdyrylan strategik hyzmatdaşlyk ruhunda okgunly ösdürildi. Syýasy dialog dowam etdirildi. Söwda-ykdysady, ylmy-tehniki, ynsanperwer we beýleki ulgamlarda hyzmatdaşlygyň oňyn netijeleri gazanyldy. Dostlukly halklarymyzyň Merkezi Aziýada we Hazar deňzi sebitinde durnuklylygy, howpsuzlygy pugtalandyrmagyň bähbidine ikitaraplaýyn we halkara gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça bilelikdäki netijeli işimizi dowam etjekdigimize umyt edýän. Size we siziň ýakynlaryňyza berk jan saglyk we üstünlikleri, Türkmenistanyň ähli raýatlaryna bolsa abadançylyk hem-de rowaçlyk arzuw edýän. Hormatlamak bilen, Wladimir Putin, Russiýa Federasiýasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Sizi täze 2024-nji ýyl bilen gutlaýan. Si Szinpin, Hytaý Halk Respublikasynyň Başlygy. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa Sizi Täze ýyl baýramy bilen gutlaýarys we iň gowy arzuwlarymyzy beýan edýäris. Ýaponiýanyň Premýer-ministri Fumio Kisida maşgalasy bilen. Bu gutlagda şeýle setirler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç! Sizi we Türkmenistanyň doganlyk halkyny ýetip gelýän täze 2024-nji ýyl bilen tüýs ýürekden we mähirli gutlamaga şatdyryn. Tamamlanyp barýan ýylda bilelikdäki tagallalarymyz, amala aşyran özara saparlarymyz netijesinde taryhynyň, diliniň, dininiň hem-de medeniýetiniň umumylygy bilen baglanyşan dostlukly halklarymyzyň arasynda köpugurly, uzak möhletleýin gatnaşyklaryň hemmetaraplaýyn çuňlaşdyrylmagynda uly üstünlikler gazanyldy. Ähli ugurlarda özara bähbitli hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça yzygiderli işimiziň geljek ýylda-da dowam etdiriljekdigine, döwletlerimiziň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň bolsa hil taýdan täze derejä çykaryljakdygyna ynanýan. Täze ýylda Siziň Alyhezretiňize berk jan saglyk, maşgala abadançylygyny, jogapkärli döwlet işiňizde uly üstünlikleri, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk we mundan beýläk-de gülläp ösüş arzuw edýän. Hormatlamak bilen, Şawkat Mirziýoýew, Özbegistan Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Hormatly Serdar Gurbangulyýewiç, Sizi ýetip gelýän täze 2024-nji ýyl bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Tamamlanyp barýan 2023-nji ýylda ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň we köpugurly hyzmatdaşlygyň möhüm wakalary hem-de doganlyk halklarymyzyň düýpli bähbitlerine laýyklykda bu gatnaşyklary yzygiderli ösdürmek boýunça bilelikdäki tagallalarymyza beslenendigini bellemek ýakymlydyr. Biz şu ýylyň başynda iki ýurduň özara hyzmatdaşlygynyň täze taryhynda şanly senäni, diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygyny belläp geçdik. Bu babatda Siziň Täjigistana amala aşyran döwlet saparyňyzy aýratyn bellemek isleýän. Saparyňyzyň çäklerinde geçirilen gepleşikler täjik-türkmen dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ähli ugurlaryny netijeli ösdürmek üçin ýokary derejedäki yzygiderli döwletara dialogyny dowam etmegiň möhümdigini ýene bir gezek tassyklady. Biz 2024-nji ýylda-da bu işi dowam etmäge doly taýýardyrys. Bilelikdäki tagallalarymyzyň netijesinde Türkmenistanyň we Täjigistanyň arasyndaky gatnaşyklaryň strategik hyzmatdaşlyk ruhunda mundan beýlägem ösdüriljekdigine ynanýan. Täze ýylyň öňüsyrasynda size berk jan saglyk, bagtyýarlyk we jogapkärli döwlet işiňizde täze üstünlikleri, Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk, abadançylyk, mundan beýlägem gülläp ösüş arzuw edýän. Hormatlamak bilen, Emomali Rahmon, Täjigistan Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle setirler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Siziň Alyhezretiňiz, Sizi Täze ýyl bilen gutlaýan. Ilham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, 2024-nji ýylda Size parahatçylyk we ähli gowulyklary arzuw edýän. Wladimir Zelenskiý, Ukrainanyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, täze 2024-nji ýyl mynasybetli Siziň Alyhezretiňizi tüýs ýürekden gutlaýan we Size berk jan saglyk, bagtyýarlyk, Dostlukly türkmen halkyna bolsa mundan beýlägem gülläp ösüş we rowaçlyk arzuw edýän. Tüýs ýürekden dostluk we hormat goýýandygym baradaky ynandyrmalarymy kabul etmegiňizi haýyş edýän. Muhammed bin Zaýed Al Nahaýan, Birleşen Arap Emirlikleriniň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle setirler bar, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa Täze ýyl mynasybetli Size tüýs ýürekden gutlaglarymy we iň gowy arzuwlarymy beýan edýän. Serjio Mattarella, Italiýa Respublikasynyň Prezidenti. Bu gutlagda şeýle diýilýär, Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti jenap Serdar Berdimuhamedowa, Siziň Alyhezretiňiz, Täze ýylda Size berk jan saglyk, uly üstünlikleri we ähli gowulyklary arzuw edýän. Pursatdan peýdalanyp, Koreýa Respublikasyna bildirýän gyzyklanmaňyz hem-de goldawyňyz üçin tüýs ýürekden hoşallygymy beýan edýän. Ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň bütin dünýäde parahatçylygyň hem-de abadançylygyň pugtalandyrylmagyna goşant goşjakdygyna ynanýan. Koreýa Respublikasynyň Prezidenti Ýun Sok Ýol maşgalasy bilen. Türkmen halkynyň Milli Lideri Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň adyna ýetip gelýän täze 2024-nji ýyl mynasybetli daşary ýurtlaryň döwlet Baştutanlaryndan hem-de halkara syýasy-jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylaryndan gutlag hatlary gelip gowuşýar. Hatlarda Gahryman Arkadagymyzyň döwletara hem-de parlamentara gatnaşyklaryň pugtalandyrylmagyna goşýan ägirt uly şahsy goşandy, şeýle hem sebitde durnuklylygy, parahatçylygy üpjün etmegiň bähbidini öňe sürýän başlangyçlarynyň möhüm ähmiýeti bellenýär. Şeýle hem hatlarda özara bähbitli, deňhukukly hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça alnyp barylýan bilelikdäki işleň geljek ýyllarda üstünlikli amala aşyryljakdygyna, ýurtlaryň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň bolsa hil taýdan täze derejä çykaryljakdygyna ynam bildirilýär. Gutlaglarda ýetip gelýän ýylda Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy mynasybetli dabaralar halkara derejesinde belleniljekdigi hem-de munuň demokratik hem-de Bitarap Türkmenistanyň dünýädäki halkara abraýynyň pugtalandyrylmagyna ýardam etjekdigi beýan edilýär. Hatlary iberenler türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedowy ýetip gelýän Täze ýyl bilen tüýs ýürekden gutlap, berk jan saglyk, bagtyýarlyk, Garaşsyz, Bitarap Türkmenistanyň bähbidine alyp barýan tutumly işlerinde uly üstünlikleri arzuw edýärler. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň adyna 2024-nji ýylyň Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýlip yglan edilmegi mynasybetli köp sanly gutlag hatlary gelip gowuşýar. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri, ministrlikleriň, pudaklaýyn dolanyş edaralaryň ýolbaşçylary, ýurdumyzyň raýatlary öz hatlarynda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň baştutanlygynda Türkmenistanyň medeni syýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýändigini belleýärler. Bu syýasatyň netijesinde beýik şahyryň döredijiligi ýurdumyzda we daşary ýurtlarda ylmy esasda hemmetaraplaýyn öwrenilýär. Garaşsyz Watanymyzda halkymyzyň baý medeni mirasyny, nusgawy türkmen edebiýatynyň wekilleriniň eserlerini dünýä ýaýmak boýunça uly işler alnyp barylýar. Şunda beýik akyldar, söz ussady, döredijiliginde tutuş dünýäde uly hormat goýulýan Magtymguly Pyragynyň eserlerine aýratyn orun degişlidir. Beýik şahyryň şygryýetinde türkmen halkynyň durmuş filosofiýasy, däp-dessurlary, ýokary ruhy-ahlak gymmatlyklary, şeýle hem berkarar döwlet baradaky arzuwlary öz beýanyny tapýar. Bu arzuwlar häzirki döwürde hasyl boldy. Magtymguly Pyragynyň ynsanperwer taglymlary bolsa Garaşsyz, Bitarap Türkmenistanyň döwlet syýasatynda mynasyp orun aldy. Umumadamzat gymmatlyklary şahyryň dünýä medeniýetiniň altyn hazynasyna giren eserleriniň içinden eriş-argaç bolup geçýär. Türki medeniýetiň halkara guramasy tarapyndan 2024-nji ýylyň Türki dünýäniň beýik şahyry we akyldary Magtymguly Pyragy ýyly diýlip yglan edilmegi, şeýle hem beýik söz ussadynyň golýazmalar toplumynyň Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, ylym we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň Dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanawyna girizilmegi şahyryň döredijiliginiň umumadamzat ähmiýete eýedigine şaýatlyk edýär. Mundan başga-da, Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy 2024-nji, 2025-nji ýyllarda Ýunesko bilen bilelikde bellenip geçiljek şanly seneleriň sanawyna goşuldy. Hatlary iberenler hormatly Prezidentimizi bu şanly waka bilen mähirli gutlaýarlar hem-de tüýs ýürekden berk jan saglyk, uzak ömür, Watanymyzyň abadançylygynyň bähbidine alyp barýan asylly işlerinde täze üstünlikleri arzuw edýärler. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowa Mejlisiň Başlygy Gulmanowa tüýs ýürekden gutlaglaryny iberdi. Döwlet Baştutanymyza Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlary Amannepesow, Amanow, Annamämmedow, Atahallyýew, Atdaýew, Geldimyradow, Meredow, Mämmedowa, şeýle hem Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Çakyýew iň gowy arzuwlaryny ýolladylar. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowa Türkmenistanyň Prezidentiniň Diwanynyň jogapkär işgärleri gutlaglaryny iberdiler. Döwlet Baştutanymyzy ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan welaýatlaryň hem-de Arkadag we Aşgabat şäheriniň häkimleri, şeýle hem Türkmenistanyň Prezidentiniň ýanyndaky Arkadag şäheriniň gurluşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy gutladylar. Hormatly Prezidentimize Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary tüýs ýürekden gutlaglaryny iberdiler. Döwlet Baştutanymyz Serdar Berdimuhamedowy şanly waka bilen ýurdumyzyň syýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary tüýs ýürekden gutladylar. Paýtagtymyzda Söwda-senagat edarasynda birnäçe günläp dowam eden Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň jemine bagyşlanan sergi öz işini tamamlady. Serginiň jemleýji günem işjeň häsiýetli boldy. Soňky ýyllarda Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan we milli ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlaryny öz içine alýan giň möçberli özgertmeleriň hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde Türkmenistan ykdysady taýdan kuwwatly döwletleriň birine öwrüldi. Şunda dürli ugurlarda gazanylýan ägirt uly üstünlikler mähriban Watanymyzyň ähli ugurlar boýunça sazlaşykly ösüş ýoluna düşendigini görkezýär. Bu ýerde guralan giň möçberli sergi, onda beýan edilýän maglumatlar Türkmenistanyň täzeçil ýörelgeler esasynda okgunly ösýändiginiň nobatdaky beýanyna öwrüldi. Munuň özi hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda amala aşyrylýan döwlet syýasatynyň mähriban Watanymyzyň ykbalyna we geljegine bolan jogapkärçilige has aýdyňlygy bilen düşünýän ýaşlaryň hemmetaraplaýyn esasda gollanýandygynyň subutnamasydyr. Serginiň jemleýji gününde ony görmäne gelýänler sergi bölümlerine aýlanyp, bu ýerde ýerleşdirilen diwarlyklary synladylar hem-de döwlet ösüşinde ýaşlara möhüm ornuň degişlidigini aýratyn bellediler. Serginiň Täze ýyl baýramçylygynyň uly dabaralar bilen garşylanýan günlerinde geçirilmeginde çuňňur many bar. Munuň özi ykdysadyýetimiziň pudaklarynyň ýylyň dowamynda gazanan üstünlikleriniň aýdyň beýanyna öwrüldi. Ýurdumyzyň sazlaşykly ösüşini we mähriban halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesiniň yzygiderli ýokarlanmagyny üpjün etmegi möhüm wezipe hökmünde kesgitlän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz Türkmen halkynyň Milli Lideri, Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan durmuş-ykdysady we demokratik özgertmeler ugruny üstünlikli amala aşyrýar. Şeýlelikde, öňde durýan wezipeler we beýik maksatlar ýokary derejede amala aşyrylýar. Bu bolsa döwletimiziň anyk ykdysady strategiýa esaslanýan hem-de halk hojalygynyň pudaklaryny hemmetaraplaýyn ösdürmegi esasy ugur edinýän döwlet syýasatynyň rowaçlyklara beslenýändigini görkezýär. Ykdysady görkezijiler jemi içerki önümiň ýokary ösüş depginini ýurdumyzyň ykdysady we senagat taýdan kuwwatly döwlete öwrülendigini aýdyň edýär. Munuň özi ýurdumyzda senagat önümçiliginiň möçberiniň, daşary söwda dolanyşygynyň mukdarynyň yzygiderli artýandygynyň aýdyň subutnamasydyr. Ýurdumyzyň jemgyýetçilik-syýasy, ykdysady, medeni we sport durmuşynyň esasy wakasyna öwrülen giň möçberli sergi diňe bir ýylyň dowamynda gazanylan üstünlikleri görkezmek bilen çäklenmän, eýsem, ol ýaşlaryň döwlet dolandyryş düzüminde eýeleýän ornuny kesgitlemekde ähmiýetli bolan meýdança öwrüldi. Şunuň bilen baglylykda, paýtagtymyzda ýaýbaňlandyrylan giň gerimli sergide ýurdumyzyň ähli ugurlar boýunça gazanýan üstünlikleri we ýetilen sepgitleri öz beýanyny tapdy. Şunda ýaşlaryň ýurdumyzda ýaýbaňlandyrylan özgertmeleriň durmuşa geçirilmegine işjeň gatnaşýandyklary aýdyň görünýär. Häzirki döwürde Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen ýurdumyzda milli demokratiýa dabaralanýar. Şunda mähriban Watanymyzyň beýik geljegini gurmakda ýaşlara aýratyn ornuň degişliligini bellemek gerek. Ýurdumyzyň ýaş raýatlarynyň jemgyýetimiziň we ykdysadyýetimiziň durmuşyna has içgin aralaşmaklary we ýaýbaňlandyrylan giň möçberli özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegine goşant goşmaklary üçin degişli şertnamalaýyn hukuk binýady berkidilýär. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda ýurdumyzyň dürli künjeklerinde milli ykdysadyýetimiziň ähli pudaklarynda ýerine ýetirilýän işleriň jemlerine bagyşlanan sergide ministrlikleriň we pudaklaýyn dolandyryş edaralarynyň hem-de ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň döwrebap mahabat enjamlary bilen enjamlaşdyrylan köp sanly ýöriteleşdirilen diwarlyklary, pudaklaýyn üstünlikleri we kuwwatlyklary tanyşdyrmak, ýurdumyzda öndürilýän, içerki we daşarky bazarlarda uly islegden peýdalanýan önümleriň giň görnüşleri, şeýle-de hyzmatlar ulgamyndaky teklipleri tanyşdyrmak üçin netijeli meýdança öwrüldi. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyna Ýüzlenmäniň kabul edilmegi bilen sergi öz işini tamamlady. Türkmengaz döwlet konserniniň Türkmen gaz burawlaýyş müdirliginiň gazçylary Mary welaýatynyň çägindäki Ýylan gaz känindäki ikinji ulanyş baha beriş guýusyndan Täze ýyl baýramynyň öň ýanynda tebigy gazyň senagat taýdan ähmiýetli gaz akymyny aldylar. Munuň özi Täze ýyl baýramçylygyna ajaýyp sowgatdyr. Türkmengaz burawlaýyş müdirliginiň gazçylary şu gaz guýusynda gaýratly hem tutanýerli zähmet çekip, guýynyň burawlaýyş işlerini 2875 metr çuňluga ýetirdiler. Burawlaýjylar özlerine berilýän kömek-gollaglar hem-de burawlamakda toplanan baý iş tejribesi arkaly Mary welaýatynyň çägindäki Ýylan gaz känindäki nol iki belgili ulanyş baha beriş guýusyndan 2856, 2852 metr çuňlukdaky aralykdan degişli işleri geçirip, Tebigy gazyň senagat taýdan ähmiýetli täze gaz akymyny aldylar. Bu guwandyryjy zähmet üstünligi burawlajylaryň birnäçe aýyň dowamynda agzybirlikli çeken zähmetiniň miwesidir. Guýudan alnan tebigy gazyň düzüminiň kükürt wodorodsyz arassa bolmagy bu ýatagyň mawy ýangyjynyň iň esasy aýratynlygydyr. Ýylan gaz känindäki nol iki belgili ulanyş baha beriş guýusyndan alynjak tebigy gazyň hil babatynda dünýä derejesiniň ölçeglerine laýyk bolmagyny şertlendirýär. Elbetde, bu gaz guýusynyň önümiň ykdysady taýdan bähbidiniň ýokary boljakdygyny hünärmenler aýdýarlar. Türkmen gaz burawlaýyş müdirliginiň gazçylary Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylyny ajaýyp zähmet üstünlikleri bilen jemlemek üçin Mary welaýatynyň çäginde ýerleşýän beýleki gaz känlerinde-de guýulary burawlamak işlerini ýokary depginde alyp barýarlar. Bu ýerden alnan täze gaz akymy Täze ýyl baýramyna uly toý sowgady bolmak bilen, hormatly Prezidentimiziň göz öňünde tutan maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine müdirligiň gazçylarynyň goşan mynasyp goşandydyr. Olar täze gaz känlerini özleşdirmeklige döredilýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Täze ýyl baýramynyň öň ýanynda Türkmennebit döwlet konserniniň Balkan welaýatynyň merkezindäki nebitgaz çykaryş trestine Hytaý Halk Respublikasyndan satyn alnan kuwwatly buldozerleriň nobatdaky tapgyrynyň gelip gowuşmagy nebitçiler üçin Täze ýyl sowgady boldy. Giň gerimli işleri ýokary talaplara laýyk derejede alyp barmaga niýetlenen kuwwatlygy 160 at güýjüne barabar bolan bu täze buldozerleri trestiň nebitgaz çykaryş müdirlikleriniň hünärmenleri hormatly Prezidentimize buýsanç we bimöçber hoşallyk duýgusy bilen kabul etdiler. Täze buldozerleriň gelip gowuşmagy mynasybetli geçirilen çärede milli ykdysadyýetimiziň binýatlyk pudagy bolan nebitgaz ulgamyny ösdürmeklige berýän bimöçber goldawy üçin Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözleri aýdyldy. Ozal baglanyşylan şertnama laýyklykda, Hytaý Halk Respublikasyndan gelip gowşan bu kuwwatly buldozerler trestiň nebitgazly ýataklaryny özleşdirmekde, ýagny uglewodorod çig malyna baý ojaklardaky dürli desgalarda gurluşyk-gurnama işleri, ýangyç geçirijileriniň gurluşygynda turbalary çekmek we olaryň üstüni toprak bilen örtmek, baýlyklar mesgenlerine barýan ýollary gurmak, ozaldan bar bolan ýollary çäge syrgyndylaryndan arassalamak, täze guýulara barýan ýollary çekmek we buraw desgalarynyň oturdyljak meýdanlaryny talabalaýyk taýýarlamak ýaly birnäçe möhüm işlerde giňden peýdalanylar. Hormatly Prezidentimiziň ýetip gelýän Täze ýyl baýramçylygyny many-mazmunly çärelere beslemek bilen birlikde, bazarlarda hemem dükanlarda azyk bolçulygyny üpjün etmek barada öňde goýýan aýdyň maksatly wezipelerini durmuşa geçirmekde Mary welaýatynda giň gerimli işler amala aşyrylýar. Şu günler welaýatyň çägindäki döwrebap bazarlarda hemem söwda merkezlerinde halkymyzyň baýramçylyk toý saçaklaryny bezejek dürli görnüşli önümler ilata ýetirilýär. Hemmeleň kalbynda şatlyk duýgusyny döredýän Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli Mary welaýatynyňam bazarlarynda, dükanlarynda haryt bolçulygy döredilýär. Baýramçylyk söwdalarynda welaýatyň çäginde ýerleşýän hojalyk jemgyýetleriniň, hususy kärhanalaryň işçileri tarapyndan öndürilýän ýokary hilli azyk önümleri uly orun tutýar. Baýramçylyk çäreleriniň dabaralanýan günlerinde ilata ýokary hilli söwda hyzmatlary ýola goýulýar. Alyjylar öz isleg bildirýän hem-de harytlyk derejesi ýokary bolan azyk önümlerini, baýramçylyk sowgatlaryny elýeterli bahadan satyn alýarlar. Şu günler tamamlanyp barýan 2023-nji ýyly Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylyny uly üstünlikler bilen jemleýän hem-de Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýen şygar bilen atlandyrylan 2024-nji ýyly belent maksatly toý tutumlary bilen garşy alýan Mary welaýatynyň bagtyýar ilatynyň baýramçylyk toý saçaklarynyň nazy-nygmatdan dolup durmagy barada uly aladalar edilýär. Welaýatyň bazarlarynyň, dükanlarynyň datly miwelerden, gök önümlerden hem-de beýleki zerur bolan azyk önümlerden dolup durmagy bagtyýar raýatlaryň baýramçylyk şatlygyny has-da belende göterýär. Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli raýatlarymyzyň baýramçylyk sowgatlaryny we azyk harytlaryny satyn almaga gelýän ýerleri bolan welaýatyň söwda hem dynç alyş merkezlerinde-de haryt bolçulygy döredilip, ilata ýokary hilli söwda hyzmatlary ýola goýulýar. Ter gök we miwe önümleriniň aglaba böleginiň ýurdumyzyň babadaýhanlarynyň hem-de hususy önüm öndürijileriniň yhlasy bilen ösdürilip ýetişdirilip, ýylyň islendik paslynda halkymyzyň bu önümler bilen ýeterlik üpjün edilýänligem hasam guwandyryjydyr. Welaýatyň bagtyýar raýatlaryna hödürlenýän önümleň hatarynda ýurdumyzyň hususy önüm öndürijileriniň ýokary tehnologiýaly enjamlar arkaly önümi gaýtadan işleýän kärhanalarynda öndürýän Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwrüniň azyk önümlerem uly orun tutýar. Bu ýerdäki azyk önümleri özüniň ýokary hililigi, harytlyk derejesiniň ýokary bolmagy bilen tapawutlanýar. Hormatly Prezidentimiz daşary döwletlerden getirilýän azyk önümleriniň ornuny tutup bilýän önümleri öz ýurdumyzda öndürmek baradaky meseläni esasy wezipe hökmünde kesgitleýär. Şu wezipeleri durmuşa geçirmekde tutanýerli zähmet çekýän, welaýatyň döwlet eýeçiligindäki we hususy kärhanalarynda öndürilýän önümler daşary ýurtlardan getirilýän önümler bilen bäsleşip bilýän önümler bolmagy aýratyn bellenmäge mynasypdyr. Ýetip gelýän Täze ýyl baýramçylygynyň öň ýanyndaky günlerde ak bazarlaryň hem-de söwda merkezleriniň halkymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrýan azyk önümlerinden we harytlardan dolup durmagy bagtyýar raýatlarymyz üçin ýokary derejedäki söwda hyzmatlarynyň ýola goýulmagy türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň asylly başlangyçlaryny üstünlikli dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini ýokarlandyrmak barada gije-gündiz edýän bimöçber aladalarynyň aýdyň netijeleridir. Şu wezipelerden ugur alyp işleýän welaýatyň söwda ulgamynyň işgärleri we hususy önüm öndürijileri ýurdumyzda bazar bolçulygyny üpjün etmek baradaky aladalara mynasyp işler bilen jogap berip, ähli gujur-gaýratlaryny halkymyza bähbitli işlere gönükdirýärler. Welaýatyň zähmetsöýer daýhanlary özleriniň halal we päk zähmetleri bilen bereketli topragymyzda ýetişdirýän gawun, garpyz ýaly bakja önümlerini kadaly derejede saklap, häzirki wagtda terligi bilen ilatymyza hödürleýärler. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Prezidentimiziň taýsyz tagallalary netijesinde ýurdumyzda döredilýän bazar bolçulygy halkymyzyň döwrebap önümlere bolan ösen isleglerini kanagatlandyrmaga oňaýly şertleri döredýär. Hemmeleň söýgüli baýramçylygy bolan ýetip gelýän Täze ýyl baýramçylygyny şatlykly, şowhunly garşylaýan welaýatyň bagtyýar raýatlary döredilýän şeýle giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Häzirki günlerde giň gerimde geçirilýän çärelerde Täze ýyl baýramynyň şatlygy duýulýar. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýyly Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň maksatlaryna tarap ynamly öňe barýan Watanymyz üçin aýratyn ähmiýetli boldy. Täze ýyl baýramynyň ruhuna beslenen çäreler giň gerime eýe bolýar. Çäreler ýokary ruhubelentligi özünde jemleýär. Bu çäreler ýaşlar barada edilýän aladalar üçin hormatly Prezidentimize özboluşly hoşallyga öwrüldi. 2023-nji ýylda ýaş nesliň wekilleri bilimde, ylymda, sportda, medeniýetde, sungatda, oba hojalygynda hemem ykdysadyýetiň beýleki pudaklarynda uly üstünlikleri gazandylar. Şeýle hem diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem, halkara derejeli ýaryşlarda hem-de olimpiadalarda ýeňiş gazanyp, Watanymyzyň Döwlet baýdagyny belentde parlatdylar. Ýaşlarymyzyň hormatlanmagy ýurdumyzda öz işine ussat işgärlere, öz tejribesini, bilimini, zehinini mähriban Watanymyza gulluk etmäge bagyşlaýan adamlara aýratyn hormat goýulýandygynyň nobatdaky subutnamasyna öwrüldi. Maksady okgunly, zehinli, öz borçlaryny nusgalyk derejede ýerine ýetirýän, Watanymyzyň bähbidine gulluk edýän ýaşlaryň işleri bellenmäge mynasypdyr. Türkmen halkynyň öňdengörüjilikli hemem döredijilikli zähmeti netijesinde Watanymyz gün-günden gülläp ösýär. Hormatly Prezidentimiziň belleýşi ýaly, Watanymyzy ýokary depginler bilen ösdürmekde, milli hem-de döwlet maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirmekde mähriban halkymyzyň hal-ýagdaýyny yzygiderli gowulandyryp, Watanymyzyň halkara abraýyny ýokarlandyrmakda ýurdumyzyň her bir raýatynyň mynasyp paýy bar. Özbaşdak ösüş ýyllarynda ýurdumyzda asyrlara ýaň saljak beýik işler bitirildi. Durmuşyň ähli ugurlarynda ýokary netijeler gazanyldy. Şoňa görä-de, Bitarap döwletimiz öňdebaryjy ýurtlaryň birine öwrüldi. Çärelerdäki şatlyk, begenç gülleýän ýurdumyza, hormatly Prezidentimize bolan söýgiň alamatydyr. Hormatly Prezidentimiziň beýik işleri Watanymyzyň gülläp ösmegine, türkmen halkynyň hal-ýagdaýyny gowulandyrmaga gönükdirilen düýpli özgertmeleri Täze ýyl baýramyna bagyşlanan dabaralaryň içinden eriş-argaç bolup geçýär. Ýokary ruhubelentlige beslenýän çäreler raýatlarymyzyň bagtyýarlygynyň aýdyň nyşanydyr. Täze ýyl baýramynyň ruhubelentlige beslenýän dabaralary hormatly Prezidentimiziň beýik özgertmeleri netijesinde ýurdumyzda ýetilen belent sepgitleriň özboluşly beýanyna öwrülýär. Hormatly Prezidentimiz belent maksatlara ýetmek üçin öňümizde uly hem-de maksada okgunly işleň durandygyny hemişe belleýär. Göz öňünde tutulan giň möçberli meýilnamalaryň hemmesiniň üstünlikli durmuşa geçiriljekdigini ýurdumyzyň ösüş depgini tassyklaýar. Arkadagly Gahryman Serdarymyz türkmen halkynyň döredijilikli zehininiň hem-de tutanýerli zähmetiniň öňde goýlan belent maksatlary amala aşyrmagyň ygtybarly kepili bolup durýandygyny nygtaýar. Çärelere bezeg berýän ajaýyp owadanlyk biziň her bir günümize mahsusdyr. Ol Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan amala aşyrylýan işleň üstünliklere beslenmegi bilen berk baglanyşyklydyr. Bu arabaglanyşyk baýramçylyk mynasybetli geçirilýän çärelerde aýdyň ýüze çykýar. Dabaralar Watanymyzyň ähli babatda ösüşlere tarap ynamly barýandygynyň, hormatly Prezidentimiziň beýik özgertmeleriniň rowaçlyklara beslenýändiginiň aýdyň alamaty bolup, buýsanç duýgusyny döredýär. Bu ýagdaý täze 2024-nji Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýlip atlandyrylan ýylyň uly üstünliklere beslenmeginde ruhy güýçdür. Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginiň gurnamagynda Ýokanç keseller merkezleri müdiriýetinde, Morfologiýa merkezinde, Halkara saglyk merkezleri müdiriýetinde abraýly halkara guramalar tarapyndan ýurdumyza güwänamalaryň gowşurylmagy, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň Hökümetiniň hemmeler üçin ýokary hilli dermanlara elýeterliligi, Lukmançylyk hyzmatlarynyň yzygiderligini hemem hilini üpjün etmek arkaly saglygy goraýşyň hyzmatlarynyň ählumumy gurşawynyň ýoluny ösüşi çaltlandyrmak boýunça möhüm tagallalary üçin atly güwänamanyň Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Mýunhen şäherindäki Gauting Supramilli referens barlaghanasy tarapyndan Ýokanç keseller merkezleri müdiriýetiniň Merkezleşdirilen barlaghanasynyň molekulýar barlaglarynyň hiline daşarky baha beriş işleriniň üstünlikli geçirilendigini tassyklaýan üç sany güwänamanyň Morfologiýa merkeziniň düzümindäki Merkezi kazyýet lukmançylyk edarasynyň kazyýet-himiýa barlaghanasyna halkara akkreditasiýa şahadatnamasynyň gowşurylmagy mynasybetli saglygy goraýyş edaralarynda hoşallyk maslahatlary geçirildi. Hormatly alymlarymyz bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda otuzynjy dekabrda sagat ýigrimiden 31 birinji dekabrda sagat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-günordan tizligi sekuntda dokuza 14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesi noldan bäş gradusa çenli, gündizine dokuza 14 gradus, kenarýaka etraplarynda bäş-on gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümürli bolmagy mümkin. Günorta-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine bir gradus sowukdan dört gradusa çenli maýyl, gündizine dokuz-on dört gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümürli bolmagy mümkin. Günorta-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine üç gradus sowukdan iki gradusa çenli maýyl, gündizine sekiz-on üç gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümürli bolmagy mümkin. Günorta-gündogardan tizligi sekuntda sekiz-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine üç gradus sowukdan iki gradusa çenli maýyl, gündizine alty-on bir gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, günorta-gündogardan tizligi sekuntda dokuz-on dört metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine dört gradus sowukdan bir gradusa çenli maýyl, gündizine dört-dokuz gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ümürli bolmagy mümkin. Günorta-gündogardan tizligi sekuntda on-on üç metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine noldan iki gradusa çenli, gündizine on iki-on dört gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 31 birine magnit hadysasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, gyş paslynda howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertip-düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäris. Mähriban ildeşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habar gepleşigimizi jemleýäris. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere ösenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda Döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň, eziz ildeşler! Hoş geldiň Täze ýyl türkmen ilime, Mähriban Diýara aýagyň düşsün, Arşdan bu zemine nur bolup seçil, Mertebeli ýyllarda sen Täze ýyl. Gel Täze ýyl, ýylgyryp gel, gülüp gel, Beslenip gel der-derewşan nuruňa, Gujak açyp dol öýleriň törüne, Türkmen Diýaryna aýagyň düşsün. Täze ýylym gül Diýara gülüp gel, Der çaýylan ak donuňy ýapynyp, Päklik bilen gurşap degre-daşyňy, Parahatlyk, Mukamyny çalyp gel. Al sährada güller deňzi tolkunýar, Döwürler özgerýär, zaman bagtyýar. Kalplara bak, gör ne ajap ýalkym bar, Saç türkmene bagtyň şuglasyn müşgün. Her aýyň, her paslyň beslenip zere, Öýlerimize yrsgal-döwlet getirsin. Bereket ýar bolup bu ene ýere, Bizi beýik Menzillere ýetirsin. Her öýde ýaňlansyn gülküdir şatlyk, Her ömür, her ykbal bagta ýar bolsun, Ýurt parahat bolsun, dünýä abadan, Ata Watan has-da berkarar bolsun! Goý, Täze ýyl bagt getirsin ilime, Rysgal bolup her bir ojaga siňsin, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň paýhasyndan nurlanyp, Täze ýyl ajaýyp döwre getirsin! Täze ýylymyz gutly, mübärek bolsun, eziz türkmen halkymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Bir obada üç sany aga-ini dogan ýaşapdyr. Olaryň agzybirligine obadaşlarynyň gözi gidipdir. Olar obanyň toý-tomaşasyna deň şärik bolup, köp alkyş alypdyrlar. Bir günem olar obadan uzaga gidipdirler. Hut şo günem Bagyt bularyň öýünden gitmekçi bolupdyr-da, doganlarynyň ulusynyň öýüne gelipdir. Gelin, men gitmeli boldum. Mundan buýana mensiz oňar ýaly näme gerek-ýarak zadyňyz bolsa, aýt. Wiý, toba, ýaşuly, sizsiz oňup-oňmaz ýaly, siz kim bolarsyňyz? Ýogsa-da, ýaşuly, siz ýalňyşyp geläýen-ä dälsiňiz? Ýok, gyzym. Men bu ojakda sizdenem has öňräkden bäri ýaşaýan. Men şu ojagyň bagtydyryn. Ýöne men gitmeli boldum. Şoň üçinem näme islegiň bar bolsa aýt, menem bitireýin. Şeýlemi? Olar ýaly bolsa ýaşuly, sag-aman gidiň. Maňa dünýe malyny goýsaňyz bolýa. Bagyt, agalaryň ulusynyň maşgalasyna diýenini goýup, oglanlaryň ortanjysynyň öýüne tarap ugrapdyr. Oňa-da ýagdaýyny düşündiripdir-de, dilegi bolsa aýtmany sorapdyr. Siz. Siz kim bolarsyňyz? Ýagşyzadamysyňyz? Ýa-da men-ä düşünýän däldirin. Men Bagytdyryn. Eýýäm ençe ýyl bäri siziň öýüňizde ýaşaýan. Indi bolsa men gitmeli boldum. Ýola düşmezimden öň näme arzuw-hyýalyňyz bar bolsa, aýdyň gelin, aýdyň. Näme sorasam bolarmy? Gowşarynmy? Elbetde bolar. Olar ýaly bolsa, hol duran çuwallary gyzyldan doldur-da, gidiber. Sag-aman baryň. Şeýlelikde, Bagyt ikinji maşgalaňam arzuwyny wysala gowşuryp, körpe inileriniň öýüne tarap ugrapdyr. Olaryň hem isleg-arzuwlaryny amala aşyryp gitmekçi bolupdyr. Salam-älik, ýaşuly. Geliň-de geçiberiň. Hol töre ýerleşiň. Men bolsa gyzgynjak çaýyň ugruna çykaýyn. Ýok, gelin. Azar edinmäň. Geçip oturjak gel. Seňem näme dilegiň bolsa aýt. Men indi gitmekçi. Näme islegiň bar bolsa arkaýyn aýdyber. Men bolsa ony bitirip ýola düşeýin. Be, gitmekçi diýýäňizmi? Neme, aňrujy ýagdaý bolsa bizden gitmäň. Wah, gelin, indi men gitmesem bolanok. Özem hökman gitmeli. Onýaly bolsa, agzybirligi goýup gidiberiň. Agzybirligi? Heý, gelin, agzybirligi goýup nirä gideýin? Agzybirlik öýüňizde hemişelik ornaşsyn. Agzybirlik jygaňyz, baş döwletiňiz. Garaşsyz, hemişelik Bitarap Watanymyzyň il-halkynyň agzybirligi, netijeli ösüşleri gazanmagymyzyň esasy şertidir. Il-halkymyzyň agzybirliginde döwletimiziň öňündäki çözülmeli wezipeleri üstünlikli amala aşyrjakdygymyza berk ynanýan. Agzybirlik Watan galasydyr. Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedowyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly kitabyndan. Men Mary welaýatynyň Kemine adyndaky döwlet drama teatrynyň artisti, Türkmenistanyň at gazanan artisti Enejan Akmyradowa. Türkmeniň her güni behişde meňzeş. Her günleri göýä Alabahardyr. Türkmenleriň ýaşyl tugunyň reňňi göýä baýyrlara siňip gidendir. Şu alalaň, şu ýaýlalaň içinde adamlar bir-birine mähirli baksyn. Adamkärlik hemem ynsanperwerlik, goý, olaň kalbyndan sil bolup aksyn. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň türkmen halky barada, türkmen sungaty, türkmen medeniýeti barada edýän aladalary ruhumyzy belende galdyryp durýar. Türkmeniň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz ýaly, Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýaly beýikleň saýasynda ýaşamaklyk biziň ullakan bagtymyz, biziň ullakan buýsanjymyzdyr. Bütin türkmen halkymyzy, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy Täze ýyl baýramy bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Ähliňiziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak bolmagyny, elmydama kalbyňyzdan bahar bägülleriniň öwsüp durmagyny, säher şemalynyň mydama ýar bolmagyny, ýüzüňiziň elmydama sährada açylan gyzyl gülälekler ýaly gülüp durmagyny arzuw edýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza türkmen halky barada, türkmen döwleti barada, Türkmen medeniýeti, türkmen sungaty barada edýän aladalary üçin, türkmen medeniýetini, sungatyny şeýle belent derejelere ýetireni üçin tüýs ýüregimizden sagbolsun aýdýas. Goý, olaň janlary sag, ömürleri uzak, il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli işleri elmydama rowaç alsyn! Ýaz gelende ýaýlamyzda açylypdyr elwan güller, Müşki annar bark urup dur, eçilipdir elwan güller. Ygşyllysy, ülpüllisi, Damjalaryň ýylpyllysy, Gözel gyzlaň gülki sesi, Bir enaýy elwan güller. Lemmer-lemmer ak bulutlar Zemine nurun döküp dur. Sähra syratyn ýuwup dur, Öwşün atýar elwan güller. Sähraň gülleň jüm-jümedir, Behişdidir, jennedidir, Gögün gül perige çümendir, Açylanda elwan güller. Keşdelenen gül ýakaňa, Aý gözel gyz gül dakaýa, Ilim başym saz mukama, Şelpek atýar elwan güller. Maýyl edip şemal öwser, Jana şypa abu-köwser, Gel sährama bir gelip gör, Gujak açýar elwan güller. Lemmer-lemmer ak bulutlar Zemine nuruny döküp dur. Sähra syratyn ýuwup dur, Öwşün atýar elwan güller. Sähraň gülleň jüm-jümedir, Behişdidir, jennedidir, Gögün gül perige çümendir, Açylanda elwan güller. Elwan güller. Meň şu oba göçüp geläýmek niýetim bar. Şoň üçin obaň adamlaryny öwrenäýeýin diýdim. Obaňyzyň adamlarynyň adamkärçiligi nähilidir? Hä, seň öz obaň adamlarynyň adamkärçiligi nähili? Diýseň erbet. Hemmesi gybatkeş, öwünjeň, ýalançy. Dogrymy aýtsam, obadan göçüp gaýtjagyma begenýän. Biziň obamyzyň ilatam şeýle. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Ýaşuly, şu oba göçüp gelmek meýlim bardy welin, obaňyzy bilemok. Adamlary nähilikä? Siziň obaňyzyň adamkärçiligi nähili? Diýseň gowy. Hemmesi bir-birine kömekleşmegi halaýan, wepaly, zähmetsöýer adamlar. Örän agzybir. Işim sebäp bolmadyk bolsady, ol ýerden göçüp gaýtmazdym. Biziň obamyzyň adamlaram şeýle. Onda men şu ýerde galyberjek. Ýaşuly, ýeri meni näme üçin aldadyňyz? Men size näme ýamanlyk etdim? Maňa obaň adamkärçiligi erbet, oňa bolsa gowy diýýäňiz. Heý, oglum, tutuş obaň adamkärçiligi seň özüňe görädir. Sen daş-töweregiňdäki adamlara nähili göz bilen seredýän bolsaň, olaram saňa edil şolar ýaly bolup görner. Agzybirlik baradaky iň çuň tymsal hem şu bentdedir. Il-ulusyň aladasy bilen ýaşamagy pent edinen ata-babalarymyz agzybir, gadyrly gatnaşykdadygyny ykrar edilýär. Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi kitabyndan. Men Marynyň Kemine adyndaky Döwlet drama teatrynyň artisti, Türkmenistanyň at gazanan artisti Muhammettirkiş Rüstemow. Ine şu günler hemmämiz bilişimiz ýaly, görşümiz ýaly, türkmen diýarymyzyň çar künjeginde toýdur baýram, aýdym-sazlaň sesleri belentden ýaňlanýar. Bu baýramçylyk bolsa biziň täze ýylymyz, 2024-nji ýyl, Luw ýyly gelip ýetdi. Ajaýyp ýyl hemmämize bir düşewüntli ýyllar bolsun, bagtly, owadan ýyllar bolsun. 2023-nji ýylam biz üçin şeýle bir döwletli, yrkgally, gowy ýyllaň biri boldy. Welaýatlarda, etraplarda täze-täze binalar galdyrylmagy ýa-da ine aýdyp otursak, bir Köpetdagymyzy etekläp oturan bir ajaýyp şäher, ajaýyp binalar peýda boldy. Bu şäheriň ady Arkadag şäheri. Arkadag şäherinde baryp çykyş etmegem teatrlarynda bize miýesser etdi. Sebäbi 2023-nji ýylda Bagtyýarlyk döwrüniň teatr sungaty atly dördünji halkara teatr festiwaly geçirilip, şu festiwala-da gatnaşmak bize bir miýesser etdi. Şu festiwalda bütin dünýeden gelen teatr işgärleri şol biziň owadan ajaýyp teatrlarymyzda çykyş edip, biziň toýlamyzy hasam bir şagalaňly belende göterdiler. Aman Gulmämmedow adyndaky döwlet drama teatrlarynyň artistleriniň çykyş etmeginde gowy sahna eserini taýýarlapdyrlar. Şol sahna eserine tomaşa edildi. Nurmyrat Saryhanowyň Kitap eseri esasynda ýazylan bu eserde-de özümiziň bilşimiz ýaly Magtymguly Pyragy hakynda kän-kän gürrüňler açýan, ajaýyp sözler açýan sahna eseri bolup durýar. Şol sahna eserinde-de ýene şo taýda bir daşary ýurtdan gelen myhmanlarymyz türkmen eserlerine ýüzlenendigini begendirýän zady aýdasym gelýär-de. Şu Gyrgyzystandan gelen teatr işgärleri Magtymguly hakynda ajaýyp eserler taýýarlapdyrlar. Magtymguly Pyragy hakyndaky sahna eserem şol ajaýyp Arkadag şäherimizdäki Aman Gulmämmedow adyndaky döwlet drama teatrynda görkezilip, şo taýda bütin daşary ýurtly myhmanlar bilen bile oturyp tomaşa etmek miýesser etdi. Bu zatlaryň arkasynda Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyz dur. Arkadagly Gahryman Serdarymyz dur. Şu pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin halkymyzy Täze ýyl baýramy bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Gutly bolsun, gutly mübärek bolsun, düşümli, yrsgally ýyllar bolsun, her bir tutumly işler elmydama rowaçlyga beslenýän ýyllar bolsun. Sebäbi şu ajaýyp sahnada bize işlemäne, döretmäne uly mümkinçilikler döredip berýän Gahryman Arkadagymyz bar. Arkadagly Gahryman Serdarymyz bar. Goý bularyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il-ýurt bähbitli tutumly işleri elmydama rowaçlyklardan rowaçlyga beslensin. Täze ýyl baýramlaryňyz gutly bolsun, gutly mübärek bolsun! Magtymguly Pyragy adamzada tämiz ruhly, sagdyn ahlakly, şirin zybanly, ajaýyp şygyrlary miras galdyran akyldar şahyrdyr. Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedow. Han aga, siziň çakylygyňyz boýunça Magtymguly şahyr gelendir. Ol siziň çakylygyňyza garaşýar. Hä, Magtymguly ýaly beýik ynsany saklamana hetdimiz bolmaz. Goýberiň. Hoş gördük, han aga. Hoş gördük, sapa gördük, şahyrym. Şahyr. Siziň kelläňize gelen hyýalyňyz biziň-ä göwnümize ýakmady. Nä sebäpden siz Şirgazy han ýaly medresäni ýat edip gitmekçi bolýaňyz? Ýa bir zatdan kine tapdyňyzmy? Ýok, han aga. Hemme zat gowulyk. Emma meň bolmaly möhletim doldy. Şo sebäpden. Biz ony bilýäs. Ýöne biz sizden bärde galmagyňyzy haýyş edip, siziň bolmaly möhletiňizi uzaltmakçy bolduk. Şony siz nähili görýäňiz? Siz bu ýerde bolsaňyz, okaýan sopulara sapak berip, özüňize ençeme şägirt ýetişdirersiňiz diýen pikir bar. Hormatyňyza minnetdar han aga. Ýöne maňa bütin Gerkez ilim, owadan bag-bakjalara bürenen keremli daglar, daglardan ýaldyrap akýan çeşmedir bulaklar, bir daban ýerini hiç zada çalşyp bolmajak etrekli, gürgenli Watanym garaşýar. Men häzir öz Watanymyň bir gysym topragyny goltugymda göterip, Ýüregime siňdirip gezip ýörün. Ana, şo sebäpli men bu ýeri, ýagny dünýä dolan Şirgazy medresesini näçe gowy görýänem bolsam, Watanymy terk edip, bu ýerde galyjy bolmaýyn. Siz şoňa dogry düşüniň, han aga. Hä. Men-ä size örän uly hormat goýup şu zatlary aýtdym. Ýöne siziň öz Watanyňyzy şeýle küýseýänligiňizi serimde aýlap, size bolan hormatym, guwanjym has-da ýokary göterildi. Magtymguly, sen bize türkmen edehedini, yrym-adatlaryny öwretdiň. Magtymguly, sen bize türkmen aty, türkmen halysy hakynda ne güzel zatlary aýtdyň. Dogry dälmi ussat domella? Dogry aýdýaňyz, han aga. Magtymguly ýeke biziň ýüregimiz däl, ol biziň bar ylmymyzy äkidip barýar. Sen türkmençilik diýip, myhmansöýerlik, pespällik, Göwnaçyklyk barada ne giden zatlary ýüregimize saldyň. Han aga, menem siziň owadan ýurduňyza guwandym. Magtymguly, sen galaý. Seň şygyrlaryňa gaty öwrenişipdiris. Hakyky türkmen öz topragyny asla terk edip bilmez. Biz seniň birnäçe ýyl okan medresäň barada-da bir şygry beýan etmegiňi müwessa bildik. Hoş bolgaý han aga. Meň özümem dabarasy dünýä dolan Şirgazy medresesi barada kalbymda aýlanýan şygrymy ilkinji bolup size beýan edeýin. Mekan eýläp üç ýyl iýdim duzuňy. Gider boldum hoş gal, gözel Şirgazy. Ötürdim gyşyňy, bahar ýazyňy, Gider boldum hoş gal, gözel Şirgazy. Hakdan bize buýruk, baglydyr bilim, Sende tälim aldy açyldy dilim. Gelsin diýip gara ýer, ol gerke bilim, Gider boldum, hoş gal, gözel Şirgazy. Magtymguly taşlap göwün hapasyn, Sylady pirini, molla sopusyn. Daýym unutmaz men tylla gapysyn, Gider boldum, hoş gal, gözel Şirgazy. Ajap, örän ajap goşgy. Hoş bolgaý, belent şahyrym Magtymguly Pyragy! Öz Watanyňa sag-salamat barmagyň üçin saňa ak pata berýärin. Beýik akyldar Magtymguly özüniň ajaýyp eserleri bilen türkmen dilini we edebiýatyny täze belentliklere göteren ussatdyr. Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedow. Oho, täze goňşy, Daňatar goňşy! Aý, tüweleme, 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 nähili, oba bilen öwrenişýäňmi, Daňatar goňşy? Essalawmaleýkim, Ependi aga! Waleýkim essalam, oňat. Aý, tüweleme, obaňyz-a gaty agzybir eken. Aý, gowy obadyr biziň obamyz, hä? Öwrenişýäňmi, Daňatar jan? Aý, oba bilen-ä öwrenişýän-de bolýyn, Ependi aga, siz bilen öwrenişibilemok. Weý, näme boldy? Meň adym Daňatar dä-how, Ependi aga, meň adym Gündogdy, Gündogdy. Aý, baý, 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 Daňatar jan, daň atandan soň Günüň dogmagynyň arasynda bary-ýogy ýarym sagat tapawut bar-a. Şonam gürrüň eden bolýaň-aý, haý, Daňatar jan. Haý, nätýäň-aý, Ependi aga? Hä? Tapawut bar-a diýen bolup. Bolýa-how, Gündogdy diý, Daň atar diý, ýöne gaýrat et, Aý dogdy bir diýäýme how, Ependi aga. Haý, daň atar şa! Haý, daň ataryň aga. Ependi! Haw, haw! Aý, Ependi! Näme? Ýer keýwany aýdyber. Ana, o goňşyň aýaly Gülöwser geldi. Hawa. Hawa. Ýoldaşym gije gürleýär diýýär. Hawa, gije ýatyrka gürleýär diýýär. Bir Ependi aga maslahat berip bermezmikä diýýär. Näme etse bor? Näme edip bolýar gürlemez ýaly gije ýatanda? Gije gürleýär, gije gürleýär. Hawa. Wiý, senem Gülöwser goňşa aýt. Hawa. O bar-a, ýoldaşyna gündiz gürlemäge rugsat bersin. Ana şeýtse gije gürlemez. Gündiz gürlemäge rugsat bersin. A gündiz gürlemäge rugsat bersin, hawa. Gündiz aýdybilmedik zatlaryny gije samyrdap ýatandyr ol. Ependi. Hä? Seni maňa Hudaý berdi. Wah! Ýöne haýsy günäler üçin berdi, şony bilemokda men. Hä? Ýok, ýok, oýun edýän. Ependi, senden bir zat soraýyn-da. Diý, sora, sora. Ependi, şu sen maňa öýlenjek wagtyň, meni saňa kim maslahat berdi? Hä, doly ýadyma düşenok, ýöne şo wagt meň ýaman görip dostlam kändi-dä, keýwany. Näme? Hawa. Gel oglanlar. Hany Ependi aga bar eken-ä. Bar eken-ä, ýok diýýäň ol. Essalawmaleýkim Ependi aga. Hä, waleýkim essalam. Essalawmaleýkim aga Ependi. Hä, waleýkim. Ependi aga, baýramlaram gutly bolsun ýetip gelýän baýramlar. Hä, siziňkilerem gutly bolsun. Hawa, Ependi aga, biz bir işije geldik siziň ýanyňyza. Haýyşly geldik-dä. Hawa, bir gaýrat edip bir Biziň işimizi, haýyşymyzy bir ýerine ýetirip beräý, Ependi aga. Bolar, oglanlar, bolar. Hany, aýdyň haýyşyňyzy. Neme, baýramçylygam ýetip gelýär-dä, Ependi aga. Hawa, hawa, hawa. Bizem bir hurşluk edileli diýýäs-dä, bir goýun gerek bize. Hä, goýun. Hawa, goýun gerek. A sizde bar diýdiler, şu wagt salgy berdiler-dä sizi. Ol bize nähili goýun gerek diýsene, Ependi aga. Gowja diňle şuny, Ependi aga. Diňle, Ependi aga, bize bar-a bir şeýle goýun gerek-dä, bir bize gaty semizem däl. A gaty horam däl. Hawa bir gaty bir garram däl. Aý beý diýseň gaty bir ýaşam däl. Bir gaty bir aşa tüýlem däl bilýäňmi? Hawa tüýsüzem däl. Bir şahlam däl. Gaty bir şahsyzam däl. Hawa agam däl. Gara-da däl. Aralyk bir zat gerekdä Ependi aga bilýäňiz-ä özüňiz bir gaýrat ediň bir hurşluk gerekdä bize Ependi aga. Siziň diýýän goýnuňyz bar oglanlar mende. Başynda bar diýdim-ä men. Aýtdylar aýtdylar bar şoň üçin geldik bizem tüweleme. Size dogry salgy beripdirler. Ýöne siz siz bar-a siz duşenbe gün-ä gelmäň. Sişenbe günem gelmäň, çarşenbe günem gelmäň. Hä penşenbe günem gelmäň. Anna güni anna gün-ä men myhmançylyga gitmeli. O gün-ä öýde bolamok. Hä şenbe güni şenbe güni maňa myhman gelmeli. O günem men boş däl. Ýekşenbe güni hä dynç aljak ýekşenbe güni. Ana, şo günlerden başga haýsy güni özüňize makul bilseňiz geliberiň. Hä, şo günler gelmeseňiz bolýar diýýäňiz-dä? Hawa, şo günler gelmeseňiz bolýar. Hä, men bir ýanymdaky ýoldaşym bilen maslahatlaşaýyn onsoň. Hawa, bar. Gelmeler, Ependi aga, bolýarmy? Heý, tapdyňyz oýnajak adamyňyzy. Dehistanyň baýrynda bady-sabany görsem, Bahaweddin Mir Kulal Zeňňi babany görsem. Nagleýni arşa täçdir, ady äleme paşdyr, Iki jahan mätäçdir, arap zybany görsem. Gelen geçer çeşt edip, eglenmez güzeşt edip, Köňül aýdar keşt edip, älem jahan görsem. Hydyr kimin çöllerde, Ylýas kimin köllerde, Kowus kimin daglarda ýagşy-ýamany görsem. Ýokarda Hindistany, arkada Türküstany, öwlüýäler ummany, ol Rumystany görsem. Jan däli jahan şeýda, Munda hiç ýokdur peýda, Ýedi dag, ýedi derýa, Däli dünýäni görsem. Magtymguly hoş bolsa, Aksa didäm ýaş bolsa, Imanym ýoldaş bolsa, Barsam Käbäni görsem. Köňüller, ýürekler bir bolup başlar, Tarsda ýygyn erär topraklar, daşlar, Bir suprata taýýar kylynsa aşlar, Göteriler ol ykbaly türkmeniň. Türkmen bu gün öz aslyna dolandy. Erkinlige, jebislige daýandy. Ak şäherde aýdymyňa oýandy. Arzuwlan eýýamyň geldi Pyragy. Eziz Diýar, bu Zeminiň nurudyr, Agzybir türkmeniň ýeňşe ugrudyr. Tug edinip barýas her bir şygryňy, Arzuwlan eýýamyň geldi Pyragy. Garagum, gumly gum, hazyna daglar, Watanyň her güni ajaýyp çaglar, Arzuwlan eýýamyň geldi Pyragy. Gün-günden özgerýär Bitarap Diýar, Garaşsyz Watanyň bedew bady bar, Nesillere ebedilik nur çyrag, Arzuwlan eýýamyň geldi Pyragy. Jeýhun bilen Bahry-Hazar arasy, Çöl üstünden öwser ýeli türkmeniň. Gül gunçasy gara gözüm garasy, Gara dagdan iner sili türkmeniň. Arkadagly Gahryman Serdar, Arşa göterdi adyň, Arzuwlan eýýamyň, geldi Pyragy. Hey, hey, hey. Ey zülpüsi ya yüz para, ey yüz para, ey yüz para. Arzym budur ey sen dillara. Kylmasaň ne äşgäre aman, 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 aman ey. Ýagşy ýamana söwdügim heý. Misli badam gabaklaryň eý gül ýapragy dodaklaryň ogşaýyr ol ýaňaklaryň heý. Ter gülüstana söwdügim heý. Hey, hey, hey. Ir säherden eý zülpüň darap, zülpüň darap, zülpüň darap, Gün bilen dogduň eý ýaldyrap. Gyýa bakyp eý gülüp garap, Aman, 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 aman eý. Goýduň armana söwdügim heý. Misli badam gabaklaryň eý gül ýapragy dodaklaryň ogşaýyr ol ýaňaklaryň heý. Ter gülüstana söwdügim heý. Nepes diýer eý budur sözüm Zulumdan soldy gül ýüzüm Bir zaman aýrylmaz eý gözüm Senden bir ýana söwdügim heý Ter gülüstana söwdügim heý. Men, Marynyň Kemine adyndaky döwlet drama teatrynyň artisti, Türkmenistanyň halk artisti Nuriýe Nazarowa. Täze ýyl, owadan ýyl. Täze ýylda her bir ynsan, her bir adam begenip, guwanyp, maşgala täze ýyly. Mähribanlar, eziz doganlar, täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze ýyl size yrsgal, döwlet, abraý getirsin, maksat-myratlaryňyza ýetirsin! Meň üçinem 2023-nji ýyl bir bagtly ýyllaryň, bir owadan ýyllaryň, bir şanly ýyllaryň biri boldy. Garaşsyzlygymyzyň 32 ýyllyk şanly toýy mynasybetli Gahryman Arkadagly Serdarymyzyň Şa serpaýyna eýe boldum. Men Türkmenistanyň halk artisti diýen belent ada eýe boldum. Meň üçin şeýle bir begençli, guwançly, iň gowy ýyllaryň biri boldy. Bize. Şu medeniýet sungat işgärlerine edýän atalyk aladalary üçin Gahryman hem mähriban Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýas. Jany sag bolsun, başlary dik bolsun, tutumly işleri mydama rowaç alsyn. Täze ýyl yrsgal, döwlet, abraý getirsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Şu pursatdan peýdalanyp, Gahryman hem mähriban Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy Täze ýyl bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Täze ýylyňyz gutly bolsun, gutly mübärek bolsun. Täze ýylda iň gowy arzuwlar hasyl bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun mähribanlar. Gün hanjary gökden ýere inende, Güne garşy dogan Aýy gözel sen. Ussa Jepbar işi senjam jüpbesi, Yspyhanda gurlan ýaýy gözel sen. Saçbagyň ujunyň simdir işmesi, Üstüňden ýol düşse kyndyr aşmasy, Agzyň aby-haýat, zemzem çeşmesi, Aýnal bak suwunyň laýy gözel sen. Gyzyl diýsem gyzyl, al diýsem al sen, Hindistanda şeker, Bulgarda bal sen, Yşk bilen açylgan bir täze gül sen, Ýusup Züleýhanyň taýy gözel sen. Her kim güýçli bolsa, oňa pir diýrler, Dertli guluň dermanyny bir diýrler, Gawunyň ýagşysyn şagal iýr diýrler, Ykbally bendäniň paýy gözel sen. Owazyň çyn-maçyn daglar aşasy, Seni görenleriň akly çaşasy, Hindistanyň reňkli gyzyl meşesi, Suraýy çilimniň naýy gözel sen. Magtymguly, Hakdan syryň gizlese, Dişin uçadyň ýalan sözlese, Owalda-ahyrda eýäm gözlese, Garyp biçäräniň paýy gözel sen. Men gyzym üçin bag ýetişdirdim. Ol islän wagty onda seýil edip bilýär. Oňa şo ýerde bir ymarat hem galdyrdym. Gyzyma beýleki ownuk-uşak zatlary hem enesi kem eden däldir. Sepini ýetirdimkä diýýän. Aý ýok dostum. Men perzentlenme bolar diýip üýtgeşik bina galdyrmadym. Bag hem döretmedim. Häzirki ýaşaýan jaýymyň hem kemi ýok. Sen ony bilýärsiň. Mülk ýerimizden hem iýjegimiz önýär. Men gazanjymy olaň hünär öwrenmegine, ylym-bilim almagyna harçladym. Indi özleri üçin binany olar galdyrarlar. Beh, sen mamla. Men olara yhlas bilen gazanmagyň hözirini öwretmändirin. Şoňa görä, olaryň zähmete höwesinden göwnüm suw içmeýär. Meň gyzym size gelin bolup barsa, oňa birbada täze durmuşa öwrenişmek kyn düşer. Hany, hany-hany gama batmasana. Sen gyzyňda päk ýürekliligi, dogruçyllygy terbiýelänsiň. Adalatly bolmagy öwredensiň. Dogdugymdan düşdügim diýlendir. Sen ony alada etme, dura-bara öwrener. Döwletmämmet molla, Tüweleme Magtymguly bizden jogap şeýledir diýip, bize per berer ýaly däl. Ugruna bolsa şu ýyl Magtymgulyny Şirgazy medresesine okuwa ugratmakçy. Seň özüňem-ä. Garry molla adyny alyp ylymyň öýi bolup durduň. Oň üstesine-de Şirgazy medresesine ugradaýsaň-a, ondan soň Magtymguly bilen aýdyşyp bolmaz. Durdy şahyr, Magtymguly düýn bir jebislik hakda, türkmen binasy hakda goşgy ýazypdyr. Rugsat etseňiz, şony diňläýeli. Örän ajap bolar, mollam. Örän ajap bolar. Magtymgulyň her bir şygyrlarynda müň many bar. Oka, Magtymguly, oka! Gurdugym, aslynda bilgil, bu zeminiň myhydyr. Erer ol erkin mydam, budur ki türkmen binasy. Terki dünýä eýleýir, gelse rakyplar gaşyna, Bil polatdan bina bolgan, budur türkmen galasy. Süleýman hem Rüstem Zal, Jemşit oňa bolmuş geda. Günde 100 000 salsa leşger, Degmez şalaň belasy. Daglar ondan alar taglym, Leşger sap-sap durar. Her salanda zülpükaryn Artar ýigitniň höwesi. Teke, ýomut, ýazyr gökleň Ahal ili bir bolup, Kylsa bir jaýga ýörişli, Açylar gül lälesi. Külli gyzylbaş baryny Atdy dag arkasyna. Gije saba ýatmaýyr, Geler olaryň nalasy. Ger gadam ussa saýýat, Bolmaýar ol duşugär. Bendi kylyp, ala bilmez, Düşmez türkmen balasy. Aryplary dem-dem geler, Toýy bardyr her zaman. Merdi-merdan sözlüdir ol, Ýokdur göwün gilesi. Aýdadyr Magtymguly, Bolmaz göwünde bir gara. Hak sylaýyp, kylmyş nazar, Bardyr onuň saýasy. Berekella Magtymguly, berekella! Zehiniň daş ýaryp, döwediň ýiti bolsun! Essalawmaleýkim Döwletmämmet molla, Durdy halypa, Magtymguly, size toýda garaşyp durlar. Oba Durdy şahyryň gelenini eşidip, atam dagy size toýda garaşýarlar. Bolar ogul, bolar. Toý çakylygyna ýok diýip bolmaz. Toýlar goşa-goşadan gelýär. Aýdaý, häzir bararys. Türkmeniň toýlary gyşy ýaza öwrer. Magtymguly, toýda senem goşgulaňdan aýdyp bersene. Goňşy obalardan gelen ýaşulularam seni soraýarlar. Magtymgulyň goşgusyny diňlemedik armanly diýýärler. Bolýa, arkaýyn bol. Durdy şahyr, Ýörüň onda, toýa baralyň. Ýörüň ata. Men Marynyň Kemine adyndaky döwlet drama teatrynyň artisti, Türkmenistanyň at gazanan artisti, sahna ussady Muhammetgurban Nazlyýew. Arkadagly ýurda, Gahryman Arkadagly Serdarly ýurda 2024-nji ýyl geldi. 2023-nji ýyl özüniň şowly wakalary bilen, köp üstünlikler bilen biziň taryhymyza altyn harplar bilen ýazyldy. Dünýä çempionatynda biziň ýaş türgenlerimiz ýokary derejeleri gazandy. Hatda dünýäniň çempiony diýen ada mynasyp boldular. Altyn, kümüş, bürünç medallara mynasyp boldular. Hormatly Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy Täze ýyl bilen gutlaýan. Goý, olaryň janlary sag bolsun, işlerinde üstünlik, ýurt bähbitli işleri elmydama rowaç bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun, gutly mübärek bolsun! Aýdymlar, gazallar, dessanlar sende, Täze ak ýollara messanlar sende, Baky sowulmajak bossanlar sende, Ýollaryň ak, nuruň ýagty Täze ýyl! Hoş geldiň zamanam, bagtly Täze ýyl! Ak binalar, Arkadagyň sungaty, Hasylly meýdanlar Watan gymmaty, Türkmenistan, bu gün dünýäň jenneti, Ýollaryň ak, nuruň ýagty Täze ýyl! Hoş geldiň zamanam, bagtly Täze ýyl! Arkadagly Serdarymyzyň yglan eden ýolunda durmuş joşa gelýär türkmen ilinde Ýollaryň ak, nuruň ýagty Täze ýyl! Hoş geldiň zamanam, bagtly Täze ýyl! Nygmatlar bol bolsun desterhanlarda, Ykballar güllesin şöhrat-şanlarda, Arkadag gurduran şähristanlarda, Ýollaryň ak, nuruň ýagty Täze ýyl! Hoş geldiň zamanam, bagtly Täze ýyl! Arkadagly Gahryman Serdarymyz bilen barýarys öňe, Baky parlap dogan täze ak Güne, Goý sende kän bolsun şöhratly sene, Ýollaryň ak, nuruň ýagty Täze ýyl! Hoş geldiň zamanam, bagtly Täze ýyl! Täze ymaratlar halkyň ykbaly, Dünýä uzan ýollar bagtyň ak ýoly, Bagtyýar zamanaň täze ahwaly, Ýollaryň ak, nuruň ýagty Täze ýyl! Hoş geldiň zamanam, bagtly Täze ýyl! Bir-birege mydam ýagşylyk etmek, ynsanlara rehnet nuruny seçýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň paýhasyndan görk alyp, ýollaryň ak, nuruň ýagty Täze ýyl! Hoş geldiň zamanam, bagtly Täze ýyl! Hemme parlap dursun Garaşsyzlyk baýdagy, Ýaňlansyn hemişe dostluk aýdymy, Ýalkym saçsyn Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň paýhasy, Ýollaryň ak, nuruň ýagty Täze ýyl! Hoş geldiň zamanam, bagtly Täze ýyl! Baky parahatlyk, dünýäň diregi, Baky Bitaraplyk, dünýäň goragy, Arkadagly Gahryman Serdarymyz, Watan ýüregi, Ýollaryň ak, nuruň ýagty Täze ýyl! Hoş geldiň zamanam, bagtly Täze ýyl! Täze ýylyňyz gutly bolsun, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Salam-älik! Ýyllar bir-birinden zyýada gelýän Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň saýasynda eziz Watanymyzda bagtyýar, toýly günleriň hözirini görüp ýaşaýan mähriban ildeşler! Biz siziň her biriňiziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, rysgal-döwletli maşgala ojaklaryňyzda elmydama agzybirligiň, abadançylygyň höküm sürmegini, öýleriňiziň törüni bezeýän saçagyňyzyň, sallançagyňyzyň dolup durmagyny, elmydama öýleriňizde bagtyýar çagajyklaryň gülki sesleriniň, mylaýym ene hüwdüleriniň, aýdym-sazyň belent owazynyň ýaňlanmagyny, Türkmenistan döwletimizi nurly geljege tarap alyp barýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny, tutumly başlangyçlarynyň elmydama rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edýäris. Mähriban ildeşler, eziz watandaşlar! Bilşimiz ýaly, Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň taýsyz tagallalarynyň netijesinde taryhyň gatlaryna altyn harplar bilen ýazyljak Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyz tamamlanyp, täze 2024-nji ýylymyza gadam basýarys. Ynha, görşümiz ýaly, bu günki günde ýurdumyz toý lybasynda. Ýurdumyzyň ähli künjeklerini şatlyk, şowhunly dabaralar gurşap aldy. Ha, ýurdumyzyň ähli künjekleri bilen bir hatarda, gadym Lebap topragymyzda hem Täze ýyl baýramçylygy uly şatlyk-şagalaň bilen bellenip geçilýär. Şu günki günde Diýarymyzyň ähli künjeklerinde bezelen arçalar, çagajyklaryň bagtyýar gülki sesleri, aýdym-sazyň belent owazlary bilen geçirilýän dabaralar bolsa halkymyza baýramçylyk dabarasynda ruhy lezzet paýlaýar. Biz hem şu ajaýyp pursatda ähli türkmen halkymyzy, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimizi Täze ýyl baýramçylygy bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Goý, täze 2024-nji ýyl ähli türkmen halky üçin düşümli ýyllaryň biri bolsun! Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň Watanymyzyň geljegi ugrunda alyp barýan beýik işleri täze ýylda hem rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýürekden arzuw edip, Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli geçirilýän baýramçylyk dabarasyndan taýýarlaýan baýramçylyk gepleşigimize başlaýarys. Mähriban ildeşler, biziň gepleşigimizden daşlaşmaň, biziň bilen ýaýlymda galyň! Hoş geldiň täze ýyl salam täze ýyl Sen nurana ömürlere dowam bol Gadamyňda aman bolsun bolasy Sen keramat akylara dogam bol. Bagtyýarlyk howasyndan dem alan Diýaryma hoş gelipsiň täze ýyl Haýran galar Watanyňa syhalan Diýaryma joş berip gel täze ýyl. Hoş geldiň täze ýyl Bagtyýarlyk Watana Hoş geldiň täze ýyl Gülleýär Diýaryma Hoş geldiň täze ýyl Bagtyýarlyk Watana Hoş geldiň täze ýyl Gülleýär Diýaryma. Agardy ak garlaryň tozgasyn, Tämiz gyşyň gujagyna salyp gel. Ykballary täze bagt ýazgysyn, Ak ertirleň sabasyna ýazyp gel. Bagtyýar döwürde gözel mekana, Dolup daş üstünlikler alyp gel. Saýrak guşlar saýrap galsyn asmana, Parahatlyk sazlaryny çalyp gel. Hoş geldiň täze ýyl, bagtyýarlyk Watana. Hoş geldiň täze ýyl, gülleýär Diýaryma. Hoş geldiň täze ýyl, bagtyýarlyk Watana. Hoş geldiň täze ýyl, gülleýär Diýaryma. Hoş geldiň täze ýyl, bagtyýarlyk Watana. Hoş geldiň täze ýyl, gülleýär Diýaryma. Mähriban ildeşler, biz baýramçylyk gepleşigimizi söhbetdeş arkaly dowam edýäris. Biziň söhbetdeşimiz Türkmenistan Demokratik partiýasynyň Dänew etrap komitetiniň partiýa guramaçysy Saýara Jumadurdyýewa. Saýara ilki bilen-ä biz size uly şatlyk-şowhun bilen bellenip geçilýän Täze ýyl baýramçylygy bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Ynha, görşümiz ýaly, şu günler Diýarymyzyň ähli künjeklerinde Täze ýyl dabaralary uly şatlyk-şowhun bilen bellenip geçilýär. Şu gün hem Lebap welaýatymyzyň Dänew we Darganata etraplarynyň bilelikde geçirmeginde. Täze ýyl baýramçylygy uly şatlyk-şowhun bilen bellenip geçilýär. Şu ajaýyp pursatda öz ýürek buýsançlaryňyzy, baýramçylyk gutlaglaryňyzy bize tomaşa edýän ildeşlerimize ýetiräýseňiz. Sag boluň Gülşat, gaty dogry belläp geçdiňiz. Şu günler ýurdumyzyň ähli ýerlerinde bir şatlyk-şowhuna beslenýän bir baýramçylyk dabaralary möwç urup dur. Dabaralarda bolup geçýän şatlyk-şowhuna bir ýüregimiz joşup, men sözümiň başyny şeýle goşgy setirleri bilen başlamak isleýän. Ýürekde beslänimiz öňe sary ýör bolsa, Şowuna bor tutumlar, ak ýollardan ýörelse, Bolar ählimiz üçin asylly bir ýörelge, Toý toýlanýan Berkararlyk döwletde. Berkararlygyň rowaçly ýoly bilen eşretli ertirlere barýan halkymyzyň her bir güni şatlyk-şagalaňa, toýdur baýramlara beslenýär. Her bir maşgalanyň, her bir raýatyň asuda, abadan, bagtyýar durmuşda ýaşamagy ugrunda Döwletimiz tarapyndan alnyp barylýan ynsanperwer içeri, parahatçylyk söýüjilikli daşary syýasaty, sebitde hem-de dünýäde parahatçylyk ösdürmekde öňe sürýän täzeçillik başlangyçlary bu günki gün özüniň ajaýyp miwelerini berýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary bilen biziň ýurdumyzyň her bir güni şatlyk-şagalaňa, toýdur baýramlara beslenýär. Hormatly Prezidentimiziň baştutanlygy bilen bir gündelik durmuşymyzda bolup geçýän bir taryhy wakalar, gazanylýan şanly ösüşler, ýetilýän belent sepgitler, Biziň göwünlerimizi galkyndyryp, ýaşaýşa bolan höwesimizi has-da artdyrýar. Taryhyň gatlaryna altyn harplar bilen ýazylýan Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyz hem tamamlanyp barýar. Täze 2024-nji ýylyň şanyna ýurdumyzyň ähli ýerlerinde bir uly toýdur dabaralar tutulýar. Ynha, şeýle geçirilýän dabaralar biziň Lebap welaýatymyzyň Dänew etrabynyň Gala toý mekanynda geçirilýär. Ynha, bu dabara Lebap welaýatynyň Dänew hem-de Darganat etrap häkimlikleriniň, Türkmenistan Demokratik partiýasynyň Dänew hem-de Darganat etrap komitetleriniň, beýleki jemgyýetçilik guramalarynyň hem-de medeniýet bölüminiň bilelikde guramagynda geçirildi. Bu iki etrabyň bir ýerde bir bir başa, bir supranyň başynda jem bolup, baýramçylyk dabarasynyň geçirilmeginiň hem aýratyn many-mazmuny bar. Sebäbi şöhratly ata-babalarymyz goňşuçylyk ýörelgelerine wepaly bolup, agzybirlikde bir supranyň başyna jem bolup, toý tutmagy, tagam datmagy in asylly ýörelge bolup durýar. Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzy osdürmek, ony bir dünýäniň okgunly ösýän döwletleriniň hataryna goşmak ugrunda amala aşyrýan işleriniň bir düýp maksadynyň halkymyzyň abadançylygyny, eşretli ýaşaýşyny üpjün etmeklige gönükdirilýändigine biz oňat düşünýäris. Bu asylly işleriň oňyn netijesini bolsa şu günki geçirilýän toý dabarasynda hem aýdyň görüp bilýäris. Men hem şu ajaýyp toýly günlerde özümiň ýürek joşgunymy beýan etmekçi. Ýürekleri joşdurýar ajap ülkäň şowhuny. Gül gujagy bagy-bossan, eziz Diýar toý tutýar, Gujak açýar dost-dogana, giňden ýazyp saçagy, Gül gujagy bagy-bossan, eziz Diýar toý tutýar. Küşt depilip şirin nagma, belent mukam ýaňlanýar, Toý şatlygynyň şowhuny has-da belende galýar, Hiňňillikler bat alýar, göwünlerimiz galkynýar, Gül gujagy bagy-bossan, eziz Diýar toý tutýar. Arkadagyň sahawaty, ajap döwrüň keramaty. Ata-baba toý toýlamak pähim-paýhas dowamaty. Bagtdan paýly türkmen ili, belent ruhly toý-baýramly gül gujagy bagy-bossan, eziz Diýar toý tutýar. Gülşat men şu ajaýyp toýly günlerde Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, Tutuş türkmen halkymyzy ýetip gelen täze 2024-nji ýyl bilen tüýs ýürekden mähirli gutlaýan Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň täze ýylda täze-täze üstünlikler ýar bolsun! Türkmen halkymyzy, Türkmenistan Watanymyzy dünýä tanatmakda alyp barýan il bähbitli, döwlet ähmiýetli işleri mundan beýläk hem rowaçlyklara beslensin! Türkmen halkymyza bolsa Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda asuda, abadan, Bagtyýar durmuşda ýaşamak nesip etsin! Täze 2024-nji ýylyňyz gutly mübärek bolsun! Toýlaryňyz toýlara, baýramlaryňyz baýramly bolsun mähriban adamlar! Sag boluň Saýara, bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýas. Menzillerden menzillere ösüşler bilen ynamly öňe barýan eziz Diýarymyzda elmydama alyp barýan işleriňizde täze ýylda hem täze-täze üstünlikler ýar bolsun! Baýramyňyz ýene bir ýola gutly bolsun! Sag boluň! Täze ýyl geldi, ilime täze ýyl geldi. Şadyýana joşup göwnüm asmana galdy. Täze ýyl geldi, ilime täze ýyl geldi. Her ynsana bagt paýlap täze ýyl geldi. Ömür uzalýandyr ýyllar gelende, Şatlan halkym şatlan bagtyň gülende. Watan güller ady asmana galyp, Arkadagly Serdarymyz siz bilen. Diýarym özgerýär ösüp gün saýyn, Täze ýylym alyp geldi serpaýyn. Gutlamana ähli halkyň baýramyn, Geldi Aýaz baba sowgatlar bilen. Gutlaýaryn täze ýylyňyz bilen. Täze ýyl geldi, ilime täze ýyl geldi. Şadyýana joşup göwnüm asmana galdy. Täze ýyl geldi, ilime täze ýyl geldi. Her ynsana bagt paýlap täze ýyl geldi. Täze ýyl geldi, ilime täze ýyl geldi. Şadyýana joşup göwnüm asmana galdy. Täze ýyl geldi, ilime täze ýyl geldi. Her ynsana bagt paýlap täze ýyl geldi. Täze ýyl geldi, ilime täze ýyl geldi. Şadyýana joşup göwnüm asmana galdy. Täze ýyl geldi, ilime täze ýyl geldi. Her ynsana bagt paýlap täze ýyl geldi. Mähriban watandaşlar, ynha, Dänew etrabynyň toý mekanynda uly şatlyk-şowhun bilen, ruhubelentlik bilen geçirilýän Täze ýyl baýramçylyk dabarasyna dürli ulgamda, pudaklarda zähmet çekýän ildeşlerimiz hem gatnaşýar. Geliň, häzir ildeşlerimiziň ýürek buýsançlaryny bilelikde diňläliň. Biziň söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň Dänew etrap komitetiniň partiýa guramaçysy Sülgün Jumaýewa. Sülgün, ilki bilen-ä biz sizi täze 2024-nji ýylymyz bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Ynha, bilşimiz ýaly, Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda türkmen halkynyň her bir güni toýdur baýramlara, şatlykly wakalara beslenýär. Ynha, görşümiz ýaly, taryhyň gatlaryna altyn harplar bilen ýazyljak Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyz özüniň şanly günleri, toýlary bilen tamamlanyp barýar. Täze 2024-nji ýylymyza uly buýsanç bilen gadam basýarys. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyz bolsa türkmen halky üçin bir iň bir düşümli, şöhratly ýyllaryň biri boldy. Elbetde, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyzyň şanly wakalary, Watanymyzyň ösüşleri, halkymyzyň bagtyýar, eşretli durmuşyny aýdyň subut edýän ýyllarymyzyň biri boldy. Görşümiz ýaly, şu günler Diýarymyz toý lybasynda, Diýarymyzyň ähli künjekleri bir şatlyk, şowhun, aýdym-saz gurşap aldy. Bezelen arçalaryň daşynda çagajyklaryň şadyýan gülki sesleri, aýdym-sazyň belent owazlary bolsa Bu günki günde Täze ýylyň gelenini bir buşlaýar. Ýurdumyzyň ähli künjekleri bilen bir hatarda gadym Lebap topragymyzda hem Täze ýyl baýramçylygy birnäçe günlerden bäri dowam edýär. Siz hem şu Täze ýyl baýramçylyk dabarasyna gatnaşýarsyňyz. Özüňiziň ýürek buýsançlaryňyzy, baýramçylyk gutlaglaryňyzy bize tomaşa edýän ildeşlerimize ýetiräýseň. Sag boluň. Dogrudanam, türkmen ilimiziň her bir güni toýdur baýramlara, şanly özgerişlere, ösüşlere beslenýär. Bularyň sakasynda bolsa türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň Peder pendini dowam etdirýän Arkadag Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalaryny aýdyň görmek bolýar. Şu günki gün halkymyzyň her bir güni toýdur baýramlara, şanly ösüşlere, üstünliklere beslenýär. Her bir baýramy bolsa agzybirlikde garşylamak indi halkymyzda uly däbe öwrüldi. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Serdarymyzyň saýasynda türkmen ilimiziň her bir baýramy uly şatlyk bilen, şowhun bilen döwletimiziň her bir künjünde uludan toýlanylýar. Ynha, görşümiz ýaly, şeýle ajaýyp baýramlaryň biri hem milli senenamamyzda aýratyn orna mynasyp bolan Täze ýyl baýramçylygy. Görşümiz ýaly, Täze ýyl baýramçylygy adyndan belli bolşy ýaly, eýýäm täze ýylyň, täze ruhuň, täze hyjuwyň aýdyň mysaly bolup durýar. Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli her bir künjegde ajaýyp arçalary göreniňde kalbyň buýsanýar, ýürekleriň barha joşa gelýär. Çagajyklarymyzyň gözlerinde owadan keşpleri görenimizde, olaryň gülki seslerini eşidip, arçalaryň daşynda tans edýänlerini görenimizde hem ýüreklerimiz has hem joşýar. Bu bolsa Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadag Gahryman Serdarymyzyň her bir tagallalarynda döwlet ähmiýetli belent tutumlarynyň durmuşa ornaşdyrylýandygynyň aýdyň mysaly bolup durýar. Şu gün hem şeýle ajaýyp dabaralaryň biri biziň gadymy Lebap topragymyzda geçirilip dur. Gadymy Lebap topragymyzyň ajaýyp künjekleriniň birinde bolan toý mekanynda syýasy partiýalaryň, Dänew etrap häkimliginiň, jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramagynda Täze ýyl baýramçylygy uly dabara bilen şowhun bilen bellenilýär. Bu baýramçylyk mynasybetli medeniýet işgärlerimiziň ýerine ýetiren aýdymlarynda, tanslarynda hormatly Prezidentimiziň, Arkadag Gahryman Serdarymyzyň belent başlangyçlaryny, ýurdumyzyň abadançylygyny aýdyň görmek bolýar. 2023-nji ýyl Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynyň üstünliklere, rowaçlyklara beslenen ýyl bolşy ýaly, 2024-nji ýylda nesip bolsa, türkmen medeniýetine saldamly goşant goşan Magtymguly Pyragynyň hem 300 ýyllyk toýy uly dabara bilen, şatlyk-şowhun bilen bellenip geçiler. Bu-da eýýäm 2024-nji ýylymyzyň ilkinji günleriniň toý-dabara bilen geljekliginiň aýdyň mysaly bolup durýar. Men hem şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, peder pendini dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, agzybir türkmen halkymyzy ýetip gelýän Täze ýyl bilen tüýs ýürekden mähirli gutlaýan. Bizi şeýle zamanada, döwletli döwranda ýaşamaga, işlemäge, okamaga şeýle mümkinçilikleri döredip beren Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadag Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun! Agzybir türkmen halkymyzyň her biriniň toý ojaklarynda rysgal-bereket joşsun! Goý, her bir türkmen halkyna 2024-nji ýyl düşümli ýyllaryň, rysgally, bereketli ýyllaryň biri bolsun! Täze ýylyňyz gutly bolsun, mähriban ildeşler! Sag boluň Sülgün, buýsançly gürrüňleriňiz üçin. Batly gadamlar bilen ösýän eziz Watanymyzda gazanylýan üstünlikleri, ýetilýän belent sepgitleri, Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň alyp barýan döwlet syýasatyny ýaşlarymyzyň, halkymyzyň arasynda wagyz etmekde alyp barýan işleriňizde täze ýylda hem täze-täze üstünlikler ýar bolsun! Täze ýylyňyz düşümli bolsun! Men Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Dänew etrap birleşmesiniň esasy hünärmeni Açylowa Çemengül. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlary, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallalary bilen 2023-nji Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylyň her bir güni depginli ösüşlere baý boldy. Türkmenistan döwletimiziň beýik Garaşsyzlygynyň şanly 32 ýyllygynyň hem-de baky Bitaraplygyň 28 ýyllygynyň nyşany astynda geçen 2023-nji ýyly ugradyp, täze 2024-nji ýyly uly ruhubelentlik, şatlykly dabaralar bilen garşylaýarys. Ýurdumyzyň ähli künjeklerinde Täze ýyl baýramçylyklary geçirilýär. Täze ýyl arçalary göwünleri galkyndyrýar. Bizi şeýle ajaýyp döwürde ýaşadýan Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, türkmen halkymyzyň Täze ýyl baýramçylygy gutly bolsun! Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, il bähbitli tutýan işleri hemişe rowaçlyklara beslensin! Bagtyýar agzybir parahat ile Hoş geldiň täze ýyl salam täze ýyl Garşylaýas täze arzuwlar bilen Hoş geldiň täze ýyl salam täze ýyl Yrsgal döwlet bagt paýla diýara Nur ýagdyr sähramy besläp akara Şatlyk bilen şowhun berip çar ýana Hoş geldiň täze ýyl salam täze ýyl Hoş geldiň täze ýyl salam täze ýyl Bu ösüşler bolsun dowam täze ýyl Hoş geldiň täze ýyl salam täze ýyl Ak geljege ýollar rowan täze ýyl. Täze ýeňişlere il höweslensin, Joşgunly ýürekler bagta beslensin. Mähriban Watanym toýa beslensin, Hoş geldiň Täze ýyl, salam Täze ýyl! Yrsgal döwlet bagt paýla Diýara, Nur ýagdyr sährany besläp akara. Şatlyk bilen şowhun berip çar ýana, Hoş geldiň Täze ýyl, salam Täze ýyl! Hoş geldiň Täze ýyl, salam Täze ýyl! Bu ösüşler bolsun dowam Täze ýyl! Hoş geldiň täze ýyl, salam täze ýyl, Ak geljege ýollar rowan täze ýyl. Hoş geldiň täze ýyl, salam täze ýyl, Bu ösüşler bolsun dowam täze ýyl. Hoş geldiň täze ýyl, salam täze ýyl, Ak geljege ýollar rowan täze ýyl. Hoş geldiň täze ýyl, salam täze ýyl, Bu ösüşler bolsun dowam täze ýyl. Hoş geldiň täze ýyl, salam täze ýyl, Ak geljege ýollar rowan täze ýyl. Mähriban ildeşler, biz baýramçylyk gepleşigimizi Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Lebap welaýatynyň Darganat etrap Geňeşiniň işjeň agzasy, Darganat etrap häkimliginiň hünärmeni Aýsuluw Soltanowa bilen söhbetdeşlik arkaly dowam edýäris. Aýsuluw, ilki bilen-ä biz sizi täze 2024-nji ýylymyz bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Täze ýylda ähli ildeşlerimiz öz ýürek buýsançlaryny, şeýle hem ak arzuwlaryny bir-birine aýdýarlar. Täze ýyl bir maşgala baýramçylygy hökmünde hem bellenip geçilýär. Her bir maşgala öz öýüniň töründe Täze ýyl saçaklaryny naz-nygmatdan dolduryp bezäp, myhmana garaşýarlar. Bu gün hem görşümiz ýaly, ata-baba gelýän şeýle ajaýyp däbe uýýan türkmen halky bir saçaga jem bolup Täze ýyly garşylaýar. Şu gün hem Darganata, Dänew etraplary bilelikde Täze ýyl baýramçylygyny uly şatlyk-şowhun bilen belläp geçýärler. Elbetde, medeniýet we sungat işgärleriniň Täze ýyl baýramçylygyny wasp edýän aýdym-sazlary, Watanymyzyň ösüşlerini, hormatly Prezidentimiziň alyp barýan işlerini wasp edýän aýdymlary belentden-belent ýaňlanýar. Siz hem şeýle uly ruhubentlik bilen geçirilýän baýramçylyk dabarasyna gatnaşýarsyňyz. Şu ajaýyp pursat öz ýürek buýsançlaryňyzy, baýramçylyk gutlaglaryňyzy ildeşlerimize ýetiräýseňiz. Sag boluň Gülşat! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyzda Türkmeniň ruhy täzeden galkynýar. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiz ähli ulgamlarda, ykdysadyýetde, syýasatda, sungatda, medeniýetde, ylymda, bilimde, sporty ösdürmekde, syýahatçylygy ösdürmekde birnäçe ösüşlere, üstünliklere eýe boldy. Bedew atly, berkarar döwletli, bagtyýar türkmen halkymyz Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda agzybir ýaşaýarlar, ruhubelent zähmet çekýärler. Elbetde, biziň Magtymguly atamyzyň hem arzuwlan Berkarar döwlet istärin diýen agzybirlikli zamanasy hem Gahryman Arkadagly, Arkadagly Gahryman Serdarly ýurtda amala aşdy. 2023-nji ýylymyz hem bütin türkmen halkymyz üçin hem bagtly, üstünlikli, bereketli ýyllaryň biri boldy. Türkmen halky her ýyl hem Täze ýyl baýramçylygyny uly şatlyk-şowhun bilen belläp geçýär. Bu günki gün hem türkmen halkymyz 2024-nji ýylyň bosagasynda dur. Täze ýyl baýramçylygyny Dänew etrabynyň toý mekanynda Täze ýyl baýramçylygy şowhunly medeniýet-sungat işgärlerimiziň aýdym-sazly çykyşlary bilen dowam edipdi. Men hem şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp, bütin türkmen halkymyzy, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy Täze ýyl baýramçylygy bilen tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun, il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli amala aşyrýan syýasaty mundan beýläk hem rowaçlyklara, üstünliklere beslensin! Sag boluň Aýsuluw, beren gürrüňleriňiz üçin. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Prezidentimiziň alyp barýan döwlet syýasatlaryndan, Watanymyzda gazanýan üstünliklerinden ruhlanyp, alyp barýan işleriňizde elmydama rowaçlyklar ýar bolsun! Toýly günlerde didarlaşmak nesip etsin! Mähriban ildeşler, biziň söhbetdeşimiz Türkmenistan Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Lebap welaýatynyň Dänew etrap Geňeşiniň başlygy Jemal Bazarowa. Jemal, ilki bilen-ä biz sizi ýurdumyzda uly şatlyk-şowhun bilen bellenip geçilýän täze 2024-nji ýyl bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Ynha, bilşimiz ýaly, Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň yzygider aladalarynyň netijesinde ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatda ösüşlere beslenip, bedew bady bilen öňe barýar. Bu günki günde ýurdumyzda gazanýan üstünlikler, ýetilýän belent sepgitler dünýä jemgyýetçiligini haýrana goýýar. Kerwen gurap gelýän ýyllar özüniň ýatda galyjy, şanly, buýsançly wakalary bilen her bir ildeşimiziň ýüreginde, kalbynda uly orun galdyrýar. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýyly hem Ýurdumyz üçin, şeýle hem biziň Lebap welaýatymyz, esasan hem Dänew etraby üçin hem şeýle bir şatlykly wakalara baý ýyllaryň biri boldy. Her bir ýyly täze üstünlikler bilen jemleýän türkmen halkymyz bu günki günde täze ýyly garşy alýar. Ynha, şu ajaýyp pursatda öz ýürek buýsançlaryňyzy, şeýle hem Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylynda ýetilen belent sepgitler, gazanylan üstünlikler dogrusynda Bize tomaşa edýän ildeşlerimize ýetiräýseňiz. Sag boluň Gülşat! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ýurdumyzda bedew ady bilen diňe öňe barýar. Ony ähli raýatlarymyz hem, ähli türkmen halky hem aýdyň subutnama bolup dur. Ýagny, esasanam, 2023-nji ýyl Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýyly diýip yglan edilmegi ýaşlaryň taryhy durmuşynda altyn harplar bilen beslendi. 2023-nji ýyl Jeýhunyň kenaryny jähekläp oturýan gadymy Lebap topragynyň Dänew ilinde hem uly toýdur şatlyk-şagalaňa, baýramlara beslendi. Ýaşlarymyz üçin täze, dünýä ülňülerine laýyk gelýän ýaşaýyş jaýlary açylyp ulanylmaga berildi. Ýagny çagajyklarymyz üçin çagalar dynç alyş seýilgähi açylyp ulanylmaga berildi. Dünýä ülňülerine laýyk gelýän, döwrebap innowasion tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan Täze orta mekdepler gurlup ulanylmaga berildi. Esasanam, 2023-nji ýyl Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýyly Dänew iliniň hem durmuşynda uly taryhy wakalara beslendi. Dänew etrap hassahanasynyň düýpli durky täzelendi hem-de Ýewropa enjamlary bilen enjamlaşdyrylan enjamlar oturdyldy. Ine, bu gün-de toý mekanynda aýdym-sazly Täze ýyl baýramçylygy geçirildi. Bu baýramçylykda medeniýet-sungat işgärleri özüniň täsirli çykyşlary bilen şol dabara gatnaşýan ýaşlaryň, ýaşulularyň şatlygyna şatlyk goşdy. Men hem şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň Milli Lideri, Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin türkmen halkymyzy ýetip gelýän 2024-nji ýyl Täze ýyl baýramçylygy bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Biz ýaşlary okamana, öwrenmäne, döretmäne, gurmana, işlemäne, ýaşamana ähli mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýan. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, başlarynyň dik bolmagyny, ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli alyp barýan işleriniň rowaç bolmagyny arzuw etýärin. Toýlarymyz toýa ulaşsyn. Sizi hem Gülşat, Täze ýyl baýramçylygy bilen gutlaýaryn. Sag boluň Jemal, bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýarys. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň ýaşlar üçin döredip berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp, alyp barýan işleriňizde täze 2024-nji ýylda hem uly rowaçlyklar ýar bolsun! Ýene bir ýola Täze ýylyňyz gutly bolsun! Sag boluň! Watanyň nurana geljegi sizde. Eziz watandaşlar, biziň söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Darganata etrap birleşmesiniň işjeň agzasy, etrabyň ikinji orta mekdebiniň mugallymy Bahar Allamyradowa. Bahar mugallym, ilki bilen-ä biz sizi täze 2024-nji ýylymyz bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Ynha, görşümiz ýaly, bu günki günde türkmen halky bir saçaga jem bolup, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň daşyna mäkäm jebisleşip, 2023-nji ýyl Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar ýylymyzy tamamlap, täze 2024-nji ýyla batly gadam basýar. Ynha, bu günki günde Diýarymyzyň ähli künjeklerini şatlyk-şowhun, ak arzuwlar, umytlar gurşap aldy. Täze ýylda her bir ynsan öz ýakynlaryna, şeýle hem ähli ildeşlerimize özüniň ýagşy umyt-arzuwlaryny aýdýarlar. Ynha, bu günki günde Diýarymyzyň ähli künjegi bilen bir hatarda biziň Lebap welaýatymyzyň ähli ýerlerini hem şatlyk-şowhun bilen aýdym-sazly baýramçylyk dabaralary gurşap aldy. Görşümiz ýaly, Dänew etrabynda Dänew we Darganat etrap häkimlikleriniň we jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde gurnamagynda Täze ýyl baýramçylygy uly şatlyk-şowhun bilen giňden dabaralanýar. Siz hem bilim işgäri hökmünde Täze ýyl baýramçylygyna gatnaşýarsyňyz. Şu ajaýyp pursatda öz ýürek buýsançlaryňyzy, Baýramçylyk gutlaglaryňyzy ildeşlerimize ýetiräýseňiz. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistanyň halky Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň şöhratly işlerini dowamata atarjak 2024-nji ýyly garşylaýar. Bu täze ýyly Türkmenistan döwletimiziň ähli ýerlerinde, paýtagtymyz Aşgabat şäherinde, welaýatlarymyzda, welaýat merkezlerinde, şäherdir obalarynda uly şatlyk-şowhunly, dabaraly bellenip geçilýär. Goý, geljek ýylyň her bir güni bagtyýar pursatlara beslensin! Biz bilim işgärleri, geljekde ýaş nesillere bilim-terbiýe bermekde güýç-gaýratymyzy gaýgyrman zähmet çekjekdigimize ynandyrýarys. Şu pursatdan peýdalanyp, Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin türkmen halkyny Täze ýyl baýramçylygy bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Goý, Täze ýylda täze-täze üstünlikler hemmämize ýar bolsun! Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Täze ýylyňyz gutly bolsun! Sag boluň Bahar mugallym, arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Watanymyzyň geljekleri bolan ýaş nesillerimize bilim-terbiýe bermekde alyp barýan işleriňiz elmydama rowaçlyklar ýar bolsun! Goý täze ýyl size täze-täze zähmet üstünliklerini getirsin! Sag boluň! Älem görýär bu gün dost-doganlyk bagyny, Parladýar türkmeniň arşda ýaşyl tuguny. Giň jahanam gutlaýar eziz Arkadagymy, Arkadagly Serdarly Watanymda toý bu gün. Arkadagymyz bilen ýollarymyz dowamly, Toý-baýramlaň mekany, her günümiz sapaly, Pederleriň pendine, kasamyna wepaly, Arkadagly Serdarly Watanymda toý bu gün. Asuda her güni, bagtyýar ýyllary, Parahatdyr illeri, dowamatdyr ýollary, Aýdym-saz ýaňlansyn, goý toýlar toýlansyn, Arkadagly Serdarly Watanymda toý bu gün. Asuda her güni, bagtyýar ýyllary, Parahatdyr illeri, dowamatdyr ýollary, Aýdym-saz ýaňlansyn, goý toýlar toýlansyn, Arkadagly Serdarly Watanymda toý bu gün. Ynha, mähriban ildeşler, eziz watandaşlar, Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli geçirilýän baýramçylyk dabarasyndan taýýarlan söhbetli görnüşlerimiz şulardan ybarat. Biziň döredijilik toparymyz bilen taýýarlan söhbetli görnüşlerimiz siziň göwnüňize ýarandyr diýip umyt edýäris. Biz ýene bir ýola ähli türkmen halkymyzy, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimizi täze 2024-nji ýylymyz bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Goý, täze 2024-nji ýyl ähli türkmen maşgalasy üçin rysgal, bagt getirjek, şatlyk, gülki getirjek ýyllaryň biri bolsun! Täze 2024-nji ýylda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň belent maksatlarynyň amala aşýan şowly ýyllarynyň biri bolsun! Türkmen halkyny şeýle bagtyýar, toýly günlerde ýaşadýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz hormatly Prezidentimiziň janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Il-ýurt bähbitli, umumy adamzat ähmiýetli alyp barýan tutumly başlangyçlarynyň elmydama rowaçlyklara beslenmegini arzuw edip, şu günki baýramçylyk gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Ýene ýaýlymda, toýly günlerde görüşýänçäk, hoş, sag boluň! Täze ýylyňyz düşümli bolsun, mähriban ildeşler! Dünýä galar bizde, dostluk galar bizde, Parahatlyk ýolumyz, bagtyň ýanar bizde. Arkadagly Serdara alkyş bar göwnümizde, Gutly bolsun baýramyň, Watanymda toý bu gün. Arkadagly bu ýyllar bolsun dowamat dowam, Güller açsyn Diýarym, ak ýoly bolsun rowan. Nesilleriň kalbynda şu topraga söýgi bar, Arkadagly Serdarly Watanymda toý bu gün. Asuda her güni, bagtyýar ýyllary, Parahatdyr illeri, dowamatdyr ýollary. Aýdym-saz ýaňlansyn, goý toýlar toýlansyn, Arkadagly Serdarly Watanymda toý bu gün. Asuda her güni, bagtyýar ýyllary, Parahatdyr illeri, dowamatdyr ýollary, Aýdym-saz ýaňlansyn, goý toýlar toýlansyn, Arkadagly Serdarly Watanymda toý bu gün. Mähriban adamlar, şunuň bilen Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymy şu günki işini jemleýär. Gijäňiz rahat bolsun, eziz ildeşler!